Francine Rives. Meryem. Şüphelenmedik. Bu roman imanlı ayal Jane Jordan Brown'a bağışlanýar. Wakanyň bolup geçen yeri we wagty. Senin gyzyň doguldy diýip göwegine aglayan bäweg elini aldy we köp sagatly kynçylykly dogurmadan soň güýçden gaçan Hanna düşekde ýatdy. Bu habar eşdeninde Hannanyň ýüregi doňdy. Göweginäniň çağanyň kindigini kesip, onu ýuwup keselemezlik üçin onuň titreýän bedenine duz çalanyna garaşman Hanna diwara tarap ýüzüne öwürdi. "Senin gyzyň" diýip garraýal aýtdy-da çağany ejesine uzatdy. Hanna kijijik bäweg elini aldy-da äriniň gatylap keç boljakdygyny bilip aglamaga başlady. Äri orada tutup ogul barada doga edipdi. Gyzyn ogşap Hanna onu göwegine berdi. "Pata bermeklik üçin gyzymy kakasyna ber." Aýalyň kapydan çykandan soň Hanna agyr bilen seredip beýleki tarapyna öwrüldi. Äriniň näme diýýändigini eşitjek bolup, ol ses etmezlige synaşdy. Emma diňe uly gyzy bolan Meryemiň tolgunmal sesini eşitdi. "Kaka, men onu götürsem bolarmy? Ol nenen owudun?" Elyakim gaty ýuwaş gepledi. Şonuň üçin Hanna onuň näme diýenini aňyp bilmedi. Äri gireninde bolsa Hanna oňa seredip onuň näme barada oýlanýandygyny düşünjek boldy. Elyakymyň bakışynda nägelelik görünmeýärdi. Ýöne onuň keýpiniň ýokdugyny Hanna düşündi. Aýalyna tarap egildi-de oňa bäweg uzatdy. Ol özüni we aýalyny köşeşdirer ýaly näme diýip bilerdi. Olary ogul bermekli Hudaý gerekdäl hasaplady. "Men ony söýýärin" diýip Meryem aýtdy. "Biziň hemmämiz hem onu söýýändir" diýip Elyakim çalt jogap berdi. Ýöne Hanna baryny düşündi. Ogly kakas bilen bile işlerdi. Ogly Hudaýa hyzmat etmeklik üçin sinagoga barardy we kakas ondan hoşal bolardy. Eger kakas aradan çykaýanda da ogly ejes barada alad ederdi. Ogly ulolup Israili kemsitýänlere garşy söweşerdi. Ýa-da bütün Israiliň ol barada uzak wagtlap dilek etýän halat-här bolardy. Gyz näme? Gyz öýüň gündelik işlerini etmeklikden başga näme peýda berip biler? Kakasynyň oňa munasip är gözläp tapanyna deňeç, ol bary ýogy imitlendirilmeli. Bolan ýene bir agyzdyr. "Men onuň adyny Devorada kasym gelýär" diýip Hanna kellesini aşak sallap aýtdy. Bäwek uyasyndan da ejil görünýärdi we onuň ýüzi şeýle bir ýuwaşdy welin, hatda özüniň mähirligi bilen ejesiniň ýüreginiň gysylmagyna mejbur etýärdi. "Biz onuň adyny Meryem da kars" diýip Elyakim aýtdy. Emma Meryem "Bu meniň adym ahyrin" diýip uly gyzy ejesinden kakasyna seredip aýtdy. Elyakim elini gyzyň kellesine goýdy-da mähir bilen "Seniň jigiň kijijik Meryem bolar" diýdi. Hanna uly gyzyna ýüzlendi. "Keýpden düşme mehribanym, gitde daşarda oýna, men kakaň bilen gürleşmek isleýän" diýip Hanna Elyakim bilen ýekelikde galdy. Hanna ärini üns bilen seretdi. "Sen başga at barada oýlanjak dälmi? Devora gowatdyr. Meryem ady gatykändir. Bu at Israilde iň kände kylýan at boldy. Israilde ähli gyzlara şeýle at takanlarynda belki de Hudaý meniň dilegim eşitdir" diýende Elyakymyň sesi titredi. Ýüzi gyzaran üçin ol aýalyndan öwrüldi. "Onuň ady Meryemdir." Şu sözler bilen ol öýden çykdy. Ejesiniň din jalmaklygy üçin Elyakymyň uly gyzynyň joralary bilen daşarda oýnamaklygyny buýrandygyny Hanna eşitdi. Hanna bäwegiň ýüzüni öwrenýärdi. "Meryem" diýip Hanna gyzyna pişirdadi. "Meniň kijijik gymmat wahy Meryemim." Iki gyzynyň hem atlarynyň ajy, ejer çekýän diýmekligi aňlatýan atlarynyň bardygyndan Hannanyň ýüreginde agyr peýda boldy. Meryem ady Rimlileriň sütem astynda ýaşaýan her bir Ýahudanyň lapkeşliginiň çuňlugy barada gurrun berýärdi. Meryem ady halas bolmaklyk baradaky Hudaýa bolan nalyşdy. Düşeginde oturup Hanna çağan diýdini goýdy. Ol gyzyny gundady da
Onun ellerini sıypaladı ve ayaklarını sıyınladı. Bäwejinki jijik ellerinden ve inçecik barmaklarından okşanında Hananyň ýaňaklaryndan göz ýaşlary akdy. Kijijik Meryem'iň teni towşanyň ýüňünden hem ýumşakdy. Ey Hudaý, Hudaý, meniň gyzymyň ady ýöne, ajy we ejir çekýän diýmekligi aňlatmasyn. Goýul Hudaýdan gelen güýç diýmekligi hem aňlatsyn. Goýul Hudaý onuň ýüreginiň galasy diýmekligi aňlatsyn. Ey Hudaý, diýip Hana gyzyn bagyryna basdy. Goý Meryem ady biziň Hudaýa hiç bir gorkusuz boyun bolmaklygymyz hakda ýatlatsyn. 1. bab. Meryem hurma ağacynyň aşagynda eli bilen ýüzüni tutup otyrdy. Ähli gelinler hem Meryem kimin özleriniň ýitirilendigi we ejirlidigi ýaly duýgulary başdan geçirýärlermi? Çünki adamlar onuň geljegi barada bir ýam çözgüt kabul edip, sowgatlar bilen çalyşypdylar. Özüniň gaty az bilýän adamy bilen ýaşamal boljakdygy baradaky pikir Meryem gorkudýardy. Meryem'i diňe kakasynyň Yusupdan gaty hoşaldygy we onuň 3 ýyl mundan ozal Nasira geleninde kakasynyň oňa kömek eden mälimdi. Hanna, ol biziň tirämizdendir diýip Elyakim Yusup bilen sinagogadaky duşşugyndan soň şatlyk bilen aýtdy. Onuň asly Dawud şanyň neslindendir. Ol öýlenenmi? diýip eje sorady da Meryem'e seretdi. Elyakim tizara Yusuf'un Yahuda tiresinden bolan Davudyň neslinden özüne ýaş, dogruçul we Hudaýdan gorkýan aýal gözleýändigini bilip, özüniň gyzynyň geljegini oňurjak boldy. Meryem ata-enesiniň islegini bilýärdi. Uýasy Nasiraly birini durmuşa çykypdy we kiçi gyzlaryň hem özleriniň tiresinden bolan adama durmuşa berjekdiler. Elbetde ol dogruçul, mehirli ve Meryem'iň özü bilen onuň dogjak çağalaryny eklemäge ukyply bolmalydyr. Şonuň üçin hem Hanna bilen Elyakim tiz Ýusuby mihmançylyga çağırardylar. Çünki Ýusup olaryň gözleýän geýüne laýyk gelýärdi. Näme üçin ol Beytullahymdan özüne aýal tapmady diýip bir gezek Meryem sorady. Näme üçin sen bu barada soraýaň diýip ejesi nägelelik bilen aýtdy. Hudaýyň onu şu ýere biziň ýanymyza Nasira ýeberendigine ýöne onun kakasy bolsa Hudaýyň bu ýöne key ussa ýa-da saglygynyň ugry bolmady garyp bilen işi bardyr diýip ynanmaýardy. Her bir adam ýaly Yusup hem iş tapmaklyga mätäşdir. Seforis bolsa ulanyp barýar. Ussalar bilen daş ýonyjylar bolsa ol ýerde Beytlehemden kän pul gazanyp bilerler. Erkekler toy barada ılalaşyp başladylar. Emma Elyakim ölenden soň bolsa Meryem'iň geljegini eje Hanna çözmeli boldy. Onuň bu soragyň çözgüdi bilen haýallanasy gelmeýärdi. Kakyň seniň durmuşy çykmaklygyň bilen howlukmajak bolupdy diýip eje aýtdy. Emma wagt biziň duşmanymyz bolup biler. Sen aýal bolmaklygy bir ýam taýynsyň we biziň ýagdaýymyzy göz öňünde tutup biz wagtymyzy ýitirip bilmeris. Meryem, indi bar oňat bolar. Sen barada özümizi alada etmeklik gerek bolmaz. Indi bolsa Meryem hurma ağacynyň aşagynda oturup elleri bilen ýüzüni tutup otyrdy. Ejesi bilen ikisi bilelikde pul gazanmaga başlasalar bolmazmy näme? Özüni bil baglaýanlar barada Hudaý alada etmekligi wada berýändir. Meryem bolsa Hudaýyň wadalaryna ynanýardy. Meryem'iň bar islegi bu Hudaýa ýakynlaşmakdy. Onuň ýüregi Hudaý köýseýärdi. Edil keýgiň suwy köýseýşi ýaly Meryem hem Hudaý köýseýärdi. Hudaýyň Misirden alyp çykan adamlarynyň arasynda bolmaklygy Meryem nenen köýseýärdi. İlkinji bolup kanuny eşitmeklik we Hudaýyň täsinliklerini gaýadan akýan suwy, asman manasyny görmeklik bu nähili bagtdyr. Käwagtlar bolsa Meryem özüniň erkek bolup dogulmadygy üçin ak çekýärdi. Şonda ol Kumranyň gowaklaryna gidip durmuşyny Hudaýa bagyşlap bilerdi. Özüne durmuş tejribesiniň yetmeýändigi sebäpli Meryem belki-de öz duýgularyny dol düşünüp bilýän däldir. Hudaýa bolan güýçli umtylyş käwagtlar Meryemi kyn ýagdaýlara salýardy.
Eger ol durmuşa çykmaly bolýan bolsa, onda nädip Hudaý bütün ýüregi, bütün jany we bütün düşünjesi bilen söýüp bilsin. Borjy boýunça ärine hormat goýmaly bolanda, şol bir wagtyň özünde ol nädip bütün durky bilen Hudaýa degişli bolup biler. Ýöne muňa seretmezden durmuşa çykmaklyň oňa taraplarynyň bardygyny hem Meryem boýuna alýardy. Aýallar ören ejizdirler. Kiçijik Nasira şäherine ýakynlap gelýän Rim goşunynyň atlarynyň aýak seslerini ol näçe gezek eşitipdi. Näçe gezek ol guýynyň boýunda öz meşiklerini suwdan dolduryp duran Rimliler görüpdi. Onsoň olar nägile bolan, emma boyun bolmaklygy mejbur bolan halkyň azyklaryny ellerinden alardylar. Käwagtlar Rim esherleri öz ýanlary bilen şäherden gyýylary äkitýärdiler we olary masgaralanlaryndan soň taşlap gitýärdiler. Goragsyz, esasan da ýaş aýalyň durmuşy çytar ýaly däldi. Her gezek atlaryň ýa-da esherleriň aýak sesleri eşidilende ejesi Meryemiň gaçyp gizlenmelidigini öwretdi. Israilda Rim imperiýasy tarapyndan güýç bilen ornaşdyrylan parahatlyk Ýewreýlere näme getiren bolsa-da diňe parahatlyk getirmändi. Çünki Meryemiň degişli bolan halky Rimlileriň hökümdarlygyna garşy göreşýärdi. Durmuşa çykyp bu dünýä çaga indirenden ära barmany gowy bolmalymy? Ýewreýler bar güýji bilen özge milletleriň täsirine garşy göreşerdiler. Olaryň gazaplary we ar almaklyk islegleri ösüp, kan döküşikli söweşe öwrülmäge taýyndy. Emma Ibrahimyň, Ishagyň we Ýakubyň Hudaýa ret edilip, ýeňijileriň däplerine uýýanlar hem bardy. Hudaý nirede? Ol Hudaýyň dünýäni yaradan daqsyýaly şu wagt güýçlidigini bilýärdi. Rimliler tarapyndan kemsitilmeklerini Ýewreýleriň özleri günäkär dälmikäler diýip Meryemiň öz-özüne sorag bermekligi dogrumy? Meryem öz halkynyň taryhy bilen tanışdy. Özüne dolandyrmak üçin Hudaýyň öz halkyna geçmişde jeza berendigini ol bilýärdi. Näçin Israil nesilden nesile kulak asmazlyk ýoluna düşmeli boldy? Bu ýene näçe wagt dowam ederke? Haçan Hudaý halaskary bererke? Özün bilenden bäri Meryem öz halkynyň Rimlileriň tömünden halas etmekligini Hudaýdan dileýändigini eşitýärdi. Wagt gelir we Hudaý halaskary berer. Adam ata bilen howenäniň onuň rehminden jyda düşenlerinden soň Hudaý ol halaskary wada beripdi we ol halaskary dogruçylygy amala aşyryp bar zady täzeden yaradar. Meryem her gün onuň gelmekligi hakda dile ederdi. Şu wagt hem ol hurma gaçynyň aşagynda oturup öz düşünjesinde üstün bolan soraglar çözmäge synanşyp ol barada dile etýärdi. Ýurdunda parahatlyň ýokdugundan özüne yer tapyp bilmän Meryem halaskar barada dile etýärdi. Özüniň geljegi bolsa beýleki adamlar tarapyndan kesgitlenipdi. Ey Hudaý, sen haçan halaskary iýerersiň? Altyn butlara sejde edip özleriniň imperatoryny Hudaý diýip goppamçylyk bilen yglan etýän özge milletli sütemkeşlerden bizi halas et. Meryem bularyň baryny düşünmeklige synanşmaly däldir. Ol Ýusufa durmuşa çykar. Sonra bir eýem çözülendi. Meryem ejesini hormatlaýardy we onuň erkini amala aşyrmaga taýyndy. Ey Israilyň Hudaý Reb, töweregimde bolýanlaryň baryny düşünmäge mende güýç ýokdur. Diňe saňa degişli bolmaklyga synanşyp men ýalňyşlyk etýärmikäm? Meniň kulak asyjy bolmaklygymyna kömek et. Ýusuf üçin oňat aýal bolmaklygymyna kömek et. Çünki sen hökmürwan Hudaýsyň we bu erkegi öz guluň meniň üçin seniň özüň saýlansyň. Meni öz isleýişiň ýaly et. Mende sap ýürek ýarat we ruhum täzele. Birden Meryem yeňil tikeneklemän duýdy. Gözlerini galdyryp öňünde duran erkegi görende tas ýürek ýarylypdy. Gyýjagat hayran galyp oňa çiňerildi we onuň korka düşen ýüregi agyr, dymyk ses bilen urýardy. Ol hiç açanda beýle şanly şöhratly adam görmändi. Beýle bolmagy mümkin däldir. Arkasyndaky şöhle satjan günoňa şeýle korkunç görnüşi berýärmike? Şatlan, ey merhemetli. Hudaý seniň bilendir. Doňup galan Meryem eşdenleri barada oýlanyp otyrdy.
Ol gözlerini yumdy-da ýene daşdy. Erkek mähirlik we sabırlyk bilen heni-de moňa seredip durdy. Onuň beýle salamlaşmagy nämäni aňlatýarka? Hudaýyň saýlan bütün halkyna merhemetli diýip bolmaýarmy näme? Näme üçin ol Hudaý Meryem bilen diýdi? Belki-de bu Hudaýyň özüdir. Meryem gorky gaplady we ol gözlerini yummagy howlukdy. Çünki Hudaýa sereden herkes ölýändir. Gorkma Meryem. Çünki sen Hudaýdan merhemet tapdyň. Bu sözler eşitende Meryemiň ýüregi doňup galdy. Çünki onuň iň ul arzuwy Hudaýa yaranmaklykdy. Emma Hudaý öz rehmini onuň münasip däldigini bilýärdi. Öz ýaly Ýusubyň hem Hudaý güýçli söýýändigine seretmezden oňa durmuşa çykmaklyga garşy bolan pikirini ýatlap Meryem gyzardy. Inedi bu nä tanyş kişi Meryemiň ýüregini şatlykdan dolduran gymmatbaha sözler aýtdy. Erkek kişi Meryem'e ýakynlaşdy-da aşağı egildi. Sen göwreli bolup bir ogul dogurursyň we onuň adyna İsa dakarsyň. İsa bu ad Hudaý halas bolma diýmekligi aňlatýandyr. Perişte sözüni dowam etdirdi. Ol ulu bolur. Oňa hemmelerden beýik Hudaýyň oğul diýler. Rep Hudaý oňa atasy Dawydyň tagtyny berer. Ol Ýakubyň öýüne ebedi paşalyk eder. Paşalygynyň soňy bolmaz. Meryemiň agyzy gowrady. Eşdenler onu aldyraňlyga saldy. Özüniň Mesih'i dogjakdygyny nätanış aýdýandyr. Meryem muny aňyn badyny oňa gara güýçleriň sesleri eşdildi. Sen näme üçin Hudaý seni şeýle ejiz saýlady? Mesih haýsyr bir nasiral daýhan gyzdan dünýäge iner. Seniň ýaly münasip bolmadyk gyzyň Mesih'i dogjakdygyny oýlanýandygy görneniň erbet. Bu samsaga kulak asma. Ondan ýüzüňe ur. Onuň sözlerine inanma. Gözleriň yum. Sen bol. Ýöne Meryem başga ýuwaş we tanyş ses hem eşitdi. Meryem näme jogap berýän? Meryem ýerinden turdy-da perişte seretdi. Bu nähil bolar? Men ärim bilýän däldirin. Perişte mehr bilen ýylgyrdy. Mukaddes ruh seniň üstüňe iner. Hemmelerden beýin gudraty seniň üstüňe kölege salar. Şonuň üçin hem doguljak mukaddesi Hudaýyň ogly diýler. Ine seniň garyndaşyň Elizabetiň hem garlygynda göwresinde oglany bar. Önelgesiz diýilýäniň eýýam 6-njy aýy. Çünki Hudaýyň ýanynda bolmajak zat ýokdur. Meryem uludan demin alyp ýylgyrdy we elini döşüne goýdy. Elizabetiň çaga edinmegini gaty küýseýändigini Meryem bilýärdi. Hudaýyň ýanynda bolmajak zat ýokdur. Elizabet garranda Ishagy dogurun Sara meňzer. Elizabet öz ogluny Hudaýa bagyşlan Hanna ýaly bolar. Periştäniň sözleri Meryem ruhlandyryp, onuň anamyn berketdi. Onuň garyndaşy Elizabetiň ýanyna baryp, bu täsinligi öz gözü bilen göresi geldi. Emma Meryemiň öňünde heniden perişte durup, onuň jogabyna garaşýardy. Eger ol ulalaşsa, onda Israil halkynyň bütün ömür garaşyny Mesihiniň ejesi bolar. Emma näme üçin Hud özüni Hudaýyň saýlandygyna Meryem düşünüp bilmedi. Meryem sowatsyzdy we garyp gyzdy we ol köp Yahudilaryň çola yer diýip hasaplaýan şäherinde ýaşaýardy. Ýöne sinagogada mugallimi dinläp, Meryem Hudaýyň öz maksadyna ýetmeklik üçin ýönekey we tanymal bolmadyk adamlary ulanýandyk barada eşitipdi. Meryemiň kim bolandygy wajyp däl. Hudaý öz wadasyny ýerine ýetirer. Hudaýyň periştesi Meryemiň Hudaýyň niýetine gatnaşmagyny soraýar. Meryemiň ýüregi de şatlyk bilen Hawwa diýip gygyrýardy. Dogurdanam sen Mesihiň ejesi bolup bilerin diýip hasaplaýarmyň. Israiliň halaskary bolan Hudaýyň ogluny nädip türetmelidigini sen bilýän diýip hasaplaýanmy? Ýene-de gara güýçleriň sesleri eşdildi. Ýok, men bilmeýärin diýip Meryemiň ýüregi jogap berdi. Emma Hudaý bilýändir. Bar edermenligini ýygnap, Meryem gözlerini galdyrdy. Men Hudaýyň guluduryn, diýdi-de Meryem ellerini öňe uzatdy. Men onuň diýenleriniň bar bilen alalaşýaryn. Goý seniň sözüň boýunça bolsun. Gepin gutoran dessine perişte gözden ýitdi. Meryem gorku bilen ah çekdi.
Eger töweregindäki howa ırgyldaýan bolmasa, onda bularyň bary diňe görnüşdir diýip Meryem oýlanyp bilerdi. Geň galan Meryem ellerini döşüne goýdy. Emma Hudaýyň perişdesiniň gorkmazlygy buýrandygyny ýadyna saldy. Uludan demin alyp Meryem diýdine çökdi we kellesini galdyryp ellerini göge galdyrdy. Ey Hudaý, goý seniň erkiň amalaşsyn. Gökden inýän buludy göründi. Meryemiň beden tikeneklep gitdi. Buludun kölegesi gyýdy örtdi we ol ellerini döşüne gysdy. Gözlerini yumup Meryem baharyň gülleriniň, ýeriň we asmanyň islerinden dem aldy. Özüni dolduran duýgulardan ol özüni ýyly duýdy. Meryem bir salym demin saklap durdy. Bir salymda daş töwerekde bar zatlar doňanýan boldy. Ýekejede ses eşdilmedi we edil bütün dünýä bir zatlar barada çuňur oýagdan ýaldy. Velilik ýerine ýeter we Jelilanyň şäherinde bolan ýöneki gyzdan doguljak Hudaýyň ogly Dawydyň neslinden gelip çykar. Yusuf gorku bilen Meryem'e seretdi. Seniň pikiriňçe men bu gurruna ynanarynmy? Onuň bagtly geljege bolan umytlarynyň bary puja çykdy. Meryem ýaly ýaş, mehirli, Hudaýdan gorkýan gyz özüni aldap biler diýip Yusuf oýlanmam ýetişmändi. Göreli, bu habar eşden Yusuf aňtank bolupdy. Özüni köşeşdirmäge we kellesine gelen elhenç pikirler bilen görüşmäge synanşyp, ol gözlerini yumdy. Muny ýyla aýan etsemmike? Muallimi ol barada dogrusyny aýtsammyka? Daşlap öldürilmelmike? Ýok, diýip ol gulaklaryny eller bilen ýapdy. Yusuf gözlerini açdy we otoň bir burçunda aglap oturan Meryemiň ejesi Hanan gördi. Diňe Meryem rahat galypdy. Maňa ynana Yusuf diýip Meryem oňa seredende onuň bakyş günäsizdi. Ynanay maňa. Seniň ynanjakdygyň men bilýärin. Özün Yusuf'un bir söz bilen öldürüp biljekdigini bilibem. Nädip Meryem rahat bolup bilýärkä? Göwrel bolmagyň diňe bir usuly bardyr. Hudaýyň ýanynda bolmajak zat ýokdur. Mesih dogurmaň üçin Hudaý sen saýladymy? Meryem onuň degişýän ýaly edip aýtýan sözlerine güldü-de şatlandy. Güýçliler maskaralanmak üçin Hudaý ejizler saýlaýan dälmidir? Ey Yusuf, diýip Meryem tolgunma bilen ellerini gysdy. Hudaý hakda oýlan. Hudaýyň saýlawy adama düşnüksizdir. Ol adamyň gollanmasyndan gollanýan däldir. Men muňa bilmeýärin, başarmaýaryn. Bu akla sygjak zat däldir. Yusuf boýdan gitmelidir. Ol Meryem görüp durup akylly oýlanyp bilmez. Yusuf diýip hana ýerinden turdy-da onuň ýyzyndan algady. Yusuf haýş etýän diýip Yusuf'un öýden çykyp gapyny ýapmanka ejesi ýüzlendi. Yusuf darajyk ýol bilen şäheriň çetine tarap gitdi. Özüniň şeýle haldadygyny adamlaryň görüp sora bermeklerini Yusuf islemeýärdi. Ol baryny täzeden oýlamalydyr. Nasire bir ýam ýyzda galanyndan soň Yusuf möňürüp aglady. Indi ol näme etmelike? Özüne kömek eden we özü bilen bir tireden bolan adamyň gyzynyň Meryemdigini Yusuf ýadynan çykarmalmyka? Meryemiň başga erkekden bolan çagan göwresinde göterýändigini ol üns bermän bilermi? Meryem gaty ýürenç günä baş goşupdyr. Eger indi ol Meryem'e öýlenäýse, onda adamlar Yusuf barmaklar bilen görkezerler. Meryem ady bilen bilelikde Yusuf'un oňa adyny hem biýawra ederler. Adamlar uzak wagtlap olar barada gıйbat ederler. Çaga doglandy, näme bolar? Hemmeler onuň nikadan öň dörändigini bilip, Yusuf'un atenesiniň arkasynda pışırdarlar. Näme üçin aýallar şunyň ýaly ejizdirler? Näme üçin olary aldamak gaty ýeňildir? Yusuf gahar bilen ayak basdy. Kim muny etdike? Büýüne ýetimiň göwnüne kim degip bildike? Näme üçin Meryem öz günäsini aklajak bolup, şeýle gülkünç we bolgusyz ýalan oýlap tapdy? Yusuf'un ýüzi çytyldy. Perişte gelip, onuň Hudaýyň ogluny dogurjakdygyny aýdypdyr. Aklynda bolan adamlaryň haýsy bir muňa ynanyr? Elyakim, Meryem aýallyk almaga Yusuf'a teklip edende, Yusuf gaty ruhlandy we onda umyt peýda bolupdy. Indi bolsa ol betbagçylygyň öňündedir. Eger ol Meryemiň günäsini aýan etse, onda ol Elyakimyň gyzynyň daşlap öldürilişini syn etmeli bolar. Meryem bilen bolsa, onuň garyndaky çagy hem öler. Hawa
şeýle de etdip gazaply ses eşdildi. Seni we atasyny satandygy üçin ol öldürilmeli dälmidir ahyryň? Seniň hormatlayan kanunyň bozandygy üçin jezasyny çekmeli dälmidir? Onu öldür, çağan öldür. Yusuf özüniň pikirleriniň gazaplydygyny özü gorkup gygyrdy. Ey Hudaý, maňa kömek et. Men näme etmeli? Näme üçin sen maňa beýle betbagçylyk berdiň? Men bütün ömür senin kanunlaryň boýunça ýaşamaklyga synanşmadymmy näme? Yusuf bir ýerde oturdy da elleri bilen saçlaryna ýapyşdy. Ol dişlerini gıjady we gözlerinden lapkeşliň göz ýaşlary akdy. Näme üçin ey Hudaý? Näme üçin? Düşündir. Gün ýaşypdy. Emma näme etmelidigini Yusuf henizem çözmändi. Ýadawlyk bilen aýagyna galyp öýüne tarap ýola rawany boldy. Şäher köçeler birýän boşdy. Hiç kim beýle giç wagt öýüne dolanmaýardy. Yusuf özüniň usahanasyna girdi-de iş stolunyň ýanynda oturdy. Hudaý, sen nirede? Seniň maslahatyňa mä täçkäm? Sen niredesiň? Yusuf maslahat üçin mugalime ýüz tutmaklyk barada oýlandy. Emma mugalimiň sır saklajakdygyny onamly däldi. Özüniň näme etmelidigini çözmedinden ozal Meryemiň eden iş barady. Kimdir birini bilmegini islemeýärdi. Ol özüniň ýasan boýunturugyny elledi-de guralyny eline aldy. Belki de ol iş başynda rahatlanır. Meryem hökm eder ýaly Yusuf kimmişin? Yusuf kanun berjaý etýärdi. Emma ol goýulan däpler ýüreginiň emri bilen etmeýändigini düşünýärdi. Ol ençeme sagatyn sinagogada geçirerdi. Ondan bir we gurbanlyklar baradaky ýazgylary ýerine ýetirirdi. Ýöne ýüreginiň töründe bolsa Rim edijilerini, satyn alynan mugallimleri we kanunyň özüniň agyr ýüklerine garşy fitne turýardy. Bu gapma garşylyklary ýer etmäge kim oňa kömek edip bilerdi? Rim eskerleriniň aýallaryň üstünden gülýändigini görende ýa-da mugallimin garyplaryň öňünde durup ondan bir baradaky taglymat düşündirýändigini eşdende ýa-da Bay hojaýynyň işgäre zähmet hakkyn tölemekden boyun gaçyrýandygyny görende ýa-da hiç zat bermändikleri üçin käbirlerini näletleýän garyby görende Yusuf gazap don geýärdi. Jerusalimdäki ibadathanada sansa sajaksyz gurbanlyklar berendigine seretmezden Yusuf özüň günälerinden dolu arasalanan ýal duýmaýardy. Gurbanlyk guzusynyň kany onuň günäleriniň üstüne örterdi. Emma soňal ýene de günä ederdi. Ol dogruçul ýaşamaklygy isleýärdi. Emma ýene iş rawany barmaýardy. Düşeginde uzalyp ýatyp Yusuf elleri bilen gözlerini ýumdy. Ol gelinligi bilen näme etmelidigini henizem çözüp bilmändi. Meryemiň eden günäsiniň jezasy nähil bolmalydygy kanunda anyk ýazylandy. Emma Meryemiň öldürilmelidigi baradaky pikir Yusufyň ýüregini parçalaýardy. Akşamyň haýryndan ertiriň şeri diýip çözdü-de Yusuf gözlerini ýumdy. Emma düşünde de Yusufa gara basma azar berdi. Ol gazaply sesler we gyzyň çirkin gygyrýan seslerini eşdi. Yusuf gaçmaga synaşdy. Emma onuň aýaklary çäge gömüldi. Çägeden aýaklaryny çykarýança garaňkylyk onu gawady we ol bu garaňkylykdan kimdir biriniň sesini eşdi. Gyzy öldür, onu we onuň göwresindäki çağany öldür. Dawud ogly Yusuf diýilen başga bir ses geldi. Bu sesi öň ýekejegedek hem eşitmändigine seretmezden ol onu eşden desine tanıdy. Yusufyň üstünde ap-ak eşikli perişte durdy. Meryemi özüňe aýallygy almaklykdan gorkma. Çünki onuň göwresindäki mukaddes ruhdandyr. Ol bir ogul dograr. Sen onuň adyny İsa da karsyň. Çünki ol öz halkyny günälerinden halas eder. Yusuf ýekeje de sözi sypdyrmajak bolup dinleýärdi. Ýüregi bolsa şatlykdan titreýärdi. Ol Mesihiň geljekde barada bütün ömür eşitipdi. Dawudyň döwürlerinden soň Yahudylar Israýlyň düşmanlaryny ýeňip biljek padşaha garaşýardylar. Galy bersede wada berilen Mesih bütün dünýäniň üstünden hökm sürer. Ahiri wagt doldy. Hudaý özüniň bellänini Mesihi iberýändir. Yusuf hem onu görür. Ol Mesihiň ejesiniň ýanynda durup
Hudaýyň ogluny gorar. Ýöne-köý ussa bolan sen olaryň goragçysy boljakmyň? Elhenç gül keşdildi we Ýüsüp düşünde gıýgyryp goýberdi. Men olary öldürerin. Eger ýolumda dursaň seni de öldürerin. Ýüsüp iňledi we gapdalyna öwrülip gözlerini açdy. Garaňkylyk onu gawapdy. Gorku onuň janyny zynjyrlapdy. Emma inede kimdir biriniň ýuwaş sesi eşdildi. Ol öz halkyny günälerinden halas eder. Çölde adaşany suwsamaklyň eýeleşi ýaly Ýusufu da dogurçullyga bolan güýçli ymtylyş eýeledi. Ol özüniň atalarynyň atasy bolan Dawydyň sözlerini ýadyna saldy. Hemmelerden beýik bolanyň gizlin ýerinde oturan gudratliniň kölegisinde mesken tutur. Gijanyň hopundan gorkmarsyň. Çünki seni goramaklyk barada ol öz periştelerini buyruk berer. Hudaýyň öz onu gorar. Garaňkylyk aýryldy we penjere seredip Ýusup ýyldızlary gördi. Ol uzak wagtlap olary seredip ýylgyrdy da ol ýene-de ukawatdy. Hanna şatlykdan aglady. Meryem bolsa özüne Ýusubyň çaltlyk bilen öýlenmeklik çözgüdüne gen galmaýan ýalydy. Ol otogdan geçip Ýusubyň ýanyna bardy da onuň elinden tutup şeýle diýdi. Men garyndaşym Elizabet görmelidirin. Ejesi garşy çykdy. Sen näme üçin ol ýere gitjek? Elizabet dağlarda ýaşaýandyr. Bu agyrdy syýahat bolar. Ejejan, seniň diýýäniň wajyp däl. Elizabet göwrelidir. Eger sen Ýusufa durmuşa çykyp, desini daglyk ýurda gitseň, onda adamlar näme diýerler? Eger Hudaý meniň şol ýere gitmegimi isleýän bolsa, onda adamlaryň diýýänleriniň näme parhy bar? Elizabetiň ýanyna bolan syýahatyň bir näçe kynçylygy çözjekdigini Ýusup bilýärdi. Meryemiň mukaddes ruhdan göwreli bolup, Mesih dogjakdygyny, Nasiranyň ýaşaýjylaryna aýtmaldyklaryny perişte Meryem bilen Ýusufa buýurmandy. Eger bu ma'lum bolsa, onda näme bolar? Çag üçin bu nähili hop bolar. Meryemiň göwreldigi aýan bolanda şäherde myşmyşlar dörer. Ýöne olar Elizabetiň ýanyna gitseler, Meryem bilen toý edenmizden soň desine biz onuň garyndaşyk görmäge gideriz. Myşmyşlar başlar diýip Hanna duýdurdy. Hawa, adamlar gıýbat ederler. Meryemden de Ýusuf hökm ederler. Meryemiň göwreldigi ma'lum bolandan soň Nasiranyň ýaşaýjylarynyň käbirleri näme üçin Ýusufyň öýlenmäge howluk ýandygyny düşündiler. Aýallar guýunyň boýunda pişirdaşýardylar. Erkekler bolsa sinagogada başlaryny ýaýkap, agyzlary bilen juk-juk etýärdiler. Hakykatda olar Ýusufyň ussa bolup, özleriniň şäherlerine Beytlehamdan gelenden başga ol barada näme bilýärler? Betbagyt Elyakim, ol agaç ussasyna ynanypdy. Çünki bu ussa onuň garyndaşy bolup, Dawydyň neslindendi. Elbetde, kanunlaşdyrylmandan odal Ýusup özüniň är hukugundan peýdalanandygy indi ma'lum bolandan soň Elyakimyň sünkleri dady perýad etýärdi. Şäheriň käbir ýaşaýjylary Mugallimyň ýanyna baryp şeýle hereketleriň Nasirata aklanylýandygy barada ýaşlaryň oýlanmazlyklary üçin Ýusup bilen Meryemi cezalandyrmagy talap etdiler. Ýusup şartnamada kanunlaşdyrylan hakyna laýyklykda hereket edendigini, sowgatlar berilip, gerekli kagyzlaryň ýazylandygyny mugallim düşündirdi. Sinagoganyň ilki bölegindäki ýarym garaňkylykdan ses geldi. Araňyzdan ýamanlygy sen aýryp bilmersiň. Mugallim Tewraty okumaklaryny bir salym besetdirdi. Hudaýyň tekebbir gözleri we ýalan dili ýigrenýändigi mukaddes kitapda ýazylmandyrmy? Köplere tanış bolan bu ses dymyk we gazaplydy. Biz öz aramyzdan ýamanlygy aýyrmalydyryz. Erkekler töwerege göz aýladylar we ses öňküsünden de batleşdirdi. Emma garalayjy öňküsi ýaly garaňkylykda galdy. Kanuny bozmaklygy özüne ruhsat berip bilýän bu ussa kimmişin? Özüne şeýle bihaýa alyp barýan bu aýal kimdir? Erkekleriň bir ýerinden turdy. Onuň ýangaklary gyzarypdy. Ol mamly. Beýlekler onuň bilen ulalaşypdylar. Garry mugallim rahatlyk saklap elini galdyrdy. Kanun iki şaýaty talap edýändir. Goýalar öňe çyksynlar. Üýşen erkekleriň arasynda pişirdi güýçlendi. Emma hiç kimde ýerinden gymyldamady. Erkekler bir-birlerine seredýärdiler. Mugallim sandyrap ýene-de Tewrat açdy.
Hudaý şeýle-de töhmet atýan yalan güwäçleri we doganlarynyň arasynda dawa turýanlary hem ýigrenýändir diýip ol ýuwaş aýtdy. Emma onuň her bir sözi aýdyň eşdilýärdi. Aklawjy aýryldy. Şu wakalardan soň Rim eskerleri imperator Augustusyň buyrugyny Nasirada oglan etdiler we Meryem bilen Ýusuf baradaky ähli gurrunlar besedildi. Rim imperiýasynyň ähli ýaşaýjylarynyň täzeden ýazylmaklary başlandy. Halk aldyraňlyga düşüpdi. Özüniň kararynyň nähil tertipsizligi döretjekdigini Rim Hudaý düşünýärmika? Buyruk şeýledi. Her bir adam täzeden ýazylmaklyk üçin özüniň doglan şäherine gitmelidi. İkinci bab. Kaysaryň buyrugy barada eşitip Ýusuf ilki gorkdy. Ol doluň başynda oturan iki aýala seretdi. Olaryň biri gaty ýaş we görmegeydi welin, hatda oňa seredende Ýusufyň ýüregi gyýyldy. Beýlekis bolsa ulurak görünýärdi we soňky hepdäniň içinde ýaýran elhenç myşmyşlar derarly gaty aladaly görünýärdi. Biz Betlehama gitmelidir diýip Ýusuf ýuwaşça aýtdy. Näme etmelidigini ol aýallara düşündirdi. Meryem ejesine seretdi. Hanna bolsa başyny ýaýkap sesini çykarmady. Ýusuf, Meryem tizden dogmalydyr. Biz kanuny ýerine ýetirmelidiriz. Kimin kanuny biz ýerine ýetirmelidiriz? Sen özüň Hudaý diýip oglan eden Rim imperatory üçin meniň gyzymyň janyny howpasna salarmyň. Ýusuf öňe egildi-de Hannanyň elinden tutdy. Yazgyda ýazylanlar berjaý bolýandyr ejejan. Halasgaryň Betlehamda doguljagyny Ýusuf ýaşlykdan bilýärdi. Mikaýa peýgamber şeýle diýipdi: "Ey Ýahudanyň müňleri arasynda hemmelerden ýaş bolan Betleham Efrata, men tarapdan Israýla hökümdar boljak adam senden çykar. Onuň çykyş gadymdan has irki wagtdandyr. Ol durup Rebbiň güýji bilen Hudaý Rebbiň adynyň şöwketi bilen sürüni bakar." Meryem adamsyna seredende gözleri ýalpyldaýardy. Tolgunma bilen ol ejesine seretdi. "Ejejan, biziň bilen gidip bilersiň. Ýür Hudaýyň beýik gününiň gelişini görürsiň." "Awwa" diýip Ýusuf Hannanyň ellerinden tutup aýtdy. "Ýok" diýip Hanna badawat jogap berdi we ellerini çekip aýyrdy. "Meniň öýüm şu ýerde, Nasiradadyr. Meryemiň öýü hem şu ýerdedir." Hanna ýerinden turup, başyny dik tutup Ýusupdan sorady: "Beýle syýahat barada sen nädip oýlanyp bilýäň? Meryem tiz dogmalydyr ahyryň." Ýusuf Hanna düşündirýärdi. Ol ejedi. Ol söýgüli gyzynyň dogmaly pursatynyň şeýle ýakyn bolanynda onuň Betlehama gitmegini islemeýärdi. Eger bolýan wakalary Hudaýyň wadasynyň ýerine ýetýändigi ýaly seredip bilmeseňde, muny biziň halkymyzyň daşyndaky gıybatlardan gaçmaklyň serişde hökmünde kabul et. Hanna gewsine tarap bakdy. "Diýmek, sendiňi özüň barada oýlanýarsyň. Meniň gyzyma awanja howp seni hiç de aladalandyrmaýar." "Ejejan" diýip hayran galan Meryem ejesine ýüzlendi. Ejesi ýalbarýan ýaly edip gyzyna seretdi. "Meryem, sen bu barada oýlanyp hem bilýän dälsiň. Sen bolsa" diýip ejesi ýene-de Ýusufa bakdy. "Gyzymyň hut şu wagt, maňa mä taç wagtynda on menden äkitjekdiňi onanyp bilmeýän." Meryem üns bilen Ýusufa seretdi. Ol Hannanyň aýdýanlarynda azajyk da bolsa hakykat barmyka diýip gözlerini aşak sallap öz-özünden sorady. Kaysaryň buyrugyna hut şeýle seretmeklik bilen Ýusuf ýalňyşan dälmika? Özge ýurtly imperatoryň geň islegini ýerine ýetirmeklik bilen ol Meryemiň durmuşyny howpasna salýan dälmika? Ol Betleham maradaky peýgamberlige üns bermän syýahat goý bolsyn etmelmika? Meryem başyny egip şeýle diýdi: "Men öz adamymyň ýygyna düşmelidirin. Sen öýde galyp çağanyň doguljak pursatyna garaşmalysyň. Sen Rut ýadyňdan çykardyňmy? Rut barada maňa hiç zat aýtma" diýip ejesi gazap bilen gygyrdy. Bu waka gaty ir bolupdy. Galyberse-de Rut özüni Hudaý barada gurrun beren gaýnenesi üçin özüniň bu paraz ata-enesini galdyrdy. "Ejejan, haýyş etýän, men goýber" diýip Meryem ýumşaklyk bilen sorady. "Ýok" diýdi de Hanna ýüzüni elleri bilen örtüp
titrap ağladı. Hudaýyň halasgaryny göwresinde götermekden başga meniň gyzym üçin ulusýylag bolup bilmez diýip oýlapdym. Emma siz meniň ýüregim dilim etýärsiňiz. Seniň howpsuzlykdadyň we janyň bolsa amandygyn men nädip bilerin. Meryem ejesiniň ellerinden tutup ýangaklaryna degirdi. Hudaý öz ogluny gorramaz üçinmi? Hudaýyň öz wadasyny ýerine ýetirmedik wagty boldumy näme? Ejesiniň gyzyny gujaklandy. Yusuf Hananyň gözlerinde agryny gördi. Çaga dogurmaklygyň gaty agyrda hakda Yusuf eşdipdi. Hem eni hem çaga howpasyna salnypdy. Meryemiň dogmol pursaty gelende kim oňa kömek berer? Haýşe diýen hany ýür biziň bilen diýip Yusuf gaýnenesine ýüzlendi. Bir salymlap gaýnenes oýlandy-da soňundan bolsa başyny ýaýkady. Yusuf Elyakim hem men hem şu ýerde doglandyrys. Men şu ýerde galmaldyryn. Sen bolsa Beytlahama gitmelisin. Belki de Hudaýyň erki gyzym seniň bilen goý bermekligimdedir diýip hana ýylgyran boldy. Erkek bilen aýalyň ata-enesini taşlap olaryň bir ten boljakdyklary ýazgylarda ýazylan dälmidir ahyryň diýip ejesi Meryemiň kellesini sypalady. Sen mamlasyň mehribanym. Sen öz adamyň bilen gitmelisin. Uýaň bilen onuň adamsy men barada alady ederler. Meryemiň ýüzi ýylgyryş bilen ýagtyldy. Elbetde, sen olar bilen Ýerusalime Pesah bayramyna bararsyň. Şonda biz ýene-de duşarys. Hananyň gözleri öl boldy. Emma ol ýekejede söz sözlemedi. Ol özüni gülmäge mejbur etdi. Onsoň Meryem adamsynyň ýanyna baryp, onuň elinden tutundy. Ejes olardan beýleki tarapy öwrüldi. Yusuf, biz Beytlahama gideriz. Biz ol ýerde ýazylarys. Onsoň bolsa Hudaýyň goragyny, Ýerusalimiň golaýyny ýaşarys. Bu sözler eşitende Yusuf şatlyk gurşap aldy. Emma tukasyas bu şatlyk basdy. Hawa, Beytlahama git. Ol ýerde çaga meniň gulum Herodesiň goragynda doglar. Köp oýlanmalardan soň Yusuf şeýle karara geldi. Pul töläp Nasiranyň üstünden geçýän Mesopotamiýaly kerwenleriň birine goşulmaklyk gowy bolar. Çaganyň dogulmaly pursatynyň ýakyn bolan sebäpli ol Meryem bilen mümkin boldugyndan çaltlyk bilen ýurdun gün ortasyna baryp ýetmelidir. Şol sebäpli-de olar syýahatçylar üçin ýeňil bolan Orta Ýer deňiziniň jülgelerinden ýa-da Ýerdanyň düzlüginden däl-de daglaryň üstünden geçýän köne söwda ýollaryndan gitseler gowy bolar. Daşar ýurtly adamlar bilen syýahat etmeklik Yusufa yaramaýardy. Ýöne şeýle etseler olar garakçylardyr, ýyrtyjylardan goragly bolarlar. Nasiradan gidenlerinde Meryem ağladı. Onun göz ýaşlary zerarly keypden açan Yusuf ýekejede söz aýtmady. Tez ara beýik jelile baýrlary izde galdy. Gündogorda bolsa daha bordagy beý gelýärdi. Yusuf ýygy-ýygydan ýyzyndaky eşekde oturup gelýän ýaş aýalyna bakýardy. Meryem başyna şak sallap barýardy. Emma Yusuf onuň soňky sagatlaryň içinde eşegiň gaňasyndan berk ýapyşýandygyny üns berdi. Meryem ýekeje söz aýtmady, ýekeje gezekde zeýrenmedi. Diňe bir gezek başyny galdyryp, sessiz lapkeşlik bilen ärne seredende daglardaky syýahatdan onuň gaty ýadandygy ma'lumdy. Yusuf, meniň piýada gitmekligime ruhsat ber, diýip Meryem sorady. Ýöne onuň piýada gitmekligine Yusuf razylyk berende Meryem öňküsünden-de çalt ýatady. Gijan geçirmeklik üçin düşlenlerinde Meryem uklamazyndan ozal biraz garabandy. Şu günüň dowamında ilkinji gezek ýylgyryp Meryem iki bükülüp elleri bilen garnyny örtdi we badawat ukabatdy. Yusuf onuň ýanynda oturup doga edýärdi. Gün ýaşdy. Meryem sowukdan titrep başlandy. Yusuf onuň ýanynda ýatyp öz dowany bilen aýalynyň üstüne örtdi. Ertesi gün olar ajaýyp Ýizrel dülgesinden geçdiler. Yusuf, teressene niniň arasy howa diýip olar tokoýjyk bilen gidenlerinde Meryem ýylgyryp aýtdy. Güllü meýdanda aýalynyň biraz denç almaklygy üçin Yusuf eşek bir çete çekdi. Meýdan gülleriniň birini alyp, onu Meryem äriniň gulagyna degirende Yusuf şatlykdan ýaňa bökjeklemäge taýyndy. Yusuf, seret, ýer Hudaý nähili şöhratlandyrýar diýip ellerini mawa asmana galdyranda Meryemiň gözleri ýalpyldaýardy. Ey Hudaý, biziň Hudaýymyz, bütün ýer seniň adyňdan doly.
Senin şöhratyň göklerden de ýokarydyr. Ýusup aýalynyň elinden tutup onu okşady. Ol Meryemni söýýärdi. Soňky bir näçe günleriň içinde Ýusup bilen Meryem giýjan geçirmeklik üçin çeşmeleriň boýlarynda düşlediler. Onsoň dağlara bolan uzak we agyr ýokary galmaklyk başlandy. Tiýahatyň 7-nji güni özleriniň bile barýan kerwenleriniň gaty uzaklaşandygyny Ýusup ýüzüniň çıtyklygy bilen synetdi. Hudaýyň din çalyş günini ýerine ýetirmekleri üçin Ýusup bilen Meryem saklanmalydylar. Ertesi gün kerwen ýetjekdiklerini Ýusup bilýärdi. Çünki agyr ýükli düýeler, yeňil aýal bilen syýahat üçin niýetlenen agyr bolmadyk ýükli eşekler ýaly çalt ýörep bilmeýärdiler. Muňa seretmezden Ýusup alada galdy. Meryem çöregi bölüp ärini uzatdy. Onuň näzik barmaklary Ýusupyň eline degdi. Hudaý bizi goraýandyr Ýusup. Meryemiň gözleri kepderiniň gözleri ýaly ýuwaşdy. Ýön onuň anamynyň güýjini, arslanyň güýjini deňeşdirip bolardy. Ertesi gün akşamara olar kerweni ýetdiler we hayallyk bilen ýöreýän düýelerden öňe geçmejek bolup, olar ýuwaşlyk bilen ýörep başladylar. Olar Gilbowa daglarynyň ýanynan geçdiler. Bu ýerde Saul şa öz ogly Jonatan bilen Filistler tarapyndan öldürilipdiler. Onsoň olar Dotanyň ýanyndan geçdiler. Bu ýerde Ýakubyň ogly Ýusup öz doganlary tarapyndan Misre gulçylyga satylypdy. Hudaýyň ýanyp duran jeňelden Musa bilen gepleşip, onu özüniň saýlan halkyny gulçylykdan azat etmeklik üçin goýberenni 400 ýyldan da gowrak wagt geçipdi. 40 ýylyň içinde kesir adamlar çöl beýawanda boldular. Ahirinde bolsa olaryň çagalary wada berilen ýurda giripdiler. Tiz ara wada berilen ýer ýene bize tegişli bolar diýip Meryem aýtdy, garny sypalady. Hudaý adalatly keldir. Dogurmaklyk wagtynyň ýakynlaşdygyça Meryem üçin syýahat agyrlaşýardy. Her gezek Ýusup Meryemiň öňe egilip, eşegiň boýnundan berk ýapşandy, ol gaty howsala düşerdi. Meryem az gepleýärdi. Ýöne onuň tizrak sagaman Beytlehema baryp, ol ýerde çaganyň dogulmaklygy üçin yer tapmaklar barady dogaýdyndy. Dodaklarynyň gymyldaýandygyny Ýusup görýärdi. Ýusup hem bu barada dile edýärdi. Kerwen Şomrowa şäheriniň diwarlarynyň alynda saklandy we Ýusup täjirleriň çaltlyk bilen öz harytlaryny sat. Ýene de ýola düşmeklerini Hudaýdan diledi. Bu Samariýan şäherdi we Samariýalılar Yehudy bilen onuň aýalyny yeňillik bilen öldürip hem bilerdiler. Onsoň Ýusup we Meryem kerwen bilen sünnetlenmedik butparazlaryň baş şäheri bolan başga bir Samariýan şäherine Şekemiň gün ortasyna tarap gitdiler. Hut şu ýerde Ýakubyň goýusynyň ýerleşýändigini göz getirmek kyndy. Samariýanyň taşlanlarynda Ýusup aýagynyň tozanyny kakdy. Kerwen Silomyň ýanyndan geçdi. Bu wagtlar bu şäherde Hudaýyň ähd sandygy saklanypdy. Indi bu harawaçylygyň ornunda gurulan täze şäherdi. Ýusup bilen Meryem Beyteldäki sinagogada doga etmeklik üçin kerwenden aýryldylar. Çünki Hut şol ýerde Ibrahim gurbanlyk getiripdi. Yakup bolsa merdiwan boýunça göklere çykyp, aşak düşýän perişteler görüpdi. Ýusup bilen Meryemdiň Ram şäherine geýrenlerinde mukaddes şäher Ýerusalimy we ýaşyp barýan günüň şöhlelerinde ýalpyldaýan beýik ibadathananyň gümmezlerini görüp bildiler. Meryem ýene bir gün garaş diýip Ýusup haýyş etdi. Meryemiň çalt ýadap halynyň erbetleşýändigi üçin Ýusup tolgunýardy. Meryem bilen Ýusup Ýerusalime girenlerinde hemişe ýaly bu ýeri gaty şowhundy. Rim eskerleriniň bir topary özleriniň ýyllaryndan synlaýança Ýusup eşek hayallyk bilen ýöremeklige synanşdy. Öňde Mark Antoniýanyň adada kalan gala bilen altyn çaýlan diňli ibadathana beýgelip durdy. Ýusup Meryemiň elinden tutup ogşady. Hudaýyň ýoly insanyň ýoly däldir. Halaskar mukaddesleriň mukaddesi bolan Sionda doglar öýdüpdim. Olar Beytlehema garanky aralaşanda barıp ýetdiler. Esasen diňe çopanlar ýaşaýan bu küçüjik şäherjik indi adamdan doludy. Bu adamlaryň bary Dawudyň neslinden bolup, Kaysaryň buýrugyny ýerine ýetirmeklik üçin özleriniň dogduk mekanlaryna gelipdiler. Ýazylmaklyk üçin nowat tapmak kyn däldi. Ýusup hem aýaly Meryem bilen adamlaryň ýyzyndan durup, nowat gelende öz adyny we maşgalasynyň agdalarynyň sanyny aýtdy. Yahuda tirasinden bolan Ýusup
Bu bolsa meniň aýalym Meryem. Rimli Meryemiň ýagdaýyny görüp kellesini galdyrdy. Ol çağanyň bardygyny aňladýan bellik goýdy. Salgyt hiç açanda artyk bolmaz. Indiki diýip ol Ýusup bilen Meryeme artyk üns bermän Rimli gygyrdy. Ey Ýusup diýip Meryem öňe egilip garnyny tutup aýtdy. Men biziň üçin otag gözläýin. Ýusup aýalyny gujaklady da onun yerinden galmaklygyna kömek etdi. Her burçda imperatoryň buyrugyndan nägile bolan syýahatçylar toplanşýardylar. Ýusup ýene-de Meryem eşege mindirdi. Emma eşegiň her bir ädimi Meryemiň agyrlaryny güýçlendirýärdi. Ýusup aýalynyň gözlerine seredip, munyň şeýledigine göz ýetirdi. Ol birnäçe gezek howlullaryň derwezeleriniň alnynda durup, hojaýynyň şol bir jogabyny eşitmeli boldy. Yer ýok, gaýdy beriň. Ýusup diýip Meryem zordan demin alyp, eşegiň boýnundan berk ýapyşdy. Ey Ýusup, ol hiç açanda Meryemiň gözlerinde şeýle aljyrangly gorkyny görmändi we bu Ýusupiň özüni de gorka salýardy. Ýykylmajak bolup Meryem eşegiň boýnundan berk ýapyşdy. Soňky mihmanhananyň diýwarynyň ýanynda Ýusup ony sersaplyk bilen eşekden düşürdi. Ondan gapyny kakdy. Haýyş etýän diýip gapyny hojaýyn açandy. Ýusup oňa ýüzlendi. Belki biziň üçin otaňyz bardyr. Meniň aýalym dogýar. Hojaýyn Ýusupiň arkasyndaky Meryeme seretdi, ýüzüni çytdy. Bu ýerde siziň üçin otag ýokdur. Aýrylyň bärden. Rehimiňiz gelsin diýip hojaýyn gapyny ýapyp ýetişmänkä Ýusup ondan berk ýapyşdy. Haýyş etýän, rehim et, näçesleseň-de haýyş ediber diýip jaýyň hojaýyna aýtdy. Emma bu hiç taýda ütgetmez. Hojaýyn Meryeme seredende onuň gözlerinde rehimdarlyk peýda boldy. Siziň ýalylar ýoly düşmeklige mejbur eden Rim itiniň başyna bela düşsün. Ol Ýusup itde de gapyny ýapdy. Batly dürküldi ses eşdildi. Bu gulplanýan gapynyň sesi. Hojaýyn hiç kimi goýbermejek bolup gapyny berk ýapdy. Ýusup bütün bedeni bilen titrep Meryeme seretdi. Aýalynyň gözleri ulalpdy. Wah! Meryemiň sesinde agyr eşdildi we ol elleri bilen garnyny berk gysýardy. Ýusup aýalyna tarap ylgady da onuň elinden tutdy. Berk bol. Wah Meryem, berk bol. Agyr biraz köşeşipdi we Meryem ärine seretdi. Meryemiň gözlerinde gorkyny kap bolýardy we olarda göz ýaşlary görünýärdi. Biziň nirde bolandygymyza seretmezden ol häzir doglar. Ey Hudaý, bize kömek et. Ýusup eşegiň jylawyny biline taňdy da Meryem eline götürdi. Hudaýym, biziň nirä gitmelidigimiz görköz. Meryem, Meryem, Hudaý bize kömek eder diýip Ýusup aýalyny götürüp barşyna aýtdy. Ol hökman kömek eder. Ýusup özüni basyp barýan şüpheler bilen göreşýärdi. Meryem bolsa sesli iňläp başlady. Ýusup gorka batdy. Lapkeşlik bilen ol kömek gözläp töweregine göz aýlady. Ýakynrakda şäheriň diýwaryna arka berip oturan bir garry aýal ýorgany bürenip otyrdy. Seret aşakda gowak bardyr diýip köne ýorganyň aşagyndan aşak tarapy görkezip duran bir hor barmak göründi. Şol ýerde çopanlar kışda öz sürülerini saklaýandyrlar. Emma şu wagt olar sürülerini bayırlara äkidendirler. Hudaý saňa pata bersin. Ýusup elinde Meryem götürüp barşyna bayırlyga düşdi we meýdançany kesip geçdi. Tezar ol gowaň girelgesini gördi we şol tarapa bakan ugrady. Garanky gowaga girip ol burnuny galdyrdy. Gowaň içi çyğdy we tüsse bilen dersiň ýesi gelýärdi. Olaryň ýyllary bilen eşek hem girdi we haýwanlar üçin niýetlenen nowa tarap gowaň çetine gitdi. Meryem ýene-de çygylyp gygyrdy. Ýusup gowaň içinde Meryemiň ýatan ýeriniň hapadygyny görende utançdan gyzardy. Bu ýer halas häriň dogulmaly ýerimke? Onuň gözleri göz ýaşlardan doldy. Ey Hudaý, şu ýerdemi? Häzir ol dogulur diýip Meryem seslendi. Ýusup ne çağa ýakynlaýar. Ol çağı doguryan aýaly näp kömek etmelidigini nireden bilsin. Ol göwegini gözläp ýetişirmike? Eger munyň üçin Ýusupda wagt bolaýanda da ol göweginen şu pursat nireden gözlesin. Özü bolmanda Meryem bilen näme bolmagy mümkin? Şu ýerde bir salym dur diýip Ýusup Meryem aýagyna galdyrdy. Şu agyşdan ýapyş. Men bolsa seniň üçin ýer taýýarlaýyn. Ol diýwaryň ýanynda duran samany ýazyşdyryp, eşege bagly bolan bukjadaky ýorgany hem samanyň üstüne atdy. Şondan soň ol Meryemiň ýatmaklygyna kömek etdi. Ot ýakyp suw tapýançam dynjalmaga synanş. Ot üçin odunlary Ýusup
gowaň girelgesiniň ýanyndan suw bolsa nowanyň ýanynda gapdan aldy. Ol suw datyp gördi. Gen galaymaly suw arasy eken. Bir salymdan soň gowaň ortasynda ot ýanyp durdy. Meryem men bagyşla diýip Ýusup aýalynyň düşeginiň ýanynda dyzyna çökende onuň ýangaklaryndan göz ýaşlary akýardy. Seniň üçin oňa yer tap bilmändigim üçin bagyşla. Meryem äriniň elinden tutup ýangaklaryna degirdi. Hudaý bizi şu ýere getirdi. Ýusup aýalynyň agyrsyny edil özüniň kiýal duýdy. Ol özüniň ýöne ussa bolup bu soraglardan başynyň çykmaýandygyny ol ilkinji gezek ökündi. Ol Hudaýdan akyldarlygy, kömegi Meryemi agyrlarynyň çalt oturup onuň sagaman dogmaklygyny sorady. Meryem hayallyk bilen demin aldy we onuň ýatan düşeginde öl tegmeliň peýda bolandygyny Ýusup gördi. Saňa nädip kömek edip biljekdigim aýdaý? Hiç hili diýende Meryemiň ärinden tutup duran barmaklary biraz gowşady. Agyra ordan çytap Meryem ärine ýylgyrdy. Adam ata bilen howenäniň eren bagyn taşlanlaryndan bäri aýallar bu agyrlary duýýan dälmidirler ahyrin. Meryem gözlerini yumdy. Birinji burgynyň izi bilen ikincisi geleninde onuň barmaklary ýene-de Ýusup berk gysdy. Burgularyň arasynda Meryem çaltlyk bilen agyr demin aldy. Ejem maňa haltajykda duz, pyçak, sapak we mata berendir. Olar bukjady. Şolar alay diýip Meryem ärinden haýyş etdi. Ýusup aýalynyň aýdanlarynyň baryny tapdy. Ýusup maňa suw gerek bolar. Gapda arassa suw bardyr. Men meşigi dolduraryn. Onu meniň ýanymda goýdy. Gowakdan çyk. Meryem heniz bary ýogy 14 ýaşynda. Ol heniz çagady. Onuň ýek-közi näme edip bilerkä? Meryem buyruk berýän ýaly edip gaýtalady. Ýusup çyk. Näme etmelidiň men bilýän. Nasiradan gitmezmiň öň ýanynda ejem maňa baryny öwretdi. Elbetde şu wagtda çenni edişi ýaly Hudaýyň özü maňa ýardam berer. Gidiber. Ýusup gowakdan çykdy. Ol gaty tolgunyp bir ýerde rahat oturup bilmän gowaň agzynda doga edip öňedir iýde ýöreýärdi. Meryem gaty ses bilen iňledi we Ýusup özüniň çagyrylmagyna taýyn bolup doňup durdy. Samanyň sesini eşitip garan kasmandaky ýyldızlara seredip Ýusup ýene-de ädimlemegini dowam etdirdi. Bolup geçýän wakalara şaýat bolmaklyk üçin gowaň ýanyna görünmeýän güýçleriň ýakynlaşýandygy Ýusupa aýan bolan ýaly boldy. Olaryň perişdeleriň ýa-da jynarwaklaryň güýçlerdigini Ýusup aňyp bilmedi. Ýüreginiň urşunyň türküldüsü bilen Ýusup gowaň agzynda saklanyp Hudaýdan kömek sorady. Şemal peýda bolup Ýusup kimdir biriniň tutuk sesli gülküsini eşiten ýaly boldy. Sen olar menden gorarsyň diýip dogurdanam ynanýarmyň? Ýusup dyzyna çöküp ellerini göge galdyryp gudrat güýçli Hudaýa dilek etdi. Gögi we ýeri yaradan Hudaýmyz, Meryem we seniň ogluňy olar öldürjek bolýanlardan gory, özüniň mehribanlaryny gara güýçlerden gorajak bolup Ýusup ellerini galdyrdy. Sowuk şemal ýetip ýene-de howa ýylady. Ýusup ganatlaryň seslerini eşitdi we onuň ýüregi ýene-de rahatlandy. Ol mukaddes ýazynyň sözlerini ýadyna saldy. Gorkma, çünki men seniň bilendirin. Meryem soňky gezek batly ses eşitdi we çağı suw we gan bilen göwreden çykdy. Meryem egildi-de onu eline alyp bagyryna bastı we şatlykly göz ýaşlary bilen onuň bu dünýä gelendigini garşylady. Gijanyň sowuk howasynda çağanyň sesi eşidildi we Meryem çağanyň göwegini kesmedinden uzul onu sapak bilen daňdy. Şadýanlyk bilen ol çağa seredip onuň ýygrylan bedenini suw bilen ýuwdy we kesellemezlik üçin duz bilen süpürdi. Meryemiň hayran galýan zady bäwek beýlik bäweklerden hiç ýyl tapawutlanmaýardy. Meryem onda Hudaýyň şöhratyny we beýikligini meňdeş bolan hiç zady da görmedi. Ellerinde 10 barmak, ayaklarında da 10 barmak, goýy gara saçlar, kijijik eller we ayaklar, ýygrylan ýüzjagy. Şatlykdan gülüp Meryem çagan emay bilen gundaga dolady we ýene-de bagyryna basyp ogşady. "İsa" diýip Meryem pişirdidi. "Meniň mehriban İsam." Meryem şatlyk doldurdy. Ol elinde Israýlyň umydyny, Hudaýyň bellänini, insan ogluny, Hudaýyň ogluny tutýardy. Gözlerini yumup Meryem ýuwaşlyk bilen doga etdi. "Ey Hudaý, onuň üçin oňat eni bolmaklygyma kömek et. Ejesiniň öwredenleriniň baryny edenden soň
Meryem titreýän aýaklaryna galdy. Yusuf diýip ol ýuwaşça ärin çağırdy. Gel, oňa seret. Yusuf çaltlyk bilen gowaga girdi we etil Meryem däldi. Onuň öz çağı dogurýan ýaly ýüzi agaryp, dere batypdy. Meryem şatlyk bilen ýylgyryp elinde uklap ýatan Isa seretdi. Ol neniň ajaýyp. Meryem hiç açan, hiç bir adama şeýle söýgin duymandy. Duýgular derarly, edil ýüregi atylyp çykjak ýaly bolýardy. Yusuf ýakynrak geldi-de, Ünüs bilen çağa seretdi. Onuň gözlerinde hayran galma göründi. Güýçsizligi derarly, Meryemiň aýaklary sandyraýardy we ol töweregine göz aýlap, çağı üçin ýumşak we howpsuz ýer gözledi. Emma diňe ahyry gördi. Onuň üçin biraz saman taşla Yusuf, onuň üçin ýyly bolar. Yusuf düşegi taýýar edende, Meryem çağanyň ulalanda Israýlyň ykbalynyň oňa bagly boljakdygyny düşünüp, onu ogşady. Taýýar bolundurdy. Yusuf aýtdy we Meryem Isany ahyrda ýatyrdy. Ýygyny öwrülende Meryem kellesiniň aýlanýandygyny duýdy. Yusuf aýalyny galdyrdy-da, arasa samandan etilen düşekde ýatyrdy. Meryemiň gawaklary çiýişipdi. "Meni bagyşla mehribanym" diýip Yusuf titreýän sesi bilen aýtdy. "Bu ýerde saňa kömek eder ýaly menden başga hiç kim hem ýokdur." Ol Meryemiň bulaşan eşiklerini çykardy we emaý bilen onu ýuwundurdy. Ondan ejesiniň taýýarlan ýumşajyk eşiklerini geýdirip, Meryemiň bäwegi dolaşýal edip, Yusuf hem aýalyny ýorgony dolady. Meryem rahatlanyp uludan demin aldy. "Hemmes gowudur, şeýle dälmi Yusuf?" Yusuf aýalyny mehri bilen ogşady. "Hawa mehribanym, bary gowy." Yusuf ýerinden turdy-da, ahyra ýakynlaşdy. Ol çağa seredende ýüregi şatlyk bilen urup başlady. Ol örtgüýniň bir ucun galdyryp, öz halkyny halas etjegiň ýüzüne seretdi. "Isa" diýip ol pışırdady. "Isa." Yusuf bäweň ýüzjagyna seretdi-de, yeňillik bilen onuň kiçijik barmajyklaryndan tutdy. Çağanyň dersi edil mahmal kimen ýumşakdy. Bäweň barmaklary onuň barmaklaryndan berk basanynda, Yusufyň ýüregi öňküsinden de çaltlyk bilen urdy. Yusuf hiç açanda şeýle hakyky şatlygy we şol bir wagtyň özünde gorkyn duymandy. "Ey Hudaý, men onuň ýerde kakasy bolmalydyrmy? Ýönekey ussa, elbetde. Seniň ogluň menden oňa kaka münasipdir." Yusuf çopanlaryň gowagynyň gara diwarlaryna seretdi we şol pursat onuň gözlerini göz ýaşlar doldy. Ol gaty utandy we ýene-de çağa seretdi. "Meni bagyşla. Bu çağa köşkde dogulmaklygy münasipdir. Meni bagyşla" diýende Yusufyň gözleri göz ýaşlar bilen döwmelendi. Çağa gözlerini açyp oňa seretdi. Utanç duýgusy ýuwaş-ýuwaşdan ýitirim bolup, Yusufyň ýüregini söýgüt doldurdy. Arkasynda ayak sesler gelendigi sebäpli Yusuf birden ýygyny öwrülip arkasy bilen ahyry ýapdy. Gowaň agzynda garry çopan durdy. Onuň arkasynda bolsa ýaş çopan hem seredip durdy. Olar şatlykly ýüzleri bilen lesgeljilikli seretýärdiler. "Çağa şu ýerdemi?" diýip garry çopan gowaga girdi. "Perişdeleriň habar beren çagasy şu ýerde bolmalydyr." Perişdeler bu iki çopanlaryň arkalarynda Yusuf beýleki çopanlary da gördi. Olaryň arkalaryndaky meýdançada bolsa goýun sürüleri bardy. "Bize perişde görünüp, Hudaýyň şöhraty bizi şöhlelendirdi" diýip ähli çopanlaryň gowaň agzynda duranlarynda olaryň biri aýtdy. "Biz gaty gorkdyk, emma perişde bize gorkmaň" diýdi. Beýlekisi onuň sözünde dowam etdirdi. "Ol bize şeýle diýdi, men size bütün halk begendirjek şatlygy buşlaýaryn. Şu gün Dawydyň şäherinde size halaskär doguldy." Garry çopan Yusupdan gözüni aýyryp, samanyň üstünde ýatan Meryemi, onsoň bolsa ýyky diýwaryň ýanynda duran ahyra seretdi. Onuň gözlerinde umyt ýalpyldaýardy. "Size alamat şeýle. Siz ahyrda ýatan gundagy dolanyny bir çağan taparsyňyz." Birden perişde bilen birlikde gökdäki goşundan bir uly mähelle göründi. Olar Hudaýy öwüp diýärdiler. "Iň ýokarlarda Hudaýa şöhrat, yer ýüzünde parahatlyk, insanlar arasynda hoşniýetlilik bolsun." Yusufyň gözlerinde göz ýaşlary döwmelendi we ol ahyra tarap öwrüldi-de Isany eline aldy. Onuň ady Isa. Bu ady eşdenlerinde çopanlar diýlerini çökdiler. Olaryň ýüzlerine odun gyzyl rengi düşýärdi. Meryem ukusyndan turdy. Nätanş adamlar görüp ol ahyra tarap egildi. Yusuf elindäki Isa bilen onuň ýanyna baryp, düşeginiň ýanynda oturdy. "Meryem, Hudaý Isanyň doguljagynyň habaryny aýdypdyr.
Ol çopanlaryň özlerini nädip tapandyklaryny aýdyp berdi. Mehmanlary ýylgyrdy. Meryem ýadawlyk bilen düşeginde ýatdy. Şatlykly ýylgyryş bilen ol Ýusufyň elinden Hudaýyň ogluny aldy. Meryem bilen İsanyň ýene ukap atyşlaryny Ýusup bilen çopanlar sin etdiler. Hudaý gelendir diýip Ýusup ýuwaşça aýtdy. Garry çopan gözlerini ýumdy. Saqqalyndan bolsa göz ýaşlary akdy. Goý Hudaýyň ady mübarek bolsun. İsanyň gyýklygy derarly Meryem gaty oýandy. Öz üçin Hudaýyň yaratanyna haýran galyp, ol çağany emdirjek bolup, ony ahyrdan eline aldy. Çağanyň kiçijik dodoklarynyň her bir hereketleri Meryemde buýsanman döretýärdi we ony öňküsünden de çağa ýakynlaşdyrýardy. Gije rahat we ýuwaş boldy. Meryem gowaň giýrelgesinden düşýän ışıgy gördi. İsa emmegini besetdirenden soň Meryem sersaplyk bilen ýerinden turdy-da, ogluny ýene-de ahyrda ýatyrdy we agry zerarly ýüzüni çytyp, çağany samanyň üstündäki ýorgony dolady. Çağan gowjy örtünden soň Meryem çykalga ýakynlaşyp, daň asmanyna seretdi. Oňa bir ýyldyzyň beýlekisinden güýçlürek ýalpyldaýan ýaly bolup göründi. Bu ýyldız Dawydyň şäherine şöhle satjardy. Halaskaryň dolandy. Hudaýyň asmanda we ýerde täsinlikler döretjekdi hakda Yoel peýgamber aýtmanmydy näme? Meryem ýaglygy bilen başyny örtdi. Biri bar Hudaý, ähli insanlaryň yaradyjysy. Sen el ýetmez belentliklerde ýaşaýansyň. Sen mukaddes Hudaýsyň. Men sen söýýärin diýip Meryem ellerini döşüne goýdy. Men seniň öňünde baş eýäryn. Bütün älemde saňa meňde hiç kimde ýokdur diýip Meryem gözlerini ýumdy. Onuň ýüregi rahatlyk bilen umytdan doldy. Sen öz ogluň ejesi bolmaklygym üçin meni saýladyň. Seniň şalygyň gelýändir. Olar arkaly sen edil göklerdäki ýaly ýerde de şalyk sürersiň diýip Meryem ýene-de gözlerini ýyldızlara dikdi. Hudaýyň ady mukaddesdir we ogluň İsanyň ady hem mukaddesdir. Şemal peýda bolup Meryem şäp başlady. Emma ol ýaglygyny örenip, soğuga seretmän, gowaň agzynda durmagyny dowam etdirdi we Hudaýyň oglunyň doguljakdygy baradaky periştäniň habar beren gününi ýatlap durdy. Ol Ýusufyň düýüşi hakda göwresindäki çağa bilen özüni kabul etişini ýatlap oýa batdy. Meryem Rim imperatorynyň aňlaman, Hudaýyň erkine boyun bolup, halaskaryň dogulmaly ýeri baradaky peýgamberligiň ýerine ýetmekligi üçin ýazy kararyny çykaryp, Ýusupy Beytlahama gelmeklige mejbur edendigi barada oýlandy. Bu wakalar barada näçe oýlandygyça Meryem Hudaýyň niýetlerine we onuň öz ogly arkaly etjek işlerine düşünmekligiň mümkin däldigine göz ýetirýärdi. Meryem özüni gurşan tebigaty göz aýlady. Beytlahamyň üstünden beýgelip duran dagda Herodesiň köşkü durdy. Şol ýerde wagtlaýyn ölümli paşasy ýaşaýardy we ol şeýle gawanjaňlyk bilen öz ygtyarlygyny goraýardy welin, hatda öz aýaly bilen gyzlaryny da şu sebäpli öldüripdi. Birden titrep Meryem ullakan köşküň ýagtylanýan penjerelerine göz aýlady. Olar edilgön Meryem'e seretýän ýalydylar. Ýadawlygy duýandan soň Meryem gowaň agzyndan aýryldy. İsanyň ýene emmeli wagtyna çenli Meryem ýene-de taýyn bolmaklygy üçin biraz dynjyn almalydyr. Uklasy gelen Meryem Ýusufyň düşlän düşegine dolanyp geldi. Samanyň sesi Ýusupy turuzdy. Ol ýerinden turjak bolanda Meryem elini onuň egine degirip turmaga goýmady. Hemmesi yer beýer, ukla ber. Ýusup aýalyny özüne çekdi-de üstüni örtdi. Soğuk dälmi diýip sorap, ol aýalyny ýene-de özüne çekip gujaklady. Gowaň diýwarlarynyň arkasynda Hudaýyň garawly Ýusupy, Meryemi we çağan öldürjek bolýandan goraýardy. Gowaga girmeklige mümkinçilik tapmanyndan soň şeytan gazap bilen ol ýerden aýryldy. Men özümiň ygtyarlygym ölümden aljagy öldürmekligiň başga usulyny taparyn. Onuň emeldarlary gelip dünýäniň o çetinden gelýän adamlar barada doguljakdygyny, ýyldyzyň habar beren şahyny, olaryň görmek isleýändiklerini hojaýyna aýtdylar. Men olar Herodesiň ýanyny beren we şonda ýerde meniň erkim amalaşar. Gijanyň howasynda elhinç gülki aýrady. Emma Meryem bilen Ýusup uklap ýatyrdylar. Diňe İsa ukdan oýanyp onu diňleýärdi. 3-nji bab. Wadathana Ýusup bilen girende Meryem İsany berip bagyryna bastdy.
Olar Yehudi kanunyna görä doglan çağı üçin gurbanlyk bermeklik maksady bilen Yerusalime geldiler. Yusuf ruhanyny kanagatlandyrjak iksany gumry tapanna çenli satyjylaryň birinden beýlekisine tarap ylgady. Bu guşjagazlara sin edip Yusuf rehimdarlyk bilen uludan demin aldy. Eger mende guzu üçin pulum bolsady, ärniň aladasyna minnetdar bolan Meryem oňa ýylgyrdy. Hud kepderi Hudaýyň sili saklandygy barada Nuha habar getiripdi. Yusuf rahatlandy, aýalyny gujoklady. Basgançaklar bilen ýokary galyp, olar Herodes tarapyndan kurulan äpet ibadatxana seretdiler. Şofaryň özüne çekiji sesi olar ýokary seretmäge mejbur etdi. Ol ýerde ibadatxananyň ýokarky gatynda goýunyň şahyndan edilen saz guralaryny üfleýän ruhanlar bardylar. Bu guralyň sesini eşitende Meryem tolgundy. Bir salymlap onuň demi saklandy. Topar adamlar we müňlerçe sesler ibadatxananyň howlusyny doldurýardylar. Goýunlar mäleýärdiler, sygyrlar öküzler molaýardylar, pul çalşýanlar gıýgyrşýardylar, adamlar iteleşip söwda satyk etýärdiler. Men ogurlaýşyň Hudaý görmeýändir öýtýänmi diýip bir gadap bilen gıýgyrdy. Eger yaramaýan bolsa onda barda köprek berýän gözle. Goý Hudaý aramyzda kadylyk etsin. Yusuf Meryemi bu gıýkylykly ýerden çaltlyk bilen geçirip, onu ibadatxananyň aýallar howlusyna eltdi. Aýalyny şol ýerde galdyryp, özü bolsa getiren gurbanlyklaryny bermeklik üçin ruhanynyň ýanyna girdi. Ellerinde çağalaryny göterip oturan aýallaryň arasynda bir garry ýaşuly aýlanyp ýördi. Ol her çağanyň ýanynda saklanyp, onuň ýüzüne seredip, bagtly enelere pata berýärdi. Meryem bir aýalyň şo ýaşulynyň adyny tutup çağırandygyny eşitdi. Ol Simondy. Ýaşuly ol aýal bilen bir salym gurrun edeninden soň ýene-de beýlek çağlara tarap gitdi. Meryem özüni onuň ünsli seretýändigini gördi. Bu çağı kim diýip ol garrynyň sesi eşitildi. Onuň ady İsa diýdi-de Meryem ýaşulynyň serederi ýaly oglunyň ýüzüni açdy. Meryem öz elinde halaskär göterip durandygyny kimdir biri aňladymka? Meryemiň özü Nasiral daýhan gyzydyr. İsa diýip Simon ýuwaşça gaýtalady. Hudaý halas bolmadyr. Israilde giňden ýaýran at, her bir sap ýürekli gyz öz göwresinde halky günälerinden azat etjegi göteresi gelir. Hormatly ýaşulynyň garalan gözlerine seredeninde Meryemiň ýüregi çaltlyk bilen urup başlady. Ol köremeňde ýerdi. Ýöne Meryemi ol çağanyň ýüzüne üns bilen seredýän ýaly bolup görünýdi. Bir zatlar Meryemiň şu sözler aýtmaklygyna mejbur etdi. Bu ad oňa men dakmadym. Ol bu at bilen doguldy. Yeňillik bilen gözlerini yumuşturup, ýaşul ýene-de üns bilen onuň ogluny seretdi. İsa uyksundan oýanyp, gernende Meryem ýylgyrdy. Ýaşulynyň gözleri ulaldy. Men onu elim alsam bolarmy? diýip, ýaşuly sandıraýan ellerini uzatdy. Bir salym oýlanyp durup, Meryem oňa İsany berdi. Meryem Simonu üns berip seredýärdi we onuň hasta tolgun ýandygyny görüp, gaty begendi. İsa gerinde-de ýaşulynyň agyryn uzun saçlaryndan ýapyşdy. Simon sandyrap uludan demin aldy. Howsala düşen Meryem ýaşul çağan elinden gaçyrar öýdüp Simonyň ýanyna geldi. Ýaşul kellesini galdyryp we Meryem demin saklap doňup galdy. Ýaşulda bolup geçen özgörüşleri Meryem badabat duydy. Ýaşulynyň gözleri indi çalaja açylman şatlykdan ulalypdy. Meryemiň ýüregi dükgüldäp urýardy. İsa ýaşulynyň saçlaryny goýbereninde Simon onuň kicik ellerinden tutup ogşady. "Ya Rab, beren sözüňe görä indi hyzmatkäriň sagaman goýber. Çünki seniň bütün halklaryň gözüniň alynda taýýarlap goýan milletler ýatylçak ışygyny, halkyň Israilyň şöhraty bolan guturşyň gözüm gördi" diýip Simon hem ýylgyrýardy hem de ağlaýardy we seredip doýup bilmeýän ýaly İsa'dan gözüni aýyrmaýardy. "Hudaýym, Meryem" diýip Yusuf aýalynyň ýanyna saklanyp teslendi. "Hemmes oňatdyr" diýip Meryem akdan göz ýaşlaryny üns bermän aýtdy. Ine ibadatxanada ýaşaýan dogruçul ýaşuly onuň ogluny halaskär hökmünde kabul etdi. Simon başyny galdyrdy-da Yusuf bilen Meryeme seretdi. "Sizi Hudaýyň özü gorusun we
Onun ýollaryny çağa öwretmekligi, Hudaýyň özi ýardam bersin. Israilde köpler onu terk ederler ve bu olaryň ölümleri üçin bolar. Terk ederler sözü Meryem'iň ýüregine urulan bıçak ýaly boldy. Israilde kim halaskär terk eder? İnsan bilen Hudaýyň ýaraşmaklygyny ähli Israilliler islemedilermi ahirin? Ruhanlar bilen ýaşullar elbetde onu şatlyk bilen kabul ederler. Baş ruhanynyň özü onu garşylamaga çykar. Simon öz sözlerini düşündirmedi. Ol ýene-de İsa seretdi. Emma beýleki köpler üçin ol uly şatlyk bolar. Ol İsany Meryem'e berdi. Onsoň Meryem hayran galdyryp, ol ellerini uzatdy-da edil Meryem'iň kijijik gyzdygy ýaly ýangaklaryny mehr bilen sypalady. Ýaşulynyň ýüzünde gaýgy we rehimdarlyk duýgusy peýda boldy. Ençeme ýürekleriň pikirleri äşkär bolar. Seniň hem janyňa bir gylyş sokular. Bu sözlerden gaty gorkan Meryem olaryň näme aňlatýandygyny sorajak boldy. Ýöne Ýusup mehr bilen onu özüne çekdi. Meryem, biz gitmelidiriz. Onuň buýrugyna boýun bolup, Meryem Simonyň öňünde baş egdi-de äriniň ýygyna düşdi. Howla çykanlarynda adamlaryň bir çete çekilip, garry aýala ýol berýändiklerini gördi. Ol aýal gara dul eşiklerini geyip, howla tarap howluk ýardy. Meryem pişirdiğini eşitdi. Bu Aşer tirasinden bolan Fanuelyň gyzy Hannadyr. Meniň ejemiň aýtmagyna görä, Hannanyň adamsy ölenden soň ol şu adathana gelipmişin. Ol gündizdir gejäni orada bilen dogada geçirip, öz durmuşyny Hudaýa bagyşlapdyr. Oňa peýgamber diýýärler. Meryem ýygyna bakyp, Simonyň İsa'dan gözüni aýyrmaýandygyny üns berdi. Ýaşuldan öwrülip, Meryem garry aýalyň özü bilen Ýusupa tarap gön gelýändigini gördi. Ol geldi diýip, Hanna şadýanlyk bilen İsa seredýärdi. Hanna ellerini uzatyp, gözlerini ýumdy we başyny galdyryp şatlyk bilen şeýle diýdi. Ýetsäniň baldygyndan bir pudak çykar. Onuň kökünden bir nahal gögörüp miwe berer. Rebbiň ruhy, hikmet we düşünje ruhy, maslahat we kuwat ruhy, Rebbi tanama we ondan gorkma ruhy onuň üstüne onur. Ony Hudaýdan gorkma ruhy bilen doldurar. Ol gözleriniň görüşine görä höküm çykarmaz. Gulaklarynyň eşitişine görä karar etmez. Garyplaryň üstünden dogrulyk bilen höküm çykarar we ýurduň pukaralary hakda dogry karar eder. Dünýäni agdynyň taýagy bilen urar we erwede dowdaklarynyň demi bilen öldürer. Hawa diýip Meryem'iň gyýgrasy geldi. Meniň oglum biziň el aýaklarymyzda zynjyrlar üzer. Meniň oglum şalyk sürer. Meniň oglum dogrulygy amala aşyrar. Ýusup Meryem'iň elinden tutup izi bilen alyp gitdi. Meryem, biz hökman gitmelidiriz. Biz häziriň özünde bu ýerden gitmelidiriz. Emma bu aýal Hudaýyň güni barada gürrüň berýär. Hawa, emma Herodesiň içallary hemme ýerdedirler. Hatda wadathanada da bardyrlar. Meryem äriniň duýdurşyny düşündi. Herodes öz aýaly bilen gyzlaryny bäsdeşleri hökmünde kabul edip, olary öldüripdi. Halaskär onuň üçin hop döretýärdi. Peýgamberlige laýyklykda wagt gelende halaskär ähli ýerdäki şalyklar ýok etmelidi. Hawa, elbetde, diýip Meryem ulalaşyp äriniň ýygyna düşdi. Bir salymdan soň olar adamlaryň arasyna garşdylar. Meryem oglunyň ulalyp, hak boýunça öz ornuny eýelänine güýçli bolanyny deňeç, peýgamber aýalyň geljek halaskär barada diýýänlerini eşitmeklik üçin ýygnalan adamlaryň arasynda Ýusup bilen Meryem gözden ýitdiler. Meryem'iň ýüregi henizem dükgülde burýardy. Wadathanada halaskäriň dogulmagy barada gurrun berilmegi hakda Hudaýyň özü aladalandy. Olar çykalga ýakynlaşanda Meryem wadathananyň gapysynyň alynda duran adamyň özlerini üns bilen seredýändigini gördi. Ol adamyň gözleri şeýle bir sowuk dübelin, hatda olary seredip onuň kalbynyň gara çuňlugyny seredýändigi barada oýlanyp hem bolýandyr. Meryem hiç açanda adamyň gözlerinde şunuň ýaly ýygranjy we gahary görmändi. Ýusup diýip Meryem howsalalyk bilen ýüzlendi. Är bolsan berk gujaklady. Meryem Ýysany elinde berk tutup, basgançak bilen aşak düşüp başladylar. Sen näme gördüň diýip Ýusup sorady. Adamy, Ýusup ýöne bir adam gördüm diýip Meryem rahatlanmasy ýnaşdy. Gözlerinde ölümi gören adamy gördüm. Eger nasiradan we özleriniň howlukmaşlyk bilen guran nikalary hakdaky
Gıybatlardan daşrakda olan Beytlehamda galsalar gowy bolar diýip Ýusup karar kabul etdi. Wadathanada bolanlarynda biraz wagt geçmän Ýusup şäheriň çetinde bir kijijik jaý tapdy we şol jaýda ol Meryem bilen ornaşdylar. Bu jaýda hatda ussahan üçin hem oňaýly otag bardy. Ol ýerde Ýusup öz hünäri bilen meşgulanyp bilerdi. Ol bu jaýa özüniň bar bolan kijijik hojalygy bilen geldi. Ýusup iş üçin gerekli gurallardyr agaçlar gözlemek üçin bir näçe günläp öýünden gitdi. Dolanyp gelenden soň ol Ýerusalimiň bazarynda satar ýaly her hili käseleri, ukuralary we başga öý kap-gaşlaryny ýasap başlady. Her gündaňdan Meryem bilen Ýusup hojalyk üçin arassa suw getirmekler üçin guya tarap gitýärdiler. Meryem kükregine ýaglygyndan kijijik Ysany bolsa şonda oturdup hemişe öz ýany bilen äkiderdi. Haçanda ol öý işleri bilen meşgulananda bolsa, çagy hemişe onuň ýanynda bolardy. Kijijik Ýsa Ýusubyň ýasan sallançagynda uklardy. Çaganyň ulal ýandygyna äriniň sin ederi ýaly Meryem käte-käte ogluny ussahana getirerdi. Ýusup, seret, ol bir ýam ýylgyrýar. Ýusup hem Meryem bilen şatlanyp gülerdi. 6 aýlygynda Ýsa oturmagy, 7 aýlygynda bolsa emedeklemek öwrendi. 9 aýlygynda bolsa ol kakasynyň elinden ýapyşyp aýagyna galdy. Çaganyň gülküsi we onuň bilesgeljiligi Ýusupa gaty ýaraýardy. 11 aýlygynda çagy ejesiniň ýygynyň hemme ýerde ýörep başlady. 1 ýaş dolanda bolsa ol ilkinji gezek diýdini gaty agratdy. Kämahallar edil Ýsa beýlek çagalardan hiç hil tapawutlanmaýan ýalydy. Emma kämahallar bolsa onuň garaýşy paýhasly we mukaddes bolýardy we bu Ýusupda hormat goýmaklyk duýgusyny döretýärdi. Her gündaňdan we akşamny Ýusup maşgalasynda saklanan Dawudyň döwründen galan ýazgylary Meryem bilen Ýsa okap berýärdi. Bir gezek akşam Ýsa boýranyň üstünde oturup Ýusubyň agaçdan ýasan gämesini haýwanlaryň jüwitleri bilen doldurýardy. Ogluny seretmeklik üçin Ýusup okumagyny besetdirdi we ýürek şatlyk duýgusundan doldy. Oglan gäme 2 sany goýun saldy-da, gapyny ýapyp gulplady we ellerini çarpdy. Ýusup ýazgyny dyzynda goýdy. Meryem, Ýsanyň şeýle kän bilýändigi seni hiç haçanda haýran galdyrmadymy? Men muňa her gün haýran galýan diýip, ol oglunyň oýnaşyna sin edip aýtdy. Ýusup gaýgy bilen ýylgyrdy. Näme üçin Hudaý Ýsa munasip bolan öý berip biljek ılımly adam saýlamady? Munasip diýmekligiň bilen owadan diýjek bolýanmy? Elbetde, Hudaýyň ogly has owadan öýe munasipdir. Özüni akylly diýenler kemsitmeklik üçin Hudaý hemişe dünýäniň samsy hasaplaýanlaryny saýlaýan dälmidir ahirin? Belki-de halaskäriniň Ýerusalimiň owadan jaýlarynda we köşklerinde ýaşaýanlar däldi. Hemmeler halas etmeklik üçin Hudaý ýöne daýhan bilen ussan saýlandyr. Garaşalmadyk pursat, gapynyň kakylmagy olar howsala saldy. Beýle hiç wagty bu kim bolup bilerkä? Meryem Ýsany eline aldy da bagyryna berk basdy. Ýusup bolsa ýazgyny aldy da çaltlyk bilen gizledi. Ýusup gapyny açanda Meryem nätan adamlaryň sesini eşitdi. Olar Aramey dilinde zordan gepleýärdiler. Meryem Ýusubyň çözgütlilik bilen beren jogabyny we mihmanlaryň bolsa şatlykly seslerini eşitdi. Ýusup aýalyna seretdi. Gözleri bolsa tolgunmandan ýalpyldaýardy. Bu adamlar gündogordan gelipdirler. Olar kim? Ýyldızlary öwrenýän müneşjemler. Olar täze ýyldyza eýerip gelipdirler we olaryň aýtmaklaryna görä bu ýylda Yahuda paşasynyň dogulmagy hakda habar berýärmişin. Meryem öňe ädimledi. Ýusup olar içerik çağır. Olar but paradylar. Olar biziň jaýymyzy haramlarlar. Eger Hudaýyň öz olar iýberen bolsa, onda nädip olar biziň öýümüzi haramlasynlar? Ýusup ulalaşyp kellesini yrdy. Gapa dolanyp geldi-de onu giňden açdy. Daşar ýurtly egneşikli erkekler kijijik öýe girdiler. Giren 4 erkege we olaryň hyzmatkarlaryna yer boşatjak bolup Meryem diýwara tarap çette çekildi. Bir-birleriniň ýyllary bilen olar dyzlaryna çökdiler we oňa sejde etdiler. Ýsa ejesiniň elinde oturan ýerinden özüniň ýere goýulmagyny talap etdi. Bökjeklap başlady. Meryem nä tanşlary we ogluny üns berip çagan ýere goýberdi. Biz
Soğukatlar getirdik diýip mihmanlaryň biri saklanyp aýtdy. Ol öz hyzmatkaryna tarap öwrüldi-de, onuň elinden sandyjak alyp onu açdy. Sandyjyň altyn teňgelerden doldugyny görende Meryem gaty haýran galdy. Munyň ýaly kän altyny ol diňe ibadathanadaky pul çalşýanlarda görüpdi. Ýusuf bütün ömürde bu pullary gazanyp bilmezdi. Erkekleriň beýlekisi derden edilen haltaja uzatdy. Ladan. Üçüncü mihman ýene bir teňgel sandyjagy hödürledi. Dördüncü mihman bolsa Meryem aýak astyna möhürlenen bir jamy goýdy. Mür. Soğukatlar Meryem haýran galdyrdy. Müneşjemler onuň ogluny geljek şah hökmünde altyn ladany bolsa ibadathanada isetmek üçin, müri bolsa onuň tenine çalmaklyk üçin getirdiler. İsa getirilen soğugatlary üns vermedi. Ol secde etmäge gelen adamlaryň aýaklarynyň arasynda aýlanýardy. Olaryň eşiklerini we ýüzlerini elleýärdi. Onsoň ol hyzmatkarlaryň ýanlaryna da bardy. Olar hem oňa secde etdiler. İsa olaryň arasynda oturup özüniň kiçijik gämesini açdy-da ondan ähli haýwanlary dökdi. Ýusuf ýylgyrdy. Geçiň, yerleşiň. Biz baý däldiris, emma bar zadymyz siziň hyzmatyňyzda. Ol çakyr goýup berdi-de çörek bölüşdirdi we mihmanlaryň Ýahudanyň üstü bilen bolan uzak syýahatlar baradaky gurruklerini gyzyklanma bilen diňledi. Meryem boýranyň üstünde oturdy. Onuň ýanynda bolsa İsa öz gämesi we haýwanlary bilen oýnady. İsanyň uklasy gelende Meryem onu götürüp gitdi-de düşeginde ýatyrdy. Diňe şonda ogluny garaşýan hop barada gurrun etdiler. Biz Herodesiň ýanyna baryp ondan ýaň doglan Ýahuda şahy nirede diýip soradyk. Biz oňa täze ýyldız barada ýaň doglan paşa secde etmekligimiz üçin uzak syýahatlarymyz barada gurrun berdik. Birden Ýusufyň ýüzi agardy. Onsoň Herodes şahysize näme diýdi? Syýahatçylaryň iň garrysy jogap berdi. Ol özüniň ruhanlaryny we kanunçylaryny çagyryp olary soragy tutdy. Olar halaskäryn Ýahudanyň Beýtlehamynda doguljakdygyny aýtdylar. Siziň peýgamberleriňiziň biri şeýle diýipdi: Ey Ýahuda ülkesindäki Beýtleham, sen Ýahuda hökümdarlar arasynda asla iň kiçisi dälsiň. Çünki halkym Israila çopanlyk etjek hökümdar senden çykjakdyr. Herodesiň hyzmatkarlarynyň izlerimizden ýetenlerinde biz bir eýem köşkden çykypdyk diýip beýlekis gurruny dowam etdirdi. Biziň bilen paşanyň ýüzbe-ýüz gürleşjekdigini olar bize pişirdi bilen habar berdiler. Çaga barada ähli maglumaty ýygnamaklygymy ol bizden haýyş etdi we Hudaýyň ogluny tapanmazda bolsa onuň hem secde etmekligi üçin habar bermekligimizi sorady. Meryem Ýusufyň howsala düşenini üns berdi. Onda haçan siz onuň ýanyna dolanjaksyňyz diýip Ýusuf müneşjemlerden sorady. Howsala düşme Ýusuf diýip müneşjemleriň iň garrysy aýtdy. Herodes paşanyň işleri köp halklara aýandyr diýip ol öňe egildi-de üns bilen Ýusufa seretdi. Hudaýyň habarçysy gelip biziň Herodesiň ýanyna dolanmaly däldigimizi aýtdy. Meryem Ýusufa seretdi. Emma onuň barynsy mihmanlardaty. Adatça biz gündüzini uklap, gijesine bolsa ýyldız ýyzynyň gitýändir diýip beýlekis aýtdy. Dün Herodesiň köşkünden çykyp Ýerusalimdäki mihmanhanalaryň birinde saklandyk. Şonda biziň her birimiz şol bir düýüşi gördük. Üçimiziň düýüşimiz hem bir. Müneşjemleriň iň garrysy elini galdyryp ýoldaşlarynyň sen bolmaklaryny görkezdi. Herodesiň ýanyna dolanmaň. Başga ýol bilen öýüňize dolanmalydygymyz biziň hemmämize aýdyldy. Herodes siz gözler diýip Ýusuf gaýgy bilen aýtdy. Ol hyzmatkarlary bilen bilelikde bir topar bolan müneşjemleri gözler. Emma olar tapyp bilmez. Biz türlü ugra dargarys. Babyly, Aşura we Makedoniýa. Biziň gidendigimizi paşa bilýänçe bir näçe gün geçer. Şondan soň ol çagan gözläp başlar. Meryemiň ýüregi gorkudan sandyrady. Ýusufa seredip onuň özünden de gaty howsala düşendigine düşündi. Bolýa diýip müneşjemleriň iň garrysy aýtdy we hemmesi ýerinden turdular. Ol Ýusufyň elini gysdy. Goý, atalaryňyzyň Hudaý ogluňyz gorasyn. Olar öýden çykdylar we Ýusuf gapyny gurplady.
Meryem titrep yerinden turdy. Yusuf, näme ederiz? Garaşarız. Herodesiň çağlarynyň hemme ýerde bardygyny aýdypdyň. Hatda olar ibadathanada da bar. Şeýle bolýan bolsa, onda olar bu adamlary ýzarlandam käler. Onda olar biziň nirede ýaşaýandygymyzy birreýän bilýändirler. Yusuf aýalyna ýakynlaşyp, onuň gözlerine gön seretdi. İsa'nın Hudaýyň ogludygy barada şu wagtda çenni kim maňa aýtdy? Ýöne Meryem hiç de rahatlanyp bilmedi. Eger Herodes paşanyň özi onu gözläp başlasa, onda olar nädip İsa'ny gorap bilsinler. Yusuf Meryem gujoklady. Meryem, men hem onuň üçin gorkýaryn, emma elbetde Hudaýyň özi ogluny gorar. Biz nasira dolanmalydyryz. Ýok, biz şu ýerde garaşarys. Adamlaryň ýollaryna Hudaýyň gözegçilik etýändigini ýatlatylmagyna olaryň ikisi de mätäşdirler. Şol gece Yusuf Meryem bilen ýatyrdy. Şonda ol ýene de ses eşitdi. Yusuf diýip ýalpyldaýan geyimli perişte onu çağırdy. Hudaýyň habarçysynyň beýikligi Yusufy gorkuzmady. Leppey diýip ol düşünde jogap berdi. Ýeriňden tur we çağı bilen onuň ejesini aldy, Müsire gaç diýip perişte buyruk berdi. Tä saňa diýenme deňeç şol ýerde bol, çünki Herodes çağany öldürmek isleýändir. Yusuf birden oýandy. Taş törek garaňkydy. Köçede hiç ses hem eşitilmeýärdi. Ol Meryem turulmajak bolup, serasaplyk bilen ýerinden turdy we müneşjemleriň getiren sowgatlaryny alyp, maşgalasynda nesilden nesile geçen ýazgylaryň duran sandyjygynda goýdy. Onsoň Yusuf taşa çykdy-da agyla tarap gitdi. Eşegini gaňgalatdy, ýükle sebetleri berkitmeklik üçin eşegiň garnyna guşakdandy. Yusuf sebetleriň birini ýazgyly we İsa üçin getirilen sowgatly sandyjygy beýlekisine bolsa öz gurallaryny goýdy. Onsoň Yusuf bir hepdelik ýol üçin 2 meşig suwdan dolduryp, bir halta däne hem aldy. Meryem diýip ol aýalyny ogşajak bolup aşağı egildi. Meryem, turay. Meryem ýerinden turup oturdy-da kiçijik gyýjaga däl gözlerini okalady. Yusuf onuň ýüzünden gara saçlaryny aýyrdy. Düşümde meniň ýanyma Hudaýyň periştesi geldi. Biz huç wagtyň özünde Betleheme gitmelidiriz. Meryem ärine seredende gözlerinde umyt peýda boldy. Biz nasira giderismi? Ýok söýgülim, biz Müsire gideriz. Yusuf aýalynyň howsala düşüp gorkandygyny gördi. Ýöne onu köşüşdirmäge wagty ýokdy. Tur, turay diýip ol aýalynyň elinden çekip gyssady. Biz gitmelidiriz. Meryem turun desine Yusuf yorgonlar aldy-da howlukmaşlyk bilen olary ýygnady. İsa'nın ýolu taýynly. Yusuf yorgonlar çykardy-da olar eşegiň üstünde ýerleşdirdi. Tiz ara Meryem İsa bilen çykdy. İsa yorgonu dolanandy we ejesiniň egnine daňylan ýaglykda uklamagyny dowam etdirýärdi. Şeýle halda ýerleşdirilen çağany ýolda emdirmek ukyplydy. Olar çatlyk bilen ýola düşdiler. Öz maşgalasy üçin satyn alan öýüni we ýaňja başlan girdejili işini taşlandygyny Yusuf hiç ökünmedi. Ol diňe İsa'ny Herodesden halas etmeklik barada oýlanýardy. Ey Hudaý, siýahat üçin bize güýç ber diýip Yusuf pişirdi. Ýolda başdan geçirmelere çytarmyz ýaly bize güýç we edermenlik ber. Ýola düşenlerinden soň bir salymdan gün hem dogdy. İsa oýandy-da aglamaga başlady. Ol ajykdy diýip Meryem aýtdy. Olar özleriniň dinç almaklary we çağan imitlendirmekleri üçin saklandylar. Mehribanym, sen şu wagt biziň Yusufuň doganlar tarapdan Ismaillara satylan ýolundan ýören bolaýmagymyz hakda oýlanmadyňmy? Yusuf aýalyna mehri bilen seretdi. Meryem aýdan sözleriniň çuňur manysy barada oýa batdy. Yusuf Meryemiň İsa'ny aýagyna galdyrandygyna sinedýärdi. Çağanyň ýoldan çykyp bägüllere tarap alganynda Meryem şatlyk bilen güldi. Bu çağanyň Hudaýyň ogludygyny Yusuf käwat zordan gözüňe getirýärdi. Ol özü bilen ýaşdaş çağalardan hiç de tapawutlanmaýardy. Olar ýaly özüni gurşan tebigaty haýran galyp seredip, goragy we kömege mätäşdi. Ýöne käwatlar onuň bakşy, edil bir zatlary ýadyna salan ýaly gen görünýärdi. Ol ýöne adamdymy? Ýa-da ol gökden gelen akyldarlyk bolup, özüniň kimdigini bilenne çenni ösüp bolmalmyka? Onsoň näme bolar? Yusufuň öz teni ýaly söýýän bu kijijik oglany bütün Israýlyň uzak wagtlap garaşan
paşa hökümdary bolarmyka? Ýa-da Yusuf üşäp gitdi, damagy doldy, ýa-da ol Işaýanyň velilik bilen aýdan jebir sütemleri öz üstüne alan gul bolarmy? Yusuf İsa seretdi we gözlerinde göz ýaşlary peýda boldy. Beýleki çağalaryň her biri ýaly oýnaýan bu çağanyň Ibrahimyň, Ishagyň we Yakubyň Hudaýynyň ogludygyny kä wagtlar Yusuf öz-özüne ýatlamaly bolýardy. Bütün Yahudy iň beýik adam bolan Herodes bolsa onu öldürjekdi. Ulalanda İsa nähili ýamanlyk bilen duşmaly bolarka? Musa bilen Ilyasdan başga peýgamberleriň bary elhenç ölüm bilen ölmediler mahyrin. İsa bärik gel diýip Yusuf ogluny çağırdy. Ol çağan tutdy-da bir gujaklady. Özüni dolduran duýgular derarly Yusufyň ýüregi syldy. Göz ýaşlar gözlerini ýakyp barýardy. Yusuf İsany okşady-da arkasyna öwrüp onu egninde oturtdy. İsa elleri bilen kakasynyň boynundan ýapyşdy we Yusufyň ýüzi şatlykdan doldy. Ol oglunyň ellerinden tutdy-da olar okşady. İsa bolsa güldi. Meryemiň gözleri tolgunma derarly ýalpyldaýardy. Ol edil bütün dünýäni gujaklajak ýaly görünýärdi. Hawa diýip Yusuf oýlandy. Emma dünýä onu kabul edermiki? 20 ay geçdi. Yusufyň işi şownady. Ýöne bu paradlaryň arasynda ýaşap, ol özüni oňaýsyz duýýardy. Kanun bolsa onuň öz maşgalasyny hiç bolmanda 2 ýylda bir gezek ibadatxana getirmegini talap etýärdi. Ine-de Jerusalema barmaklygyň bagty ýakynlapdy. Bu syýahata gitmeklige ýöne bir kanun mejbur etmeýärdi. Ol şofaryň sesini we aramey dilinde gepleýän adamlaryň seslerini eşitmän küýseýärdi. Özlerini Hudaýyň Müsürden gitmeklerini buyurmak hakda Yusuf hemişe dileg edýärdi. Her gün akşam gün batanda Yusuf ýazgyly sandyjygyny açyp İsany hem öz ýanyna çagyrardy. Oglan kakasynyň dyzynda oturýardy we Yusuf ses bilen ýa-da Tewraty, ýa-da Dawud çanyň mezmurlaryny, ýa-da Işaýa peýgamberiň kitabyny okaýardy. Onsoň ol oglany kujaklap doga ederdi. Perişte görünende Yusuf gün ortanyň jozasyndan gaçyp kölegede dinjalýardy. Yeriňden tur we çaga bilen onuň ejesini aldy. Israil ýurduna git. Çünki çagan öldürjek bolanlar aradan çykdylar. Yusuf aşak çökdi. Ýüregi bolsa dürkülde urýardy. Meryem diýip ol aýalyny çagyrdy. Onuň sesinde sabyrsyzlyk eşdildi. Yusuf ýerinden böküp turdy-da İsanyň taýak bilen tozanly ýerde bir zatlar çekip duruşyna sin edip agaçlaryň kölegisinde oturan Meryeme tarabylgady. Meryem diýip aýalynyň ýanyna gelip onu okşanda Yusufy şatlyk doldurdy. Biz öýümizde dolanarys. Ýene Yusuf bilen Meryem özleri için iň gymmat baha bolan zatlaryndan başga ählisini taşlap Hudaýyň aýdan ýerine tarap ýoly düşdiler. Öýlerine bolan ýol olar çalt geçdiler. Çünki watanlaryna barmaklyga sabr edip bilmän deňiz arkaly gitdiler. Yusuf Meryem bilen İsany özleriniň atalary bolan Dawudyň ýaşan şäheri Betlehema getirmek isledi. Şäherjik Ýerusalemiň ibadatxanasynyň golaýynda ýerleşendi. Hudaýyň oglu Hudaýa sejde edilýän ýeriň merkezine golaýda bolmaly, dälmidir ahyryň? Ol dagyň bir korsunda bolmaly, dälmidir ahyryň? Ýöne olar Israýlyň günorta serhedine gelenlerinde we şol ýerde olardan ýol halgydyny talap edenlerinde Yusuf gerbe üns berip howsalalandy. Ol ýüzüni çytdy. Herodesiň orunda şu wagt kim hökümdarlyk etýär diýip sorady. Rim eskeri oňa seretdi, gülümjirap jogap berdi. Sen nirediň ey Yahudi? Onuň orunyna kim bolsun? Elbetde onuň ogly Arhelas. Yusufy gorkyýeledi. Meryem İsanyň elinden tutup ärine garaşýardy. Yusuf ýanyna dolananda Meryem oňa üns berip seretdi. Näme boldy Yusuf? Kä wagtlar Yusuf aýalynyň kän düşgürli bolmaklygyny islemeýärdi. Ýerusalimde Arhelas höküm sürýär. Meryem agardy. Arhelasyň damarlarynda Herodesiň ganynyň akýandygyny Yusuf bilen Meryemiň ikisi de düşünýärdiler. Ol kakasy ýaly zalim bolmazmyka? Meryem İsany eline aldy. Biz Misire dolanmalymy? Yusuf bir salym oýlanyp durdy-da, onsoň eline eşeň ýüpüni aldy. Biz öňe gideris. Yusuf ýöne tä Hudaýyň erkini bilenmize çenni baryn oýlanmaklyk gowy bolmalymy? Yusuf eşek Ýerusalema tarap öwürdi. Meryem hiç zat ütgän däldir. Hudaý biziň Israýla dolanmagymyz buyurdy we onuň başga zat diýenine deňeç biz şol ýere de gideris. Meryem gaty tolgunyp
mümkin bolan ýagdaýlary kellesinde aýlaýardy. Ahirinde ol bir netije gelip şeýle diýdi: Beýtlehamda bolan mızdyk goraýş ýaly Hudaý mundan beýlek hem bizi gorar. Öňe gitdikleri saýyn olaryň öýlerini dolanmaklyk şatlygy, howsalalyk bilen çalışdy. Hirades sebäpli Hudaý olaryň Misre gaçmaklaryny buýrupdy. Arhelas edil Qakas ýaly öz tagtyny gabanjaňlyk bilen goramazmyka? Beytullahama gelenlerinde Hanna bilen Simonun nähil sözler bilen İsa'nın ibadathanada karşı alandyklaryny halk ýadyna salarmyka? Doguljagyny gökleriň habar beren çağan görmekleri üçin ýat ýurtlardan gelen münüşjemleri adamlar ýatlaryna salarlarmyka? Şeýle ýagdaýlaryň gurrun tiz aýraýardy. Adatça gurrunlaryň yetmezçiligi bolmazdy. Täze padşa da hemmesini biler. Edil Qakas ýaly Arhelas hem öz tagtyna hop salýan herkesi, hatda Hudaýyň ogluny da öldürmäge taýin bolar. Ey Hudaý, Hudaý, men seniň ogluň bilen onuň ejesiniň durmuşlary üçin howsalalanýan, dileginde ýüzüp özüni rahatsyzlandyrýan zatlaryň baryny aýtmady. Çünki periştanyň buýrugy anykdy. Israil ýurduna dolan, muňa seretmezden her ädim bilen ýüzüň howsalas artýardy. Ey Hudaý, Hudaý, men gorkýaryn, seniň erkiňe boyun bolmaklygyma kömek et. Ýusuf, biz şol agaçlaryň aşagynda bir az diňjimiz alyp bilersmi? Diýip Meryem sorady. Ol aýalyna seretdi, onuň ýüzüniň derlep, gaty ýadandygyny gördi. Özleriniň terhedi geçenlerinden bäri Meryem şu wagta çenni İsa'nın elinde götürüp gelýärdi. Ýusuf eşek ýoldan çykaryp, özleriniň kölegede dinç alýançalar haýwanyň otlamagyna mümkinçilik berdi. Meryem İsa'ny aýagyna galdyrdy-da ýerde oturup yeňillik bilen demin aldy. Gözlerini yumdy da uludan demin alyp ýylgyrdy. Her bir ýurt özüniň hususy isine eýedir. İsa oýnaýança Ýusuf özüniň doga etýän halysyny düze düşdirdi. Ey Hudaý, Hudaý, Ýusuf diňjiň galay. Ýusuf özüniň howsalalyklary hakda aýalyna aýtasy gelmedi. Hatda bir betbagçylyk ýakynlaşýan bolaýanda da ol aýalynyň özüni howpsuzlykda duýmagyny isleýärdi. Men ýadan däldirin. Meryem onuň elinden tutdy. Meniň üçin bir az wagtlap gözüň ýumaýt, Ýusuf. Onsoň Meryem ýerinden turup İsa'nın ýanyna geldi. Olar izlerini dolanyp gelip agaçyň aşagynda ýatanlarynda Ýusuf rahatlandy. Gün ortanyň jowzasy edil agyr örtki kimin onuň üstüne düşdi. Ol şeýle bir ýadapdy welin tutuş göwresi bilen ýere siňip barýan ýaly göründi. Birden Ýusuf ýene-de tanyş bolan ýuwaş ses eşitdi. Bu ses şeýle bir ýuwaşdy welin hatda onuň ýüregi doňupdy. Dawud ogly Ýusuf, Beýtlehama dolanma. Çünki ol ýerde oňa howp awanýandyr. Jelile tarapa gitdi, Nasirada gal. Ýusuf uykusundan turup oturdy. Günüň ýerleşine seredip ol bir näçe tagadan geçendigini keskitledi. İsa henizem ejesiniň elinde uklap ýatyrdy. Meryem diýip Ýusuf ýuwaşça seslendi. Meryem gözlerini açyp uyku bilen oňa seretdi. Gözlerini ukalap Meryem oturdy. Hudaý, seniň bilen ýene gepleşendigine men anamlydyryn. Biz Nasira gidip şol ýerde ýaşarys. Hudaýa şükür diýende Meryemiň ýüzi şatlykdan doldy. Ukdan oýanan İsa'ny ol gujaklap, ýaňaklaryndan ogşady. Biz öýe gideriz, köşejigim. Babaň bilen mamaň, daýyň bilen daýzaň ýanyna gideriz. Ýusuf bilen Meryem, İsa bilen Nasira gelenlerinde, ýoluň ugrunda ýerleşen kijijik şäherleriniň hiç de ütgemendigine olar üns berdiler. Ýöne Meryemiň ejesiniň öýi taşlanan ýaldy. Öýüň arkasyndaky bag haşalotlardan doludy. Biraz gaýlanan är aýallar Meryemiň uýasynyň öýüne tarap gitdiler. Ýyl ýazgysyndan soň kylda seniň ejeň aradan çykdy diýip şatlyk bilen salamlaşanlaryndan soň Meryemiň geýüsi gurrun berdi. Siziň bilen bir betbagçylyk bolandyr diýip biziň barymyz oýlandyk diýip Meryemiň uýasy gurrun berdi. Hiradesiň eten iş bary deşdenmezdi. Siz wepat bolansyňyz diýip oýladyk. Wepat bolandyrys, bu näme diýdiňiz diýip aljarangyga düşen Meryem sorady. Hirades näme etdi diýip Ýusuf gyzyklandy. Ol Beýtlehamdaky çağalaryň baryny öldürdi diýip Meryemiň geýüsi gurrun berdi. 2 ýaş we ondan kiçi bolanlaryň baryny öldürdi. Hiradesiň buýrugyny ýerine ýetirýän eskerler garşylyk görkezän ateneler hem gyryldylar. Meryem özüniň gowşandygyny duýdy. Eşdenleriniň baryna dolu düşüneninden soň ol İsa'nın bagyryna basdy. Eger Ýusuf Hudaýa kulak asmadyk bolsa, onda ol öldürilen çağalaryň hatarynda bolardy.
Ine näme üçin Yusuf on giyjaň ýarynda turuzup, özü bilen İsa'ny şäherden alyp çykan eken. Yusuf näme boljakdygyny bilmändi. Hudaý oňa ýönüp Misra gaçdydy. Hudaýyň beýik rehim zerarly İsa'nyň durmuş halas bolupdy. Herodesiň niýetleri bolsa puç bolupdy. Meryemiň ýüregini gaýgy doldurdy. Hudaý onuň ogluny halas etdi. Emma Herodesiň buýrugy bilen näçe beýguna betbagt çagalar öldürildi. Olaryň ak çekýän ateneler nähil dikäler. Nädip dünýäde şeýle zalymlyk bolup bilerkä. Meryem İsa'ny sypalap, aglap otyrdy. Ece Meryem ýüzüni oglunyň boýnuna basdy. Uyasy hem onuň ýanyna geldi. Siz nasirat olanyp gelmänkäňiz, ogluňyz bilen bilesiz hem öldürilänsiňiz diýip biz oýlapdyk. Diýip uyasy aglap Meryem bilen İsa'ny gujaklady. Emma siziň baryňyz diri we aman esensiňiz, Hudaýa şükür. Siziň öldürilendiňize ejeňiz berk ynanýardy diýip Geýüsi sözüni dowam etdirdi. Şeýle däldigine ynanyp bilmän ol bu dünýeden ötdi. Meryem Geýüsiniň sesinde höküm eşdi we öz ärini goramaga taýin bolup kellesini galdyrdy. Misra gaçyp şol ýerde garaşmaldygymy Hudaý Ýusufa aýtdy. Geýüsi ýüzüni çytyp Ýusufa seretdi. Hudaý siziň Misra gitmeldiňizi aýtdymy? Ýusuf dişlerini gyjatdy, hiç zat diýmedi. Meryem gadap bilen garaýşyny bir erkekden beýleke geçirdi. Geýüsiniň düşmançylygy anykdy. Emma Ýusuf hiç zady da düşündirmän özüni de goramady. Özüni periştäniň görünüp, onuň halaskär dogjakdygyny aýdandygyna garyndaşlary şüpgelenip, Meryem aldaýar diýip oýlaýarmy kalar. Olar Ýusufuň onu aldap, on soňam jezadan gaçmaklyk üçin bu biderek bahanalary tapýandyklary barada gıybatlary ynanýarmy kalar. Indi olar İsa bilen nasirat olanyp gelenlerinde bu gıybatlar ýene-de direlermi käler. İsa'ny elinden tutup Meryem uyasyna tarap öwrildi. Bu aýal Meryem Ýusupdan başga adamlaryň hemmesinden de gowy bilýärdi. Elbetde ol ynanyr. İsa Betlehamda doglandy. Onu görjek bolup çopanlar geldiler. Olar özlerini Hudaýyň perişteleriniň görnendiklerini we Hudaýyň şöhratynyň özlerini gurşandygyny aýtdylar. Perişteler özlerinden adamlaryň gorkmaly däldiklerini aýdypdyrlar. Çünki olar beýik şatlyk barada habar getiripdirler. Şol gece Betlehamda halaskär Mesih doguldy. Perişteler bolsa çopanlary olaryň ahyrda gundaga dolanan çagan tapjakdyklaryny aýdypdyrlar. Ahyrda diýip uyasy gaýgy bilen aýtdy. Bu onuň eşdenleriniň ýekejesi boldumyka? Ol peýgamberliň amala aşýandygyny görmedimika? Geýüsi güldi. Agylda dogulan Mesih, biz muňa ananar söýjeňmi? Meryem göz ýaşlaryny zordan saklaýardy. Betlehamdaky öýümize münöşjemler geldiler. Olar İsa doglandy. Peýda bolan täze ýyldyza eýerip gelendiklerini bize gurrun berdiler. Olar sowgatlar getirdiler. Mesihiň nirede doglandygyny biljek bolup, olar ilk Herodesiň ýanyna barpdyrlar. Meryem diýip uyasy onu köşüşdirjek boldy. Geýüsi bolsa Ýusufa gahar bilen seretdi. Sen nädip bularyň baryny onu inandyryp bildiň? Men hakykaty diýýän diýip Meryem ýüzlendi. Näme üçin sen maňa inanmaýaň? Sen bol diýip uyasy ärine ýüzlendi. Haýyş etýän. Diňe maňa inanýandyň maňa aýdaýmy? Men özjigim gowy bilýändirin diýip uyasy Meryem bir gujaklady. Ol hiç açanda aldamandy. Men şu wagt hem aldaýan däldirin diýip Meryem gadap bilen aýtdy. İsa Mesih, hawa, ol halaskär. Geýüsi kellesini ýaýkady. Ol däl bolupdyr. Ol hakykat aýtýar diýip Ýusuf ýuwaşlyk bilen aýtdy. Bir salymlap Geýüsi Ýusufa seredip durup, on soň ýüzüni çytdy. Hatda men muňa inanaýanymda da munyň nähil peýdasy bolar. Iň esasy zat biziň şäherimizden ýene-de biri muňa inanarmy? Geýüsi İsa seretdi we gülümjiredi. Çaga nikadan soň gatty tizara doguldy. Bu bolsa maskaraçylykdyr. Özüň söýýän bu gyjagaz bolsa Mesihi dogdum diýär. Hiç kimde hiç açan muňa inanmaz. Aňtank bolan Meryem öz geýüsini diňip hasrat bilen seredip bilýärdi. Ýusuf bolsa aşak egildi de İsa'ny eline galdyrdy. Ýör gideliň Meryem diýip aýtdy da ol bir eli bilen aýalyny gujaklady. Bagyşla diýip uyas pişirdidi. Olaryň öňünde ötünç soramy diýip är aýalyny gazap bilen seredip aýtdy. Bu onuň günäsi we ol biziň neslimiz maskaralady. Sen ýalňyş ýarsyň diýende Meryemiň dodakları titredi. Ýusuf günäkärlemäge esas ýokdur.
İsa Hudaýyň bellänidir. Wagty gelende sen hakykaty bilersiň. Wagty gelende Meryem üçin aralynar. Olar onuň oglunyň tagtda oturanyny görerler we ol olary hakykat bilen hüküm eder. Onuň goşunyň başynda durup Rimliler Ýerusalimden kowuşyny görenimde şonda onuň Mesihdigine inanaryn. Özüni Ýusufyň gapa tarap itekleýändigini Meryem duýdy. O ýöze bilen göýsüne ýene bir zatlar aýtmaklyk isleg bilen ol ärine garşylyk görkezdi. Gahar Meryem doldurupdy. Emma Ýusuf öz diýeninde durdy. Olar darajyk köçe çykdylar. Beýle zat bolar diýip men garaşmandym Ýusuf. Näme üçin olar hakykat deregine ýalana inanýarlar. Beýle kölegede İsa üçin gaty kyn bolar. Hudaý bizi bu ýere getirendir Meryem. Indi näme boljakdygyny men aýdyp bilmeýärin mehribanym. Biz Hudaýdan güýç alyp ýaşamaldyrys. Eje diýip öýkelep gahar eden İsa gözüniň ýaşlary bilen ýüzlendi. Ýusuf mehri bilen çağanyň kellesini sypalady. Emma oglun howsalalyk bilen ejesine seretmegini dowam etdirdi. Onsoň İsa kakasyna seretdi we Ýusuf ýylgyrdy-da onuň ýanaklaryndan saçlaryny aýyrdy. Meryem Ýusufyň İsany nädip söýýändigini gördi we Ýusuf üçin haýpy geldi. Özüniň kiýaly äriniň hem awraý masharalanypdy. Adamlar Ýusuf Meryem aldap, nikadan öň onuň bilen ýatypdyr diýerdiler. Ey Hudaý, Ýusufa pata ber, oňa pata ber, çünki ol men we seniň ogluň üçin jebir çekýändir. Hudaýyň erki bilen bolandygyny bilen her bir adam özüniň awraýynyň maskaralanandygyny arkaýynlyk bilen kabul edermike? Eger Hudaý talap edýän bolsa, onda ol öz öýüni, işini taşlap ýat ýurtlara gitmäge her bir adam ukyplymyka? Ähli gojalygyny ilkinji gezek taşlap, ýaş gyzy aldap, onuň bilen ýatyp, onsoň onuň kellesini perişteler we geljek halaskar baradaky biderek pikirler bilen doldurypdyr diýilýän gıybatlardan dolu şähere dolanmaklygy her bir adam ukyplymyka? Meryem özü üçin är edip Hudaýyň saýlan adamyny gün-günden hasda güýçli söýýärdi. Ýusuf ilkinji duşşukda onuň göwnünden turupdy. Her bir täze sinag bilen Meryemiň Ýusufa bolan hormaty artýardy we indi bolsa ol ärini durmuşa çykan gününden hasda güýçli söýýärdi. Ey Hudaý, sen maňa pata üstüne pata berýäň. Ýusuf İsa'nın ýerinden tuzurdy we Meryem ogluny eline aldy. Ýol bilen aşak düşenlerinde bolsa İsa kakasynyň elinden tutdy. Meryem ärine ýylgyryp seredende agyr ýükün gerdeninden aýrylandygyny duýdy. Ýusuf wagty gelende olar İsa'nyň ygtyýarlygy eýe bolandygyny görürler. Şonda olar biz baradaky ýalňyş pikirlerini düşünürler. Göz ýaşlaryny süpürüşdirip Meryem kellesini galdyrdy-da ümsümje öz ýoluna dowam etdirdi. Özleriniň gidenlerinden bäri Ýusufyň kiçijik öýi hiç de ütgemendir. Ýusuf özüniň ussahanasyny oňarşdyryp, onda her hil gurallar ýasap, maşgalasyny iýdeýärdi. Beytlehamda iş bolmanda ol daňdan turup goňşy şäher bolan Seforis'e giderdi. Bu şäherde baý adamlar ýaşaýardylar we olar oňat ussalar gözleýärdiler. Ýusuf hem olar üçin agaçdan kapylardyr, her türlü gurallar ýasap, gowy pul gazanýardy. Durmuş hemişe kysyal dowam edýärdi. Gün gözeran görmeklik üçin her gün ýerden turup kän işlemeldi. Her gün daňdan Meryem bilen Ýusuf bile turýardylar. Meryem doga edip öz öýü üçin Hudaýdan pata dileýärdi. Onsoň Ýusufyň usahanasyna ýa-da Seforis'e gitmedinden ozal onuň eşegine im berip suwa ýakýardy. Onsoň ol İsa bilen bile hemmeleriň ondan suwalýan goýa gitýärdi. Meryem bakjada ýa-da gülleriň hatarlarynda işleýärdi. Ol çıralar üçin ýağ sykýardy, öý gyzdyrmaklyk üçin odun ýygnaýardy, hal dokaýardy, tikin dikip nahar pişirýärdi. İsa üçin Meryem özüne perişteleriň görnendikleri, täsin ýagdaýda göwreli bolşy we müneşjemleriň gelip sowgatlar berişleri hakda ýatlamaýardy. Ol Hudaýyň Ýusuf bilen 4 gezek gepleşendigi hakda hem hiç zat gurrun bermeýärdi. Günleriň birinde İsa özüniň güýjüni aýan edip, öz niýetlerini açanynda onuň bu dünýä nädip gelendigi baradaky hakykaty halk bilir. Emma şu wagt Meryem bu täsinlikler hakda hiç zat aýtmaz. Ol mukaddes bolan Hudaýyň oglunyň üstünden samsyklaryň gülmeklerine ýol bermez. Durmuşlarynyň adaty ky kä wagtlar Meryem gen galdyrýardy.
İsa edil beýlek çağalar ýalydy. Ol olardan hiç de tapawutlanmaýan ýalydy. Ýöremekligi öwrenmedinden odal ilki emedeklemek öwrenipdi. İlkinji ädimlerine başlandy. Ol büdüräp ýykylýardy we aýagyna şikes ýetirýärdi. Geplemäge başlamadyndan odal ol beýlek çağalar kimin öz dilinde bir zatlar diýýärdi. Ol gaty bilesgeljidi. Ol eliniň ýeten zadyny elini uzadyp tutmak isleýärdi. Ähli eneler öz çağalary bilen magtanýardylar. Emma Meryem olaryň hiç birinde İsa bilen deňeşdirip bilmejekdigini bilýärdi. İsa ýaly kämil, söýgüden doly, töweregindäkilere gaty ünsli çağa ýokdy. İsa hiç haçanda göz ýaşlary bilen Meryem'e täsir etjek bolmandy. Käbirleri İsa Meryem'e meňzeýär hem diýýärdiler. İsa'nın alkym seninkidir Meryem, onun burnu da seninkidir. Hiç kim ve hiç haçanda onun gözleri ejesiniňki ýaly diýip aýtmady. İsa çağalygyndan, ulalalyndan soň Ýusubyň özü onun saçlaryny aldy. Şol gün olar bayramçylyk edip Meryem'iň ähli garyndaşlaryny we köne dostlaryny çağırdylar. Mihmanlara pisse we kişmişli çörek hödürlediler. Her gezek Ýusup Seforistan dolanyndy. Günüň ýaşmagynyň öň ýanynda Meryem İsa bilen Nasiranyň çetine çykýardylar. Eje han ol diýip İsa ýol bilen öýüne tarap gelýän Ýusuby görüp aýtdy. Kaky, ol kakasyny garşylamak üçin oňa tarap ylgaýardy. Her gün akşam Ýusup İsa'nın dyzynda oturdup oňa ýazgylardan okap berýärdi. Ýusup özüniň nesil başçysy bolan Dawud şanyň mezmurlarynyň en çemesini ýatdan bilýärdi. Meryem ärini diňlemek halaýardy. Olar Meryem'iň taýýarlan naharyny ýyp, günüň wakalaryny ara alyp maslahatlaşardylar. Ýusubyň ýeterli işi bolup öýde galandy. İsa'ny da öz usahanasyna ýany bilen alyp gideninde Meryem gaty hoşal bolýardy. Olara çörek suw getirip, Meryem olaryň işlerine sin edip, bir salym usahanada eglenerdi. İş gurallary, çekiç, bıçgy we atagdy bilen nähil işlemeldigini İsa öwretmeklik üçin Ýusup ýekeje de mümkinçilik sypdyrmaýardy. İsa ulalanynda bolsa, ähli gurallar bilen işlemek başardy. Bilelikde işlemäge olaryň ikileri de şatdylar. Ýusup sabyrly mugallimdi. İsa bolsa oňat okuwçy. Indiki gezek Pesah bayramynda wadatkana gidenmezde men saňa ullukon altyn sütünlerini görkezerin diýip Ýusup İsa aýtdy. Bu sütünler hünärment ustalaryň elleriniň işidir. Olar ilki agaç ýonyp, ondan sütün ýasapdyrlar. Onsoň bolsa altyn çaýypdyrlar. Indi bolsa sütünleriň duruşy sap altyndan edilen ýaly görünýär. Akşamlaryna Meryem haly dokawa turşuny, Ýusubyň Tewraty, peýgamberleriň kitaplaryny we Zebury okaýşyny diňleýärdi. Hut Ýusubyň özü İsa hat ýazyp, kitap okumaklygy öwredipdi. İsa'nın 6 ýaşda bolanynda onuň bilim almaklygy üçin Ýusup onu mugallimyň ýanyna eltipdi. Şondan soň tizara Meryem öz dilegine jogap aldy. Meryem kapyda durup Ýusubyň okara ýasaşyna sin edip durdy. Ýusup, hususy ogul edinmek isleýändiň barada sen hiç haçanda aýtmandyň. Ýusup aýalyna seretdi-de başyny ýaýkady. Hudaýyň maňa berenden artygyny isläp bilmerin ahyry. Günde men İsa seredip Israýlyň umydynyň ulalýandygyny görýärin. İsa'nyň doganlary bolsa gowy bolardy. İsa'nyň kakas bilen ejesiniň nikalaryndan soň tizara doglandygy barada hinizam adamlar pışırdaşýardylar. Olar oňa hasap etmezlik bilen seredip çağalaryna da şonu öwretýärdiler. Çağalar Hudaýyň patasymy diýip Meryem öz islegini gizlemän sorady. Ýusup başyny galdyrdy da ýylgyrdy. Hudaýyň özüme beren patasyndan artygyny men dileýän däldirin. Hudaý özüň söýýänlere pata berip, olara rehimdarlyk edýändir. Meryem äriniň agajy oýup, ondan okara ýasaýanyna gyzyklanma bilen herede otyrdy. Ol Ýusubyň işleşine sin etmegi halaýardy. Çünki Ýusup erjellik bilen işleýärdi. Ol güýçli, mähirli we söýgüli är we kakady. Ol Hudaýa gije gündüz doga edip, oňa bel baglaýardy. Hudaý öz söýgülilerine pata üstüne pata berýändir. Meryemiň ýüregi şatlykdan doludy we äriniň hem muny paýlaşmagyny isleýärdi. Ýusup ýene-de aýalyna seretdi we bu gezek onuň ýüzi çytykdy. Gözlerinde bolsa sora görünýärdi. Äriniň Hudaýdan artyk zat dilemeýändigini Meryem bilýärdi. Emma Meryemiň özü soraýardy. Ol Hudaýdan öz ärine täze patalar bermegini dileýärdi.
Dogonlarynyň bolmagynyň nähili oňatdygyny Isa hem bilmelidir ahyryň. Hawa Yusuf, Hudaý bize pata berdi diýende, äriniň şatlanandygyny görüp Meryemiň gözleri göz ýaşlardan doldy. Biziň çağamyz buğday oragyna ýakynlap doglar. Yusuf gujaklanda bolsa Meryem şatlykdan güldi. Şatlykdan güldi. 4-nji bab. Meryem ikinji oğlun hem edil İsa'nyň doguluşy ýaly şatlyk we buýsanç bilen garşyldy. Bäbeg bagyryna basyp emdirende onuň ýüregi ereýärdi. Ine İsa, bu seniň dogunyň Ýakup. Meryem bäbeg İsa berdi we onuň gözüne aýyrman bäbege seretýändigini görende Meryem şatlyk bilen ýylgyrdy. Onsoň ol İsa'nyň ýüzünden taşlaryny aýyrdy. Ol çağalaryň iň patalsydyr. Çünki onuň uly dogany bardyr. Soňky aýlar Meryem üçin atışlaryň döwri boldy. Çünki ol iki ogullarynyň arasynda atyken tapawutlary gördi. İsa bilen deňeşdirende Ýakup kän aglap özüni ünsü çekdirýärdi. Goýunyň boýunda aýallar hemişe-de maslahat bermäge taýyndylar. Eger sen onuň gygyrmaklygyna ýol berseň, onda ol onjak oglun bolup ulalar. Aýallaryň biri ulumsalyk bilen şeýle diýdi: "Hawa Meryem, sen hemişe-de gün şol bir ýerden çykyp, şol ýerde-de batýandyr öýtýärsiň." Ol aýal suwly köýzesini aldy-da, ol ýerden aýryldy. "Her çağanyň öz nädi bardyr" diýip beýleki saýtdy. Eger ilkinji çaga beýlekilerinde kulak asjy bolup doglan bolsa, onda beýle çagany terbiýelemek gaty kyn bolar. Kämil çaga bolýan däldir. İsa kämildir diýip Meryemiň jogap beresi geldi. Emma bu hakykata däl-de magtanmaklyga meňzär öýdüp, ol hiç zat diýmedi. Indi Ýakubyň doglanyndan soň Meryem özüne eni hökmündäki ähli inançyklarynyň hiç hili İsa'nyň häsiýetine täsir etmändigini düşündi. Eger ol Meryemiň terbiýesi bilen täsin ogul bolan bolsady, onda ol şol terbiýelemek usullaryny ulanyp, ikinji oglun hem Hudaýa kulak asy edip terbiýelep bilmez. Olaryň her birinde-de erk güýji bardy. İsa bar güýjüni Hudaýyň erkini amala aşyrmaklyga gönükdiripdi. Ýakup bolsa tersine bar güýjüni öz islegini amala aşyrmaklyga gönükdiripdi. Eger ol şu wagt çaga wagtynda şunuň ýaly özüni söýji bolýan bolsa, onda ol ulalanda nähil bolar. Ýakubyň İsa ýaly bolmaklygyny men nähil küýseýän diýip bir gezek Meryem boyun alypdy. Eger olaryň atalary bir bolanda, onda bu mümkin bolardy diýip Yusuf Meryemiň elinden tutdy. Meryem, biz çağalarymyza sap insap bilen Hudaýyň ýollaryny öwrederiz. Biz Hudaýyň islam durmuşy bilen ýaşamaklyga synanşarys. Ýakup ulalanda bolsa, onuň öz ýoluny saýlar. İsa öňküleri ýaly okuw bilen işiň arasynda wagt tapyp Meryem bilen gurrun ederdi. Adatça ol özüniň kiçi doganyny dyzynda oturdup ejesine soraglar berýärdi. Ýygy-ýygydan İsa Meryemiň kellesine sığmajak zatlar barada gurrun ederdi. Sen bu barada Yusupdan soramydyňmy? Şeýdip jogapdan gaçmaklyk İsa yaramaýardy. Men senden soraýana ejejan. Men ejem bilen kakamyň kanundan maňa öwredenlerinden artyk bilýän däldirin. Şeýdip Meryem kanundan özüniň ýatdan bilýän böleklerini gaýtalady. Emma İsa onuň bu bölekleriň düşündirişini eşitmek isledi. Bu gezek ol näme üçin oglanlaryň heýbere keselle daş atýandyklaryny sorady. Meryem bolsa heýberler hakynda kanunlary aýdyp berdi. Şonuň üçin olar garry syrka adama daş atyp bilýärlermi? İsa'nyň gözlerindäki agryň görende Meryemiň damagy doldy. Meryem İsa'nyň kellesini sypalady. Sen mamlasyň, gödöklük aklap bolýan däldir. Hudaý ýene-de Meryemiň ýatgysyny açdy we Ýakubyň ýsüre kakasynyň adyny alan kiçijik Yusuf doguldy. Onsoň Meryemiň ejesiniň ady daklan Hanna doguldy. Çağalar İsa'ny söýýärdiler we olaryň her birleri ata-eneleriniň ünsüni özlerine çekişleri ýaly İsa'nyň hem ünsüni özlerine çekýärdiler. Uly dogan öýde bolanda Hanna onuň dyzynda oturmagy gaty halaýardy. Ol İsa'nyň gurrun bermekligini haş edýärdi we Meryem İsa'nyň özjiglerini Nuh we onuň haýwanlardan doly gämesi hakda, Yunus bilen uly balyk hakda, guya taşlanan Daniel hakda berýän gurrunlaryny diňleýärdi. Akşamlaryna bolsa İsa aýdymlar aýdýardy. Meryem bilen Yusuf aýdymyň sadyny bilenlerinde oňa goşulýardylar.
Ýöne İsa käwagtlar täze aýdymlar hem aýdardy. Her gün irden Meryem İsa'ny ogşap, ony sinagogaýa bererdi. Ol ýerde İsa öz ýaşdaş oglanlary bilen Tövraty öwrenýärdi. Özü bilen İsa'nyň öňküleri ýaly kän wagt geçirmeýändigi üçin Meryem biraz gaýgylanypdy. İsa ululupdy. Meryemiň günleri bolsa hojalyň işler bilen doldurulandy. Öýüne dolanyp gelip, indi İsa ejesi bilen oturup gurrun etmeýärdi. Ol kakasynyň ululup barýan maşgalasyny eklemek üçin pul gazanar ýaly göni ustahana giderdi. Bu dogrudan Mesihmike? Bu kän geplemeklik halamayan gaty ýuwaş oglan. Onuň üçin kanuny we kakasynyň kärini gowy öwrenmeklik iň wajyp ýaly görünýär. Ol dogrudan Mesihmike? Bu pikirler boş ýerden peýda bolýardy we Meryem titrep, olar derarly howsalananýardy. Ol bu pikirleri gowjak ýaly bolup, maňlaýynyň derlerini eller bilen süpürşdirdi. Emma bu pikirler nätanyş biriniň sesi ýaly ýanglanýardy. Ol Israýly halas edip biljek Mesih bolup bilermi näme? Ol öz halkyny halas edip biljek basywalyjy padşa meňde ýermi ahyryň? Şeýle duşmançylykly pikirler onuň kellesine nädip gelip bildi. Ol İsa'nyň kimdigini bilýär ahyryň. Meryem özüniň ilkinji oglunyň mukaddes ruhdandygyny bilýär. Meryem onuň uzak wagtlap garşylan Mesihden hem anyk bilýärdi. Köçeden tanış sesler we urgu sesler eşitildi. Meryem öýünden çykdy da Yakup bilen Yusufyň agaçdan edilen kılıçlar bilen urşýandyklaryny gördi. Meryem uldan demin aldy. Ol ikisi edil yumruk bilen ilkinjilik hakyna eýe bolmaklyga taýin ýalydylar. Meryem öz çağalaryndan heniz diňe İsa'nyň bolan wagtlaryny küýseýändigini aňyp galýardy. Söýgüli İsa tebigaty küýseg bilen öwrenýärdi. Ýöne özü hiç haçanda bu tebigatyň bir bölegi ýaly däl bolup görünýärdi. Onuň ogly bu dünýäden däl, onuň ogly mukaddes ruhdan. Nädip onu Meryem beýleklerden artyk söýmesin. Tez ara ýowuzlanyp barýan çağalarynyň oýunlary Meryemiň ünsüni özüne çekdi. Yakup özüniň kiçik oğluny ýere ýykyp, aýagyny onuň üstünde goýdy da agaç kılıjyny onuň ýüregine diredi. Sen ölüsüň. Yusuf ýerinden turdy. Onuň hapa ýüzünden göz ýaşlarak ýardy. Rimli bolmaklyk nowaty indi seninkidir. Besir diýip Meryem gaýgyrdy da şol pursatda özüniň gödekligi üçin ökündi. Näme üçin oglanlar urşmak halaýarlar? Edil özüniň kiýaly ähli Ýahudy oglanlaryň islegini, Rimlileriň zynjyrlaryny üzmeklikdi. Hut şu maksat bilen hem İsa gelendir. Emma bu halas bolma edil Yahudylaryň pikir edişleri ýal bolarmyka? İsa Meryemiň ogly, ol Hudaýyň ogly, Dawud şanyň kyýaly ol hem Ýerusalimiň köçelerinden geçermike? Näme üçin muny göz öňüne getirmek Meryeme kynka? Özüniň urşujydygylaryna şeýle söýgü bilen seretýän bu oglan nädip özüni görkezerke? İsa'nyň hem görüşmelidigini Meryem bilýärdi. İsa'nyň heniz kiçik çağa bolanynda da gijelerini onuň basargan ýandygyny Meryem ýadyna düşürýärdi. Meryem onu eline alyp, onuň bir rahatlygynyň sebäbini soraýardy. Emma ol Meryeme hiç zat aýtmaýardy. İsa'nyň sinagogadan geleninde onuň gözlerinde Meryem agryny, bir adam bilen adalatsız gatnaşyk edenlerini görende bolsa, onuň gaharly bolýandygyny görerdi. Käwagtlar İsa kellesine duga örtgesini atyp, uzak wagtlap otururdy. Ýüzi bolsa çytylyp, maňlaý derlerdi. Bir gezek Meryem ondan şeýle diýip sorady. Näme üçin sen beýle gaharlysyň? Näme bolýandygyny aýtsana. Aýdanmaň näme peýdasy bolar? Saňa yeňil bolar. Ogly ejesine seredende İsa'nyň gözleri rehimdarlykdan doldy. Ejejan, men yeňillenmäge mätäş däldirin. Men täze güýje mätäşdirin. Men üçin onuň wajyp bolanynda ol güýç hökman gelir. Meryem öz diýeninde durjak boldy. Emma şol pursat Yusuf öýe girdi. Ol gaty susy pes görünýärdi. Meryemiň ýüregi ýaryldy. Tabiat seniň zähmet hakyň tölemedimi? Ol öz üçin garaşylmadyk ýagdaýyň ýüze çykandygyny aýdyp, indi kay tölärin diýdi. Meryem derewatdy. Bu adalatly däldir. Şeýle huju bilen uzak wagtlap işlän Yusuf zähmet hakynyň tölenenine çenine garaşmalymy? Tabiat kardyny üzüp bilerdi. Ol ýaşullar bilen derwezeleriň alnynda oturýandyr. Garaşylmadyk ýagdaý. Hut düýün onuň özü kiçik ogly üçin gatyrsatyny alandygyny Meryem eşdipdi. Meryem gazap bilen ýerinden turdy. Men onuň ýanyna gidip, onuň bilen gepleşerin. Yusuf aýalyna seretdi. Sen hiç ýere de gitmersiň.
Bu adalatly däl. Ol seni aldaýar. Eger men goýbermeseň, onda goý İsa baryp onuň bilen gürleşsin. Meryem diýip Ýusup gaýgy bilen aýtdy. Öz üçin oňaýly bolanda tabiat töler. Ol hemişe de meniň zähmet takym töläp geldi. Oňa tölemekliň oňaýly bolanyny çenli biz nädip çörek satyn alarys. Seforiste işkendir. Bu adalatly däl Ýusup diýip zeýrenende Meryemiň gözlerinde göz ýaşlary peýda boldy. Sen gaty kän zähmet çekýärsiň. Meryem, bize çörek berýän tabiat däldir. Gündelik çöregimizi Hudaý günde berýändir. Ertesi gün irden Ýusup bilen İsa Seforise gitdiler. Akşam bolsa Hanna keselledi. 2 gün geçdi. Ýöne kızdırma goşan okdy. Hiç zat hem kömek etmedi. Hanna ýyzyny üzmän aglaýardy. Meryem bolsa onun elinde göterýärdi. Bu gezek oglanlar özlerini ýuwaş alyp bardylar. Olaryň özjigilerine ýürekleri awap, ejeleriniň gaty gaýgyrýandygyny görýärdiler. Kesellemäniň 3-nji güni Hanna huşundan gidip ýatyrdy. Ýusup bilen İsa Seforistan gelenlerinde Meryem göz ýaşlary bilen ärini tarap ylgady. Olaryň kiçi çagasy ölüm ýassygyndady. İsa ussugurlaryny goýdy-da otogdan geçdi. Ýusup Meryem berk gujaklady. Meryem bolsa äriniň egninde uzalyp ulugyna seretdi. Uzak wagtlap İsa jigsiniň düşeginiň gapdalynda durdy. Onsoň ol onuň düşeginiň ýanynda dyzy çökdi. Hanna diýip İsa ýuwaşça aýtdy-da barmaklary bilen jigsiniň maňlaýyny sypalady. Gyjagal uldan demin alyp gözlerini açdy. Meryem äriniň elini güýçli kysdy. İsa diýip Hanna ýylgyrdy. Sen öýdesiň. Gyjagaz İsa tarap elini uzatdy. İsa bolsa jigisini elini aldy-da ýerinden turdy. Gyjagaz elleri bilen doganynyň boýundan ýapyşyp, kellesini onuň egnine goýdy. İsa ýangaklaryny onuň boýuna tegirip, gözlerini yumdy. Meryem gapynyň ýanynda otyrdy. Ýüregi bolsa dükgülde urýardy. Bütünlei titreýärdi. Ýusup onuň egninden berk tutdy. Meryem gülüp başlady we elleri bilen ýüzüni ýapdy. Ýangaklaryndan bolsa göz ýaşlary akýardy. Eje, Hanna sagaldy diýip Ýakup ýerinden turdy. Indi biz oýnamagy gitsek bolarmy? Hawa, ol sagaldy, oýnamagy gidiberiň. Ýaşajyk Ýusup hem onuň ýyzyndan ylgap gitdi. Ýusup bilen Ýakubyň täsin halda sagaldylmagyň şaýatlary bolandyklaryny seretmezden olaryň hiç zada düşünmändiklerini Meryem bilýärdi. İsa'nyň dostlarynyň biri bolan Ýoşya mugallimyň tabşyrygy bilen Ýusubyň ustahanasyna geldi. Häziriň özünde siziň onuň ýanyna barmaňyz mugallim isleýär. Bu İsa degişlidir. Onuň bilen näme boldy diýip Ýusup guralyny elinden taşlady-da üstlerini kakışdyryp oglan bilen köçä çykdy. Mugallim ýene ondan nähili boldy. Onuň öň hem İsa'dan nägiledigini men bilmändim diýende Ýusup özüniň boýuny bilen arkasynyň derlendigini duýdy. Ýoşya, näme boldy? Men bilmeýärin diýip oglan jogap berdi-de başyny ýaýkady. İsa ýöne mugallime sorag berdi. Mugallim bolsa gyzardy-da gaharyndan bütünlei titrep başlady. Ondan ol meni siziň ýyzyňyzdan iýerdi. Olar çaltlyk bilen şäheriň merkezindäki sinagoga tarap gitdiler. Olar sinagoga girende Ýusup ýagdaýyň oňa däldigini duýdy. Mugallim sowuk sesi bilen kanonyň bir ýagdaýyny düşündirýärdi. Ýusup görüp ol ellerini şarpyldatdy. Şu gün üçin ýeterlidir. Şu eden gurrunlarymyzy ýolda ýadyňyza salyň. Bu zatlar barada oňatça oýlanyň. Ellerini bulaýlap ol okuwçylara goýberdi. Öňde duran İsa'dan başga oglanlaryň bary yerlerinden turup gapa tarap howlukdylar. Howsala düşen Ýusup onuň ýanyna baryp egne elini goýdy. Mugallim ellerini ýeňine salyp İsa çiňerlip durdy. Men onuň soraglaryndan bizar boldum. Ýusup hayran galyp mugallima seretdi. Mugallim, sinagoga bu sorag berilýän, kanun öwrenilýän ýerdir. Ýusup aldyraňlyk bilen bir mugallimiň birem İsa'ň ýüzüne seretdi. Onuň bilen gepleşdi ýa-da mugallimiň gözleri ýalpyldady. Meniň mugallim da düşündir we eger ol meni ikiyüzli we goppam setip görkezýän soraglaryny bermekligini besetdirmese, onda men ony sinagogadan kowaryn. Ýönekay ustanyň oglunyň özüni biýawray etmegine men ýol bermerin. Ýusup edil ýüregi atylyp çykjak ýaly bolup görünýärdi. Ol oglunyň egninden elini aýyrdy-da öňe ädimledi, emma İsa onuň elinden tutup saklady. Men sizi maskaralamak islemedim mugallim.
deyip oğlan mertebeli aýtdy we başga ýekeje de söz aýtman göni mogalymy gözüne seretdi. Mogalymy gahary ýetdi. Onsoň ol sesini çykarman kakasy bilen ogluna seretdi. Size duýduruş berildi. İsa bilen sinagogadan çykanlarynda Ýusuf onuň haýsy soragynyň mogalymy şeýle gaharly edendigini bilmek isledi. Emma ol İsanyň gözlerine seredende olarda ol göz ýaşlary gördi. Ýusuf titredi-de oglunyň egnine elini goýdy. Ol seni ýoldaşlaryň arasynda kemsitdimi? Elbetde kemsitdi diýip Ýusuf oýlandy we ol şeýle bir gaharly dewelin hatda mogalymyň ýanyna dolanyp baryp göwündäkileriň baryny aýtmaga taýyndy. İsa ýene-de başyny ýaýkady. Näme üçin adamlar beýle kesirkäler? Özünden İsanyň jogaby garaşmaýandygyny Ýusuf bilýärdi. Sinagogada İsanyň Tövraty okamaly gün ýetip geldi. Aşakdaky erkeklere seretjek bolup, Meryem howlukmaşlyk bilen aýallaryň arasyndan geçip barýardy. Okyjy owazly edip şyma okudy. Çağalar hem jogap berdiler. Amin. Tövratyň okalýan ýerinde İsany mogalym bilen ýygnaga ýolbaşçylyk edýän baş täjir garşy almalydylar. Olaryň ýyllarynda şäheriň 7 ýaşullary otyrdylar. Olaryň ýyllarynda bolsa öz kärlerine laýyklykdy ähli erkekler öz ornlaryny eýeläpdiler. Ussalaryň arasynda Meryem Ýusuwy, İsany, Ýakuby we kiçi Ýusuwy gördi. Meryem bugüne kän garaşypdy. Bugün onuň ogly bütün ýygynyň öňünde Tövrat okar. Bütün märekäniň öňünde ol özüni Mesih diýip yglan edermi? Onuň Hudaýyň bellendigini adamlar bilerlermi-ki? Mogalym ýygnakdaky sinagoganyň ýolbaşçysy we ýygnagy alyp barjy bilen bile ähsandygyna ýakynlaşdy-da onuň Tövratyň ýazgylaryny çykardy. Bütün ýygnak ýerinden turdy-da bir ses bilen gaýtaladylar. Ähsandyg ýoly düşende Musa şeýle diýerdi: "Galkyn eýrep, goý duşmanlaryň dargasyn, seni ýigrenýänler seniň öňünden gaçsyn." İsa ussalaryň oturan hataryndan ýerinden turdy we öňe ýörep barşyna doga örtgüsini düzetişdirýärdi. Ýigit üçin ol özüni mertebeli tutýardy. Özüni alyp barşy bilen onuň öz deňdoşlarynyň arasyndan tapawutlanýandygyny beýlekiler görmeýärlermi-ki? Tövrat okalýan ýere İsanyň ýakynlaşanynda Meryemiň ýüregi çaltlyk bilen urup başlady. Meryem bilen Ýakup hakda gıýbat edenler üçin şu gün bir uly täzelik aýdylyp İsany bütün nasira belletjek waka amala aşarmyka? Ahirinde hemmeler onuň oglunyň Mesihdigini bilerlermi-ki? Onuň daşyna üýşüp, onu şöhratlarmykalar? Olary nire eksede olar onuň izine eýerermikeler? Ey Hudaý, goý şeýle-de bolsun. Goý häzir onuň sagady gelsin. Göklerdäki atamyz, biz gatykän garaşdyk. Heni çağaka Dawud şalygy bellenipdi. Sen hemişe oňa ýeňiş beripdiň. İsa okyjynyň ýerinde durup, elinde Tövratyň ýazgylaryny tutup durdy. Çünki ine ol gün ojakdaky ot kimin ýanyp gelýär. Bütün tekebbirler, ähli erwetlik etýänler samyna döner. Gelýän gün olary ýandyrar, goşunlar reppi diýär. Olarda kök we şaha galmaz diýip İsanyň bu sözleri okanynda Meryemiň iň tikeneklep gitdi. Onuň sesi oğlunyň sesi ýalydy. Emma ol buyruk berji heň bilen okaýardy. Beýlekiler hem muňa üns berdilermi-ki? Ýöne meniň adymdan gorkýanlar size dogrulyk güni dogur. Onuň kanatynda şypa bolar. Siz çykyp ýatakdaky göleler kimin böküşersiňiz, erwetler basgalarsynız. Çünki taýýarlan günümde olar siziň aýaklaryňyzyň dawan astynda kül bolarlar. Goşunlar reppi diýär. Meryemi tekebbirlik öz gününe goýmaýardy. Ýusuf ýylgyrdy da aýalynyň ýalpyldaýan gözlerine seretdi. Benden Musanyň kanuny, ýagny meniň oňa bütün Israil üçin harepde tawşyran kanunymy, parzlary we hökümleri ýatlaň diýip İsa okumagynda dowam etdirdi. Ine Rabbiň uly we gorkunç gün gelmezden öň men size Ilyas peýgamber ýollaýaryn. Men gelip dünýäni helakçylyga sezewar etmezim ýaly ol atalaryň ýüreklerini ogullara tarap, ogullaryň ýüreklerini bolsa atalara tarap öwrer. Göwnüne bolmasa Meryemiň ýüregi saklanan ýaly boldy. Ol özüniň oglu üçin dälde öz halkynyň geljegi üçin gorkdy. Özüniň beýlik çağalar bilen näme bolar? Olar İsanyň Hudaýyň ýollandygyna inanyp
muzdunyň näme bolýandygyna seretmezden onuň izine eğerlermike, ýa-da olar öňküler ýaly onuň diňe rehimdarlygyny, söýgüsini görüp ondan ulsuny göz ýetirip bilmezmikäler. Ol Israil kulçulukdan halas etjek Hudaýyň gökden iyi berenidir. Elbetde seniň dogan ogluň hatda Musanyň özünden de uludur. Seniň ogluň şalyk sürür. Meryem, oňa seret, onuň damarlarynda seniň ganyň akýar. Aşak seredip İsany görende Meryemiň ýüregi ýene goňçdan doldy. Nasiranyň erkekleri onuň daşyny üşüp, ilkinji gezek Tövrat okandygy bilen gutladylar. Bu beýik we şöhratly gündi. Meryemiň daşyny hem ayallar üşüşüp, onu şeýle ajaýyp ogul bilen gutladylar. Meryem ol gatok gowy koýar, ol özüni mertebeli alyp barýar. Ýaşylaryň biri davar aýdymyny aýdyp başlady we beýlekler hem oňa goşulşdylar. Olaryň sesleri gitdigiçe batlanyp ýokarlara galýardy. Meniň oglum, meniň oglum. Meryem İsa seretdi. İsa bolsa oňa seredende ýüzündäki husala Meryem gen galdyrdy. İsa günü Meryem'e seredýärdi we Meryem öz kellesindäki pikirleriň ugruny düşündi. Meniň oglum, meniň ganym, meniň oglum şalyk sürür. Meryem ýene-de İsa seretdi-de soğuk ellerini ýangaklaryna degirdi. Ey Taňrym, Israilyň Hudaýy, meni bagyşla. İsa seniň ogluň, ol mukaddes ruhuň ogly. Men bolsa seniň öz wadaň ýerine ýetirmekligim üçin ulanan gurulundyryn. İsanyň ýüzi ýene-de açyldy. Şatlanyp ellerini galdyrandy. Onuň gözleri nur saçýardy. Onuň töweregindäkiler bolsa tant edip onu orta aldylar. Günüň asuda akşamdy. Meryem bagda kiçijik oturguşda otyrdy. Çağalar öz düşeklerinde uklap ýatyrdylar. İsa bilen Ýusup bayramçylyk gününiň wakalary hakda gurrun edip, adatdaky ýaly mukaddes ýazgylary okumaklaryna başlapdylar. Hudaýyň sözü göklerde tasdiklanyp, Hudaýyň hakykatynyň nesillerden nesillere geçýändigini, Ýusubyň ogullaryna aýtýandygyny Meryem näçe gezek eşitipdi. İsanyň doganlary düşünerleri ýaly olar heniz gaty ýaşdylar. Ýöne şonda da kakalarymyny hemişe aýdardy. Çağalarym, kanun hakda oýlanyň, çünki Hudaýyň tapşyryklary siz düşmanlaryňyzdan akylly eder. Meryem göz ýaşlaryny süpürşdirdi. Gynansak-da Tövraty öwretmeklik, kanun barada uzak wagtlap gurrun etmeklik we peýgamberlik etmeklik ayallara gadagandy. Ol sinagogada Tövrat okulşyny ýa-da Ýusubyň kanunlary okaýşyny diňläp, şolardan keyplenerdi. Meryem köp zat bilmeýärdi, köp zat düşünmeýärdi. Meryem diýip, Meryem öz elini Ýusubyň elini goýandygyny duýdy. Meryem göz ýaşlaryny ärine görkezmejek boldy. Belki-de Meryem gaty ýadandyr. Mehribanym, seni näme biňjalyk edýär? Ýusup oturguşda aýalynyň ýanynda oturdy. Yerlikli sözler gözläp Meryem köşeşdirmäge synanşdy. Köp zat Ýusup diýip kellesini aşak sallady. Onsoň ýene-de ärine seretdi. Şu gün men ogluma gaty gowandym. Ol gaty gowuky. Ähli ayallarda bu barada maňa aýtdylar. Hatta ol barada gıýbat edenler hem gen galdylar. Mugallim hem ýylgyrdy we ol İsany sinagogadan kowjak bolan mugallimdi. Ýusup aýalynyň ýangaklaryndan akýan göz ýaşlary süpürdi. Ol aýalynyň ýüregindäkileriň baryny aýdanyna garaşyp sabr edýärdi. Ýusup Meryem üçin ören mehribandy. Ol öz äri bilen ýürek sırlaryny paýlaşardy. Kellesindäki ähli pikirleri ýerbe ýer etmäge Ýusup oňa kömek eder. Bar zadyň Hudaýyň bellen wagtynda boljakdygyny men inanýaryn diýip Meryem ýuwaşça aýtdy. Emma kä wagtlar ol wagtyň hut şu pursatda bolmagyny men isleýärin diýip Meryem ýyldyzlara seretdi. Hudaýyň Musany çagyryp onu Misir paşasynyň ýanyna iýberende Musa 80 ýaşyndady. Meryem indiki pikirini aýtmazyndan ozal gözlerini aşak sallady-da biraz sandyrady. Şol wagtda onuň ejesi bir ýam aradan çykypdy. İsanyň tagta çykandygyny görmerin diýip gorkýanmy? Oglumyň kanun boýunça oturmaly ýerinde oturandygyny görmekligim ýamanmy näme? Özüniň aýallaryň arasynda duran wagtyndaky İsanyň bakyşyny Meryem ýadyna saldy. Özüniň ýene-de gyzarandygyny Meryem duýdy. Näme üçin Meryem utanmalydyr? Näme üçin ol öz ogluny gowanyp bilmez? Mesihiň adalat etmegine bütün Israil garaşýar. Dawud şa Hudaýyň gündogurdan gün watara çenli adamlaryň baryny öýşürip, olary höküm etjekdigini aýdypdy.
Biziň gijanyň howpundan, gündüz uçýan okdan we garaňkyda gezýän mergiden gorkmajakdygymyz aýdylmandymy näme? Biz Hudaýsyzlaryň muzdun görürüz. Ýewreýler üçin täze kanunlar çykaryp, olar jebir sütemler astynda ezýän Rimliler, salgyçylar, fariseyler we kanunçylar muzdlaryny alarlar. Meryem diýip Ýusup mähir bilen ýüzlendi. Ýazgyda Mesih hakda kän aýdylýar. Hudaý Davudy şalyga berlände heniz ol ýaş oglandy. İsa paçadan da uludur. Ýusup, men onuň ejesidirin. Men muny senden de gowulýaryn. Hawa mehribanym, ýöne bu barada gowjy oýlanay. Günälerimiziň yzalaryndan azat bolmagymyza mümkinçilik bermedinden ozal Hudaý dünýäni hökm etmek üçin gelirmi? Bizde kanun gurbanlyklar bardyr. Belki sen Meryem özüň ähli günälerden saplanan saýansyň, emma men özüm beýle hasaplamaýaryn. Hökm gününde kim Hudaýyň öňünde durup, onuň kämil mukaddesligine deňeşip biler. Biz kulak asaçydyrys. Her pursatdamy, ähli pikirlerdemi? Ýusup gaýgy bilen başyny ýaýkady. Kä wagtlar men şu barada oýlanýan. Biziň ýöne günälerimiz görkezeri ýaly Hudaý kanun beren bolmak ahmal. Her gün adamlaryň Mesih barada akdeleglerini eşitýärin. Emma olardyň bir zady, onuň gelip kılıcı bilen biziň ýurdumyzy ähli Rimlilerden we daşar ýurtly adamlardan arasylamagyna garaşýarlar diýip Ýusup mähir bilen aýalynyň ýüzündäki saçlaryny aýyrdy. Olar näme talap etýärler? Adalaty we aralmaklygymy? Men hökümü däldi, başdy, erim bagynda qysýaly, Hudaý bilen adamlaryň arasynda gatnaşyň dikelmegini küýseýärin. İsa munyň aladasyny eder Ýusup. Günleriň birinde bolsa Ýakup bilen kiçi Ýusup onuň ýanynda öz orunlaryna eýe bolarlar. Ýusup jogap beregine sesini çykarmady we Meryem ala garaňkylykda äriniň ýüzüni saýgarjak boldy. Öz ýüreginde gaharyň döreýändigini Meryem duýdy. Elbetde Ýusup hem edil şunu islerdi, ýagny İsa tahtda oturur, doganlar bolsa onuň gapdalynda otururlar. İsanyň Mesihdigini sen menden de gowulýarsyň. Hawa diýip Ýusup ýuwaşça aýtdy. Men bilýärin, emma Hudaýyň adamyň oýlaşy ýaly hereket etmeýändigini seniň özüň kän gaýtalaýardyň. Äriniň sözleri we onuň sesi Meryem howsala saldy. Badanyň ýerine ýetmegini seniň çalt göresiň gelýärmi? Näme üçin ol sesini çykaranok? Näme üçin ol oýawatdy? Ýusup soňky ýyllaryň içinde men sinagogada aýdylanlary gowjy diňledim. Seniň İsanyň ýazgylary okaýşyny da diňledim. Biz nämeden gorkmalydyryz? Hudaýyň urşujydygyny Musa aýdypdy. Bar zadyň bolsa oňa beriljekdigini Daniel peýgamber aýdypdy. İsa'da ıhtiyarlyk, şöhrat we şalyk bolar. Ähli halklar, ähli diller oňa hyzmat ederler. Onuň şalygy ebedilik bolup hiç açan ötmez. Onuň şalygy hiç açan da dargamaz. Munyň huç şu pursat amal aşmagyny men diňe arzu edip bilerin. Ýusup aýalynyň elini gysdy. İnsan oğlunun bu zatlar üçin geljek däldigi barada hem Daniel peýgamber aýdypdy. Meryem garaňkylykda äriniň gözlerine seretmäge synaşdy. Men düşünmeýän. Meryem, men hem düşünýän däldirin. Emma Işaya Mesihiň jebir çekjekdigini aýdypdy. Ýok, mukaddes ruhdan göwrel bolanyndan bäri Meryem özüni hemmeler tarapyndan terk edilen ýaly duýýardy. Elbetde İsa bilen beýle bolmaz. Elbetde wagt baryn yer we yer eder. Ahirinde hemmeler hakykaty bilerler. Meryem Ýusupa tarap öwrildi-de onuň elinden berk tutdy. Her kim hem İsany terk etmez. Ýusup ol gaty ýuwaşdyr. Ol hemmeler söýýär. Halk nädip oňa begenmesin. Wagty gelende adamlaryň ýüzleçe ýyllaryň içinde garaşyp gelenleriniň İsa'dygyny Hudaý her kime aýan eder. İsa da özüni halka aýan eder. Meryem, Hudaý adamlar Misirden çykaranda hem özün olara aýan edendigini sen ýadyňdan çykardyň. Şonda näme bolupdy? Duzly deňizden geçen Israillaryň bütün nesli çöl beýabanda boldular. Çünki olar Hudaý terk etdiler. Indi bar başgaça bolar. Men senden de gowulýaryn. Men onuň ejesidirin. Hawa, Meryem, sen onuň ejesisin, emma hereket etjek onuň atasy bolar. Meryem Ýusupdan iza çekildi. Terk edilmek üçin Hudaý öz oglyny ýere iberendir diýme? Munyň manysy näme?
Ibadathanada Simonun senin hem janyňa bir kılıç sokular diýip aýdanlary birden Meryem'iň ýadyna düşdi. Meryem ýerinden turup çete çekildi. Ýok diýip ol kellesini gysdy. Bu pikirler zerarly Meryem gaty üşedi. Onsoň kellesini ýaýkady. Hudaý rehimdardyr. İsa'nın täsin ýagdaýda doglandygyny aýdanynda senin aldaýandyňa ynamly bolanlaryň bary üçin sen rehimdarlyk dileýäňmi? Seni daşlap öldürjek bolanlar barada rehimdarlyk dileýärmiň? Olaryň bagşlanmaklaryny isleýäňmi ýa-da jezalandyrylmaklaryny? Äriniň sözleri Meryem'i yaralaýardy. Ýöne özüniň göwnüne äriniň degmek islemeýändigini bilýärdi. Ol bulardyň Meryem'iň oýlanmagy üçin aýtdy. Meryem eliniň aýasy bilen titreýän dogdaklaryny ýumdy. Hakykatda Meryem näme isleýär? Adamlaryň hakykaty bilip Meryem'iň özüne we maşgalasyna ýitiren zatlar üçin ötünç soramaklaryny İsa'nın jebir sütömleri besetdirişini görmekligi, islemeklik yamanmy näme? Nasirada hemmeleriň Meryem'iň aýdanlarynyň dogrudygyny, ýagny Mesihiň dogulmagy üçin özüni Hudaýyň saýlandygyny, İsa'nın Hudaýdan doglandygyny we wagty gelende bolsa İsa'nın öz şöhraty bilen şalyk etjekdigini bilmekleri yamanmy näme? Meryem Hudaýyň gününi görmeklik isleýär. Ol Hudaýyň belläni taxta görmeklik isleýär. Meryem'iň gözleri göz ýaşlardan doldy. Erem bagyndaky ýaly dünýede ýene-de adalatlygyň höküm sürmekligini Meryem isleýär. Ýusuf ýerinden turdy-da aýalynyň ýanyna bardy. Onuň ellerinden tutup okşady-da göz ýaşlaryny süpürşdirdi. Meryem, rehimdarlyk bilen höküm birleşdirmeň usulyny Hudaýyň özü tapar. Onuň muny İsa'nın üstü bilen nädip etjekdigini men bilmeýärin. Munyň bahasy-da biziň göz öňüne getirmeýänimizden ençeme esse uly bolar. Adamlar ölürler diýip Meryem rehmi gelip aýtdy. Her gezek Hudaý öz halkyna jeza berende müňler çadam ölüpdi. Adam atanyň günäýinden bäri adamlar ölýärler. Men bolsa boyun bolmanyň bahasy hakda gurrun etýän. Biz İsa'nın Mesihdigini bilýändiriz. Emma bu bize ma'lum bolanlaryň barydyr. Haçan nädip onuň şa boljakdygy we kimiň onuň gapdalynda oturjakdygy bize ma'lum däl. Hudaýyň niýeti beýik syrdyr. Emma men bir zat bilýärin. Biziň döwrümizde çen ýaşan, ynanýan ähli erkeklerdir aýallar bugüne garaşdylar. Biz bolsa Hudaýyň oglunyň ulalýandygyny görýändiriz. Ýöne edil şol adamlar ýaly biz hem Hudaýy bil baglamalydyryz. Näme bolsa-da biz oňa ynanmalydyryz diýeninde Ýusufyň sesi titredi. Günüň dogup ýaşanyna deňeç İsa'nın hut şunu etýändigini men görýärin. Ol ähli zadydyňa atasyna yaranmaklyk üçin etýändir. Meryem Ýusufyň gözlerinde göz ýaşlary gördi. Sen onuň üçin gorkýan, şeýle dälmi? Gorkma. Hudaý onu gorar. Yusuf aýalynyň ýanyna baryp onu gujaklady. Ilyas ölümi görmän bu dünýeden öten peýgamberleriň ýekejesidir. Meryem hana bilen ibadathananyň aýallar howlusyna tarap gidip barşyny Ýusufyň İsa'ny, Ýakuby we kiçi Ýusuфy ibadathananyň içine alyp girenini gördi. Misirden dolanyp gelenlerinden soň adat edenler ýaly bu gezek hem olar Ýerusalima Pesah bayramyna gelipdiler. Şu gün Hudaýyň ölüm periştesini goýberip, Ýewreýleriň gapylaryndan sowlup, Misirlileriň ähli ilkinji doglanlaryny öldüren gijesini ýatlama bayramçylygynyň başydy. Şu gün Ýahudy halkynyň kulçulukdan azat bolany münasibetli bellenilýän bayramçylyk başlapdy. Öýlerini tarap ýoly düşenlerinde olar garyndaşy Abiýanyň öýüne saklandylar. Meryem köçeden geçip barýan Rim eskerleriniň ayak seslerini eşitdi. Tez ara Mesih özüni aýan eder-de bu Rim doňuzlaryny biziň ýurdumyzdan gobar. Ol Süleymandan da beýik paşa bolar we ähli halklar oňa boyun egerler. Meryem beýlik haýallar bilen birlikde ýakynlaşyp gelýän bayramçylyk üçin hamir maýasy bolan gaty çörek pişirdiler. Olar her türlü agy we hoşboý isli otlary, irimşlerdir hozy çakyr bilen garşdyryp, ajymtyl süýji tagam taýýarladylar. Boýranyň üstünde ýazylan saçaň başynda, garyndaşlarynyň bar ýonananlarynda Abiýa ýolbaşçylygy öz üstüne aldy. Abiýa Meryemiň garyndaşy Zekeriýanyň kiçi dogandy. Zekeriýa bilen onuň söýgüli aýaly Elizabet ýaň ýakynda aradan çykypdylar. Olaryň ogly Ýahýanyň nähildigini bilmeklik
Meryem için gyzyklydy. Meryemiň özüne perişte görünüp, göwreli bolandan soň ol garyndaş Elizabetiň ýanyna gelipdi. Meryem Zekeriýanyň öýüne girip, olar bilen salamlaşypdy we Elizabet Meryemiň sesini eşitende onuň göwresindäki çağa şatlanypdy. Meryem öýüne gaýtjak bolanda Elizabet pişirdi bilen şeýle diýipdi: "Wagt dolur we meniň oglum Mesihiň geljekdigini Israýla yglan eder." Elizabet bilen Zekeriýanyň ýanyna yesseleriň gelip, Ýahýany öz ýanlary bilen Duzly deňziň boýundaky gowaklary äktendikleri hakda Meryem eşitipdi. Şondan bäri Ýahýany hiç kim hem görmän, ol hakda hiç zat hem eşitmändiler. Eger ol yesseler bilen Pesah bayramyna gelen hem bolsa, öz garyndaşlaryny tapmagy synanşmandy. Meryem käbagtlar hiç zat iýmän, hor bolan adamlaryň toparyny duş gelýärdi. Olar tozana ulaşan geyimdediler. Olar yetim çağalar hakda alada etýärdiler we bu çağalar olaryň özlerinden hasda oňat görünýärdiler. Emma Meryem ol çağalaryň arasynda Elizabeta ýa-da Zekeriýa meňdeş bolan oglany hiç açan hem görmändi. İsany Müsüre iýerişýäli Hudaý Ýahýany hem gizlin bir ýere iýeräýdimke, haçan bolsa-da Ýahýa ýene-de peýda bolar. Bu amala aşanda Hudaýyň güni ýakynlaşar. Hudaýyň eliniň İsanyň üstünde bolşýaly, onuň hem üstündedigine hiç hil şüphe ýokdy. Wagt geler we Elizabetiň aýdyşýaly Ýahýa İsanyň şalygy hakda wagt eder. Akşamky bayramçylyk nahar başlanypdy we Abiyanyň aýaly çyrany ýakdy. Meryem Pesah bayramyna ünsün çekdi. Abiya çakyrly käsän aldy we beýlekler hem ondan mysal aldylar. Onsoň hormatly ýaşuly däp boýunça dilek etmeklige girişdi. Bizi Müsürden çykaryp tawşyryklar beren älemiň şahy Israýlyň Hudaý mübarek bolsun. Kesgitli wagtdan soň öýdäki iň kiçik çağa bolan Abiyanyň agtygy Leýa saçan boýundaky bir adamlyk ýeriň boşdygy hakynda sorady. Biz ol ýer Ilyas üçin oýduk diýip babas gurrun berdi. Çünki Hudaýyň beýik we elhenç gününiň gelmeziniň öňü bilen onuň Ilyas peýgamber iýerjektigi peýgamber tarapyndan aýdylypdy. Çağı ýerinden turup Ilyas peýgamber gözlemäge gitdi. Meryem saçan başynda öz dogan oglanlarynyň ýanynda oturan Isany görende onuň ýüregi çaltlyk bilen urdy. Mesihiň Pesahda geljekdigi hakda mugallimler gurrun bererdiler. Mesihiň bolsa şu saçak başyndadygyny Meryem bilýärdi. Ol gapdalyna öwrülip gapa seretdi. Belki-de şu gece Ýahýa peýda bolup İsa hakda wagt eder. Gyýjagys dolanyp geldi. Baba, Ilyas ýok. Abiýa käsäni galdyrdy. Indiki ýyl Jerusalimde. Ýusup Leýanyň umyt bilen Ilyas gözlemäge gidendigine Meryemiň sinentýändigine üns berdi. Çağanyň dolanyp gelip Ilyasyň ýokdugyny aýdanda Ýusup Meryemiň gözlerinde sora gördi. Saçak başyndaky mihmanlaryň gurrunlaryna Ýusup kulak goýdy. Hemmeler ýamanlygy ýok edip, halky gulçulukdan azat etjek Şa Mesihiň gelmekligine garaşýardylar. Meryem Ýusupa seretdi we onuň ýüregi gysyldy. Çünki her ýyl onuň ýadyna Işaya peýgamberiň sözleri gelerdi. Käbagtlar Ýusup Meryemiň hem hemmeleriň umyt etişleri ýaly Mesihiň gelip onuň Dawydyň hökümdarlygyna eýe bolup Hudaýyň ähli düşmanlaryny gyrjakdygyny, garaşýandygyny ýa-da ýokdugyny bilmek isleýärdi. Mesihiň Pesahda geljekdigi hakda mugallimler gurrun bererdiler. Mesihiň bir gyzdan dünýä inip, onuň ýylanyň ýagny şeytanyň kellesini mınjyratjakdygy ýazgylarda ýazylandy. Emma bu näme aňlatýarka, bu nädip bolarka? Pesah naharynda her gezek özüniň duýýan bu agyrsy nireden? Ýusup jogap tap bilmedi. Bu onuň düşünjesinden üstündi. Kimdir biri Hudaýyň niýetini düşünüp bilermika? Ýöne Ýusup bir zat berk bilýärdi. Mesih şu ýerde, ol şu saçaň başynda, ol şu bayramçylykda bizi halas etjek biri günälerimiz üçin gurban getirilen guzudan ýer. Ol petirip çakyr etýär. Hiç kim hem muny bilmeýärdi. Hemmeler İsa seredip, onda Tövrat öwrenýän deňduşlaryndan hiç hil tapawut bolmadyk öz qakas bilen işleýän we Rimlileriň ejrasynda ulalýan 12 ýaşly oglan görýärdiler. İsa, Mesih, Hudaý biziň bilen.
Bütün bu yılların içinde Yusuf periştäniň sesini anyk ýadynda saklapdy. Ol sözleriň manylaryny düşünmegi Yusufy sandyratýardy. Bayramçylygyň 8-nji güni kapyda Yahya peýda bolmanynda Yusuf aňk-taňk boldy. Gurbanlyk guzusynyň başynda Pesah tamamlanyp barýardy. Hudaýyň öz wadasyny ýerine ýetirjekdigine inanýanlaryň öýleriniň gapylary şeýle guzynyň gany bilen çalnandy. Guzy, gan ýaly gyzyl şerap, petir, Yusufyň ýüregi syldy. İsa gözlerini galdyryp Yusufa seretdi we bir salymlap Yusuf öli İsa seredýän ýaly boldy. Ogluny bolan söýgü Yusufyň ýüregini doldurýardy. Ol gözlerini yumdy-da böwründäki ýiti agyr bilen görüşüp uludan demin aldy. Ey Hudaý! Ey Hudaý! Hudaý! Akşamlyk nahar ümsümlikde geçýärdi. Abygaýp Pesah petiri getirip onuň dolanan ýaglygyny aýyrdy. Onsoň onu bölüşdirip her kime bir döwüm berdi. Petiri iýip Yusuf özü bilen Meryem berýän 12 ýyldan bäri bilenlerini hemmeleriň haçan biljekdigi hakda oýlandy. Mesih şu ýerde. Hudaý biziň bilen tezara ol kul bolanlary azat eder. Bayramçylykdan öýlerine dolananlarynda Meryem aýallar bilen gelýärdi. Ýeke gideninden garyndaşlaryň bilen syýahat etmeklik hopsuzrakdy. Yakup bilen Yusuf beýlek oglanlar bilen öňde ylgap gidýärdiler. Meryem günar tanaçenni İsany görmedi. Emma ol onuň dogan oglanlary bilen gidýändigini anamlady. Bayramçylyk hepdesinde Meryem onuň öz dogan oglanlary bilen Ýerusalimde gezmegine ruhsat berip, öýlerine dolananlarynda da ony öz ýanynda saklamaklyga sebäp görmeýärdi. İsa Meryemiň howsalanmagyna hiç haçan hem sebäp bermeýärdi. Meryem özüniň jeliledäki garyndaşlary bilen duşşanynda da hiç de howsalalanmandy. Olary ýene-de görenine çenni ýene bir ýyl gerek bolar we şonuň üçin hem Meryem olar bilen gürleşmek isledi. Günüň ahirinde olar Yahuda ýerine ýakynlaşdylar. Meryem bolsa oglanyň arasyndan İsany tapmady. Siz İsany görmediňizmi? Biz ony düýünden bäri göremizok. Meryem şäp gitdi. Düýünden bäri onuň günüzin siziň ýanyňyzda ýokdugyny aýtjak bolýaňyzmy? Hawa, ol bizden gidipdi. Biz ony şondan soň görmedik. Ol Yusufyň ýanynda dälmidir? Meryem adamsynyň ýanyna algady. Emma ol hem İsany günüzin görmändir. Yakup, Yakup! Ilgap gelen oglanlaryndan Meryem İsa hakda sorady. Emma olar özleriniň uly doganynyň nirededigini bilmediler. Ey Yusuf! Ol hiç haçan hem özüni şeýle alyp barmandy. Ol niredeki? Ol Ýerusalimde galan bolmak ahmal. Onuň bilen bir zat bolundur. Ey Yusuf! Näme üçin men oňa üns bermedim? Meryem adamsynyň maňlaýynda peýda bolan ýortlary görüp, onuň özünden de beter howsalalan ýandygyny düşündi. Özleriniň Ýerusalimde İsany gözlänlerini deňeç beýlek çağalaryna seretmekliklerini haýyş edip, olar Meryemiň jigisiniň ýanyna geldiler. Meryem bilen Yusufyň İsa bilen gaýdyp gelenlerine çenni Yakuby, kiçi Yusufy we Hanany öz ýanlaryndan uzaga goýbermejekdiklerini Kleopa bilen Meryem söz berdiler. Şäheriň bayramçylyk şagalany İsany gyzyklandyran bolsa gerek diýip Meryemiň jigisi aýtdy. Belki de ol häzir şu ýere tarapylgaýandyr we ertirdaň çenni bizi ýeter. Meryem her bir sesi oýanyp howsalaly giýjän geçirdi. İsa, Yusuf hem oň uklamaýardy. Daňatmanka oýanyp ol özleriniň ýoly düşýändiklerini aýtmaklyk üçin Kleopany tuzurdy. Tapanyňdan soň onuň temmisini bermeklik ýadyňdan çykarmy? Diýip Kleopa olaryň ýyzlaryndan gaýgyryp galdy. Meryem bilen Yusuf gün watyp derwezeler ýapylyp ýetişmänkä Ýerusalime geldiler. İsany Abiyanyň öýünden tapmaklyk umydy bilen olar gön garyndaşynyň öýüne tarap ylgadylar. Oglanyň ol ýerde ýokdugyny göz ýetirip Meryem aglamaga başlady. Beýle giç bolan üçin siz onu gözlemäge gidip bilmersiňiz diýip Abiýa aýtdy. Eger siz häzir öýden çyksaňyz, onda Rim eskerleriniň ellerine düşersiňiz we olar sizi soragy tutarlar. Meniň oglum ýeteninde men nädip öýde oturup bilerin diýip Meryem ýüzlerini elleri bilen yapdy. İsa bilen näme boldyka? Yusuf aýalyny gujoklady. Ertir daňdan biz gözlege çykarys. Meryem adamsyna ýapyşdy. Men nädip muňa ýol berip bildim. Mehribanym, gorkma. Hudaý biziň oglumuzy gorar. Yusufyň mamladygyny Meryem bilýärdi. Adatçy Meryemiň ähli erwet duýgulary amala aşmaýardy.
Emma näme üçin bu onu köşeşdirmeýäkä? Meryemiň ýadyna ýene-de Simonyň sözleri düşdi. Seniň hem janyňa bir gylyş sokulur. Ol öz oglunyň hökümdarlygy eýe bolunanyny görmän ölürmkä? Ýa-da garry peýgamber hut şu wakan gözeňinde tutdumka? Özüni Hudaýyň berenini goramandygy üçin Meryem gorky we utanç eýeledi. Gadyrdanym, sen diňçiň almalysyň diýip Ýusup mäher bilen ýene berk aýtdy. Meryemiň akly boyun bolmaklygy goýmaýardy. Emma jedelleşer ýaly onuň güýji galmandy. Ol şeýle bir tapdy welin, hatda aýag üstünde zordan durdy. Gözleg hakynda gurrun etmekligiň geregi de ýokdy. Meryem möňürüp aglamaga başlady. Ey Hudaý, onu ýitirenim üçin meni bagyşla. Oňa üns bermedigim üçin meni bagyşla. Abiýe Meryem bilen Ýusufa İsany bazardan gözlemeklerini maslahat berdi. Çünki uly şähere gelen oglanlaryň bary hut şol ýere ylgaýardylar. Başga ýurtly satyjylaryň öz haritlaryny magtap, söwdegarlaryň bolsa arzan bahadan aljak bolup, söwdalaşan seslerinden dolu bolan bazaryň gaýda gaýmalaşygy oglanlaryň ünslerini özüne çekýärdi. Meryem bilen Ýusup bazaryň her bir köçelerine sin edip, ol ýerde bütün günün geçirdiler. İsa ol ýerde ýokdy. Meryem bilen Ýusup sinagoga bardylar. Ýöne olar özleri bilen Pesah bayramyny bellän dostlarynyň arasynda da Rim eskerleriniň türgenleşip geçirilişini sin edýän oglanlaryň arasynda da, ibadathananyň howlusyndaky pul çalşanlaryň arasynda da we haýwanlar üçin ýasalan agylyň ýanynda da İsany tapmadylar. Belki de ol Ýahýa duşandyr öýdüp Meryem bilen Ýusup ýesseleriň ýanyna ugradylar. Bu ýerleriň birinde de İsa ýokdy. Özlerini Hudaýyň beren ogluny gözläp tapmaklary üçin Ýusup bilen bir ýerden beýleki ýere alganlarynda Meryem bütün gün dile etmekligini besetmändi. İsa bilen bolup biljek zatlar gözeňine getirende Meryem gorky gaplady. Ol gaty ýaşdy, gaty mekirsizdi. Hawa, mehribanym diýip Ýusup ylalaşdy. Emma ol samsyk däl. Muňa garamazdan Meryem iýibem, içibem bilmedi. İsanyň haçan bizden aýrylandygyny men bilmeýärin. Men gaty utanýan. Ol biziň garyndaşlarymyň ýanynda durýdypdym. Ol hemmeler bilen bile gitýändir diýip oýlapdym. Goşlarymyz ýygnan günüm, bazar gün men onu soňky gezek görüpdim. Elbetde, ol maňa bir zatlar diýipdi. Men ýöne gulak asmadym. Näme üçin men oňa gulak asmadym? Şol gün Hysyrda kendi, hemmeler ýoly taýýarlanypdylar diýip Ýusup aýalyny gujaklady. Meryem, Meryem, Hudaý onuň bilendir. Onu Hudaý menden arar diýip gaty gorkýan. Ol adamsyna gysmyljyrady da gözlerini yumdy. Belki de indi Meryemiň beýleki çagalar we göwresindäki bäbek hakda aladas köpeleninde İsanyň güýje girenine deňiç onu Meryemiň durmuşyndan aýyrmagy Hudaý makul bilendir. İsanyň nirede bolaýandygyna seretmezden Hudaýyň hemişe de onuň bilendigini we onuň durmuşynyň Hudaýyň elindedigini Meryem akly bilen düşünýärdi. Ýöne şeýle bolsa-da Meryem gaty tolgunyp Hudaýa kendile ederdi. Ey Israýlyň Hudaýy, men öz oglumy görmek isleýän, meniň oglumy gaýtaryp ber. Ertesi gün abiýe öz dostu bilen sinagogada gürleşendigini Meryem bilen Ýusup aýtdy. İsany ibadathanada görendigini Elýakym aýtdy. Meryemiň ýüregi çaltyryp başlady. Umytdan ganat çykaryp, ol kellesine ýapynjasyny atdy da köçe algap çykdy. Ýusup hem onuň ýerine ýerdi. Da güýçli ýadaýança Meryem saklanman ylgap gitdi. Onsoň biraz ýörep, ýene de ylgamagyny dowam etdirdi. Ibadathananyň uzyn basgan çagy bilen Meryem ýokary galdy. Ol ibadathananyň içinde sütünleriň arasyndan seredip gözläp barýardy. Ene de ol İsanyň bolimlaryň arasynda oturandygyny gördi. Meryem gözüni İsadan aýyrman durdy. Ýüregi bolsa döşünden atylyp çykjak bolýardy. Ol ümsüm durup İsany goran üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirdi. Onsoň özü bilen Ýusufyň gelendigine, İsanyň üns bermän bu adamlar bilen gurruna güýçli gyzygandygyna Meryem haýran galdy. Ol hatda söz hakda aladalan ýanam däldir. Meryem ümsüm durup ogluny sin edende onuň gözleri ağaç göz ýaşlardan doldy. Bütün bu wagtyň içinde ol şu ýerde boldumyka? Ol garyndaşlar bilen habarlaşmaklyk ýa-da özüni söýýän maşgalasyny yetmeklik barada hiç hili çärede görmedimkä? Ol siziň duýgularyňyz hakda aladalan ýanam däldir.
Onuň sizin bilen iş ýokdur. Siz onuň üçin indi hiç kim hem dälsiňiz. Nädip ol size şeýle agry ýetirip bildi. Meryem gadap dowun geýdi. Nädip İsa onuň özü we Ýusup bilen şeýle gatnaşyk edip bildi. Ol elini adamsynyň elinden çekip alyp öňe ädimledi. Ýüzüne öwrilip İsa we Meryem gördi. Ol ýolgaryp ýerinden turdy. Meryem şeýle bir gaharlydy welin, hatda İsa oňatça käýemek isledi. Özüni nädip gorkudandygyny İsa bilmeýärmi näme? Meryemiň duýgulary onuň üçin hiçmi näme? Oglum, diýip Meryem titreýän sesi bilen aýtdy. Sen biziň bilen näme etdiň? Kakaň bilen men seni uly gaýgy bilen gözledik. Onuň size hormat goýmaýandygyna seret Meryem başyny ýaýkady. Ol oglunyň gözlerinde çaklyk görmedi. Ýön onuň näme barada oýlanýandygyny düşünüp bilmedi. Onuň oýu Ýerusalimde däldi, Nasiratadyr. Ýür, diýip Ýusup elini İsa'nyň eline goýup aýtdy. Kleopa bilen Meryem seniň doganlaryň we jigiň bilen oturandyrlar. Olar hem sen hakda gaýgylanýarlar. Meryem İsa'nyň elinden tutdy we olar çykalga tarap gitdiler. 5-nji bab. Indiki Tomusda Meryem gyz dogurdy da onuň adyna Sara dakdy. Elbetde Hanna gyz jigisine görepçilik edip başlapdy. Saranyň oýunjaklaryny ogurlap özüni üns berdirjek bolýardy. Oglanlar hem özlerini üns berdirjek bolup biderek zatlaryň üstünde urşýardylar. 18 aýdan soň Simon we Yahuda atly ekiz doganlar doguldy. Şu wagtda çenli Meryem gaýgyly täzeligi aňdy. Diňe İsa oňa dogulupdy. Onuň doganlary azaçyk wagtlap hem kulak asyjy bolup bilmeýärdiler. Yakup özüni alyp barşy bilen Meryemiň gaharyny ýetirýärdi. Ýusup, Hanna, Sara, Simon we Yahuda adamyň tebigatynyň günälligi hakyndaky öňden ma'lum bolan hakykat tasdiklaýardylar. Meryem bolsa hiç-de öz çağalaryna täsir edip olar günäden saklap bilmeýärdi. Olar jedelleşýärdiler we urşýardylar. Nädor hereketler üçin käýänlerinde bolsa olar özlerini aklamaga başlaýardylar. Öz islemlerine ýetjek bolup olar kän gaýgyryp aglaýardylar. Olara temmi berenlerinde bolsa olar ejeleriniň birini beýlekisinden kän söýýändigini aýdýardylar. Ne oňa sözler bilen ne de temmi bilen olarda rehimdarlyk oýaryp bolmaýardy. Meryemiň ähli çağalardy akylly we hereketjeňdiler. Ýöne İsa'nyň Hudaýa yaranmaklyk isläninde onuň jigileri özlerine yaranmaklyk isleýärdiler. Hatda olar ünsli we rehimdar bolanlarynda da olaryň tekebirligi özleri hakda görüň berýärdiler. Näme üçin siz İsa meňde bilmeýärsiňiz diýip Meryem ençemegedek öz çağalaryna gyýyrmak isleýärdi. Emma çağalarynyň her birinde Meryem özüni görýän bolsa, onda olaryň kämil däldiklerinde ýönkäri ýaly Meryem kimdir? Ýöne nähil bolandyklaryna seretmezden olaryň her biri Meryem üçin gadyrdandylar. Olar Ýusup bilen özüniň çağalarydy. Meryem beýleki enelere sin edeninde özüniň ýagdaýynyň olaryňkydan hiç bir ütgeşik däldigini görürdi. Durmuş hemişelik görüşdi. Her bir çağa diňe bir şatlyk däldi. Hatda täze aladalarda getirýärdi. Onu ýitep giyindirmeldi. Bilim berip dogry ýoly salgy bermeldi. Özüniň Ýusupdan doglan çağalarynyň ýekejesine de dogruçyl diýip bolmazdy. Meryem olary ýagşyn ýaman saýgarmaklygy öwretýärdi. Ýyllar geçýärdi. Meryem ýeke İsa'nyň kämil oguldygyna aň getirip onu synlaýardy. Aýallaryň arasynda Meryem özüni iň ýalkanan hasaplaýardy. Meryem oňa seredeninde ýürek şatlykdan dolýardy. Ibrahimyň, Ishagyň we Yakubyň Hudaýynyň hut özüni saýlandygyny Meryem hayran galmagyny dowam etdirýärdi. Meryemiň beýleki aýallardan hiç de tapawdy ýokdy we özüniň çağalary kimin kämil däldi. Beýlek sapaklar bilen muny hem Hudaýyň Meryeme öwretjekdigi şüphesizdir. Meryem öz üstünden gülüp İsa'dan başga da çağalarynyň bardygyny Hudaýa minnetdarlyk bildirýärdi. İsa'nyň kämildigi we bu dünýede ýaşaýan adamlardan ýokardygy, özü bilen Ýusubyň munasipdyklary üçin däldigini Meryem bilýärdi. Muňa seretmezden Hudaýyň niýetleriniň amala aşmagyny çaltlyk bilen görmeklige bolan sabyrsyzlygy bilen Meryem wagtal göreşmeli bolardy. Ey Hudaý,
İsa'nın şöhrata eýe bolşyny görürüm ýaly maňa uzak ýaşber. Bir wagtlar Meryem hiç de hayallyk etmän Hudaýa Hawwa diýip oňa boyun bolupdy. Emma indi hut şol sadaja ynama görä Hudaýyň wadasynyň amala aşmagyny, insan ogluny boyun bolan dünýäni görmeklige sabyrsyzlyk edýärdi. Haçan ey Hudaý, haçan seniň ogluň hökümdarlygy eýe bolar? Onuň adalaty dikeldip bize azatlyk bermegine biz ýene näçe wagt garaşmalydyr? Ýene näçe wagtlap seniň ogluň meniň ärimiň ustahanasynda işlemegini dowam etdirir? Paşalygy gurmaklygyň wagty haçan dolar? Ýeri arasalap, onuň eren bagynda syýal etýänçe ol ýene näçe wagtlap ustahanany süpürer? Haçan ol Israýlyň ezjilerini dargadyr? Ey Hudaý, haçan, haçan? Ahirinde Meryemiň sabyrsyzlygy şeýle bir güýjedi welin, hatda ol özüni mundan artyk saklap bilmän bir gün Isadan sorady. Sen özüň kimdigini bilýärmi? Ol jogap beregine sesini çykarmady. Emma Meryem özüninkide berk durdy. Oglum diýip ýene de gaýtalady. Sen bilýärmi? Näme ol bu soragdan howsala düşdi? Näme ol Meryeme mehr we howsala bilen serejäkä? Meryem onu gaýgylandyrmajak däldi. Ol diňe soraýardy. Kä wagtlar İsa Meryeme edil şu pursatda qysýaly serejärdi we Meryem özüniň onu gaýgylandyrýandygyny duýýardy. Emma näme üçin? Meryemden başga kim onu güýçli söýýändir? Meryemden başga kim oňa şeýle wepalydyr? Meryem oglunyň ýanyna gelip onuň ellerinden tutdy. Näme üçin Mesihiň elleri edil ýöneki hyzmatkaryň elleri ýalyka? Ey İsa, paşanyň şeýle gabarçakly eller bolmalmyka? İsa mehre bilen Meryemiň egini sypalady. Men atamyň ogludyr. Onuň gözlerine bakyp Meryem oýa batdy. Ol kim gözüňinde tutýaka? Hudaýmy ýa-da Yusuwy? Onuň bu dünýä nädip gelendigi hakda oňa ýene-de gurrun bermelmika? Onuň özüni aýan etmekligini Meryemiň özü bilen bile bütün dünýäniň garaşýandygyny oňa aýtmalmyka? İsa, sen meniň hem oglumsyň. Men ýöne özüň munasip bolan hormatyň taňa goýulmagyny görmek isleýändirin. Meryem onuň güýjüniň peýda bolşyna üns berip başlapdy. Hatda iş üçin adamlaryň pul tölemedik wagtlarynda da ýa-da özleriniň önümlerini Rim eskerleri äkdenlerinde de olaryň gündelik iýmäge we içmäge zatlary bardy. Giýjanyň garaňkysynda çyranyň ýanmagy üçin ýag tapmagy mümkinçilikleri bardy. Muňa garamazdan İsa'nın akıldarlykda we güýçde ösdigi saýyn durmuş ýeňilleşmeýärdi. Onuň göreşi öňküsinden de agyrlaşan ýaly bolýardy. Ýeňişler oňa aňsatlyk bilen berilmeýärdi. Emma ol bu hakda hiç açan hem ne Meryeme ne de Yusufa gurrun bererdi. Ol özüniň kanun boýunça ýerini eýeläninde adamlaryň durmuşlary ýeňilleşermike? Samuel peýgamber Dawudy paşalygy berläninde Dawud heniz ýaş oglandy diýip Meryem aýtdy. Ol ulalyp hakyky paşa bolýança 10 ýyldan da kän wagt gerek boldy. Sen kämilsiň, sen bir eýam taýynsyň. İsa'nın maňlaýynda der damjalar peýda boldy. Ejejan, meniň sagadym heniz gelen däldir. Onda haçan geler İsa? Seniň sagadyň haçan geler? Meniň sagadym gelenok diýip ol ýene-de gaýtalady. Näme üçin ol beýle gaýgyly görünýärkä? Meryemiň gaharartýardy. Meryemiň İsa'ny geplemeklige mejbur edesi geldi. Elbetde Meryemiň muny bilmekligi haky bardy. Näme üçin doglandyň? Näme etýändiň görmekligim üçin men ýene näçe garaşmalydyryn? Sen meni gıynayan, Hawwa, emma men seni, seniň ýagşylygyň üçin gıynaýandyryn. Oglunyň halkyň öňündäki borjun ýerine ýetirmekligi onuň ejes goldaw bermeli dälmidir näme? Men sen söýýärin oglum, sen muny bilýänsiň. Seniň üçin Yusuf bilen men kän zatdan geçmeli boldyk. Emma men özümden seni kimdiň bilýärmikäň diýip soraýaryn. Ejejan, meniň görjeklerim bary bu adalatyň dikelmegidir. Bu dogry dälmi näme? Sen garaşmalysyň. Men garaşmakdan ýadadym. Töwereňe göz aýla İsa. Halkyň ejer çekýändigine seret diýende Meryemiň sesi titredi. Meryem özüni dolduran lapkeşlik bilen görüşmäge synaşyp ýzyna öwrüldi. Haçan İsa? Haçandygyny maňa aýt we men senden bu hakda gaýdyp soramaryn. Men seni gıynamaryn diýip Meryem ýene-de gaýtadan ýzyna öwrülüp
göz ýaşlarynyň perdesi arkaly ogluna seretdi. Senden haýyş edýän. İsanyň gara gözleri nemlendi. Ýüzünde ter damjalar peýda boldy. Meniň sagydym gelmedi diýip ol ýene-de gaýtalady. Onuň sesinde bir zat Meryem sandyramaga mejbur etdi. Onuň jogap bermejek soraglar gaýtalap bermekligi bilen Meryem onu öňküsünden-de beter gynandyrýandygyny düşündi. Howsala düşen we gaýgylanan Meryem ýekejede söz aýtmady. Munyň deregine ol Ýusufyň ýanyna baryp, onuň Isa bilen gürleşmegini haýyş etdi. Ýusup hemişe-de onuň bilen gürleşip bilýärdi. Elbetde Isa oňa ynanyr. Bu barada sen ondan soramaly däldiň. Näme üçin? Men onuň ejesidirin. Sagady geleninde Hudaý oňa aýdyr. Isanyň hökümdarlyk alan pursaty, onuň adalaty dikeltjekdigini bilibem. Sen nädip beýle sabyrly bolup bilýäň? Töwereňe göz aýla Ýusup. Biz oňa şu wagt mätäşdiriz. Näme üçin onuň şu wagt özüni aýan etmeýändigini soramaga meniň hakym ýokdur. Ýusufyň sesinde bir zat Meryemi howsalalandyrdy we ol adamsynyň gözlerine gön seretdi. Seniň pikiriňçe meniň hem muňa hakym ýokmy näme? Bir wagtlar Erem bagynda howene aldanypdy. Indi Meryem hem sinaga salynýan dälmika? Hawa, men şeýle pikir edýän diýip Ýusup ýuwaş emma berk aýtdy. Isan sen dogan bolsaň-da oňa durmuş beren Hudaýdyr we ol durmuş bilen onuň näme etmelidigini Hudaýyň özü çözýändir. Baryn Hudaýa tawşyraý Meryem diýip Ýusup aýalyny ýanyna çekdi. Sagady gelende Hudaýyň özü Isaýdyr. Hulukmy? Meryem kellesini adamsynyň döşüne degirdi-de onuň ýüreginiň urşuna kulak goýdy. Ol ulydan demin alyp durmuşynda bolup geçen wakalar hakda uzak wagtlap oýlanyp durdy. Hudaý onuň bilen bir gezek gepleşipdi. Ýusup bilen bolsa 4 gezek gepleşip onuň ýollaryna ýolbaşçylyk edipdi. Onuň adam Hudaýyň erkini amala aşyrmaga synanyp ýaşaýardy. Meryem özüni, Isany we beýleki çağalaryny Ýusufyň güýçli söýýändigini günde görürdi. Hudaý Ýusufy Meryemiň adamsy we maşgalasynyň başy bolmaklygy üçin saýlapdy we Meryem onuň maslahatlaryna kulak asmalydyr. Ýusuf, Isa, onuň ten boýunça bolan jiglerine syn etmek halaýardy. Olaryň oýunlary we degişmeleri Isany güldürýärdi we onuň gülki sesleri Ýusufyň göwnüni şad etýärdi. Çağalar, köşeşiň, doganyňyzyň oturmagyna mümkinçilik beriň. Bize Dawud we Goliat hakda gurrun ber, diýip Ýakup Isadan sorady. Ýok, bize Ýeşua we Yeriha hakda gurrun ber. Söweşler hakdaky gurrunlar diňlemeklikden oglanlar ýadamaýardylar. Isa, bize ýene-de Nuh we onuň gämesi hakda gurrun beräý diýip Hanna ony gujaklap sorady. Haýyş edýän, sen muny birýem ençemegedek eşitdiň diýip Ýakup garşy çykdy. On diňlemekden men ýadadım. Isa ekiz doganlar diýdinde oturtdy. Biz ilk haýsyndan başlarys. Isany günde görüp Ýusup kä wagtlar bu ýigidiň özüniň hususy ogly däldi, Hudaýyň ogludygyny ýadyndan çykarardy. Bu barada ýatlanynda Ýusup güýjüniň artandygyny duýdy. Isa ýazgylary çağalary okap bermeýärdi. Ol bu gurrunlary şeýle bir gurrun berýärdi welin edil özü ýazan ýalydy. Kä wagtlar Isa özünden bir zatlar goşardy we onuň gurrunlary edil Tövratdaky wakalaryň şaýatkarynyň şu wagt gurrun berişine meňdeýärdi. Ýusup aýalyna seretdi we ol haly dokaýan gurralynyň başynda oturup Isanyň dünýäniň ýaradylyşy hakdaky gurrunlaryny hezil edip diňleýärdi. Isa ýeriň ýaradylyşy, onuň başda boş we şekilsiz bolandygy hakda gurrununa başlady. Isanyň töwereginde Ýusufyň teninden bolan çağalar otyrdylar. Isa mukaddes ruhdan dolupdy. Emma Ýusup munyň näme aňlatýandygyny düşünüp bilmeýärdi. Oglanyň 15 dolupdy we onuň çekkeleri ejesiniňki, gözleri bolsa Ýusufyňkydy. Adamlaryň Mesihiň gelmegine mätäşdikleri hakda Ýusup näçe gezek eşitipdi. Israildan Hudaýyň näme garaşýandygy hakyndaky olaryň dawalaryny Ýusup näçe gezek eşitipdi. Hudaý biziň öz egnimizden Rim agalygyny taşlamagymyzy isleýär. Hudaýyň hökmüniň şeýle bolandygy üçin biz ejir çekýändiris. Biz bir ýandan bäri kän ejir çekmeýäsmi näme? Eger biz pötüne tudurup Rimlere garşy çyksak, Hudaý bizi goldarmy näme?
Diýmek biz hereketsiz bolmaklygymyzy dowam etdirip, soňky çöregimizi Rimlileriň ellerimizden almaklaryna ruhsat bererismi? Biz garaşýarys. Ýene näçe garaşmaly bolarys? Näçe? Gözlerini yumup Ýusup kursa arka berdi. Şu gün agyr gün boldy. Ol Sephoris'e barıp gelipdi we indi özüni gaty ýada duýýardy. Özüniň gazanan pullarynyň maşgalama täşkleri üçin zordan ýeterli boljakdygyna seretmezden Ýusup olar üçin Hudaýa minnetdardy. Ol özüni Hudaýyň iýberen iş üçin minnetdardy we özüniň ýüküni götermäge paýlaşýan Isanyň bardygy üçin bolsa ol Hudaýa uly minnetdarlyk bildirýärdi. Ýene de el agrady. Barmaklary doň bolup, agry bütün endamyna ýaýrady. Ýusup ellerini okalap, terasaplyk bilen ýerinden turdy. Ertir sabat güni we ol dinjalar Ýusup Isanyň töweregindäki çagalara seretdi we ony ýene-de bir pikirgen galdyrdy. Özüniň hemmelerden de güýçli söýýän oglany Ýusupyň öz ogly däldi. Bu oglum meniňki däldir. Edil gury we meýbesiz ýerde ösen ýaşyl ösümlige meňzäp, ol bu kiçijik şäherde ösüp boldy. Ol owadan we beýik keşwe eýe däldir. Adamlar oňa seredip onda agaç ustasynyň oglundan uly birini görmeýärler. Ol söz sözläninde bolsa jigilerinden başga kim oňa kulak asýar? Hatda olar hem Isanyň biziň birimiz däldigine düşünmeýärler. Ol meniň adym ewetidir diýeniň ogludur. Hudaý onuň bilendir. Hudaý biziň bilendir. Wagty dolup özüni halka aýan edende onu kabul ederlermike? Ýusup huç soraglar özüne berende Işaya peýgamberiň şu sözleri onuň ýadyna düşdi. Ol äsgerilmedi, insanlar tarapyndan taşlandy, agry çekip syrkawçylyklara uçrady. Emma biziň syrkawlyklarymyzy ol ýük edindi we agyrlarymyzy ol çekdi. Onuň yaralary bilen biz şifa tapdyk. Hudaý bolsa ählimiziň günämizi onuň üstüne ýükledi. Ýok, emma Hudaý onu dertlere duçar etmegi makul bildi. Onuň jany günah kurbanlygy hökmünde getiriler. Ýusup ellerini döşüne degirdi. Ýusup, saňa näme bolýar? Diýlen Meryemiň sesini Ýusup duýdansyz eşitdi. Ýusup, Ýusup özüni aýalynyň gujagynda dugyny duýdy, emma şonda da gözüni Isadan aýyrmaýardy. Isa kakasyny eline aldy. Şol pursat gen galyp gorkan beýleki çagalar hemmesi bilelikde gepleýärdiler. Sesiňizi kesiň diýip Meryem gıýgyrdy. Gorkmaň, doganyňyz kakaňyza kömek etmekçi bolýar. Isa Ýusupy düşekde ýatyrdy. Ýusup Isanyň hosalalan ýandygyny, onuň ýüreginde göreşiň gitýändigini görýärdi. Isanyň durmuşynda özüniň adamzat tebigaty bilen göreşip, synaglara duçar bolmadyk wagtlar bolýardymyka? Ýigidiň maňlaýynda der damjalarynyň peýda bolandygyny Ýusup gördi. Wah, diýip Ýusup iňledi. Diňe ahirinde öldürilmek üçin Isa göreşip, yamanlygy ýeňermike? Beýle bolşy mümkinmike? Döwünde agyr güýçlenýärdi we Ýusup özüniň ölüm sagatynyň ýakynlandygyny düşündi. Çagalarym, ýakynma geliň, geliň diýip Ýusup zordan aýtdy. Çagalar gelip onuň düşeginiň ýanynda diýdilerini epenlerinde Ýusup çagalarynyň her birini ogşap olara pata berdi. Doganyňyz Isa kulak asyň, ejeňiz hormatlaň, Hudaýa bil baglaň. Sen çagalarsyň Ýusup diýip Meryem onuň patasyny alyp aýtdy. Gözleri bolsa göz ýaşlardan dogludy. Seniň sagaljakdyň men bilýärin. Diňe Isa, beset diýip Ýusup aýalynyň agzyny eli bilen tutdy. Ýöne özleriniň isleýändikleri sebäpli täsinlik bolar diýip olar guman etýärmikäler. Hudaýyň ogly, beýik biri bar bolan Isa özleriniň buýruklaryny ýerine ýetirer diýip olar umyt etýärlermike? Baryny Hudaý çözýändir diýip Ýusup pışırdady. Biz Isa üçin ýük bolmaly däldiris. Ejesi ogluna seredende Meryemiň ýüzi agarypdy. Aýalynyň gözlerinde Ýusup dilegi gördi. Meryem, men Isa bilen gürleşmelidirin. Hawa Ýusup diýip Meryem çaltlyk bilen ýerinden galdy. Her bir dem alşy oňa agyr ýetirýärdi. Elleriniň barmaklary doň bolupdy. Köýnegi dere batypdy. Meryem çagalar bilen otagdan çykdy. Özüniň ulaglyna seredende Meryemiň gözleri göz ýaşlardan doldy. Seniň oňa kömek edip biljekdiň men bilýärin. Kömek et, haýyş etýän kömek et diýip Meryem otagdan çykdy. Otag başandy. Isa Ýusupyň ýanynda otyrdy. Ýusup ýylgyrdy. Döşündäki agyryn ýeňip
ol İsa'nın elini aldı da döşüne degirdi. Biz senin yükün yeňilleşdirýän däldiris. Siz muny etmeli hem dälsiňiz. Yusufuň damagy doldy. İsa, olaryň yüreklerini ýumşat. Çağalar senden haýyş etýän, olaryň baryny düşünüp, halas bolmaklary üçin olaryň yüreklerini ýumşat. Her kimiň öz saýlamalydyr. Hatda onamy da biz Hudaýdan alýandyrys. Emma olar seniň Mesihdiňe inanmaklygy saýlarmy kalar? Saýlarmy kalar? Sen maňa inanýanmy? Yusuf İsa'nın gözlerine seretdi. Hawa diýip Yusuf gyrlan sesi bilen aýtdy. Sen çağalar bilen gürleşönüňde men İşaýa peýgamberiň sözlerini ýatladym diýende Yusufyň gözlerini göz ýaşlary örtdi. Guzu kimin diýip ýazgylarda ýazylan guzu kimin ol ölüme äkitildi. Yusuf unus bilen İsa'nın gözlerine seretdi we olarda çäksiz söýgüni we rehimdarlygy gördi. Ol bary ýogy 15 ýaşındady. Emma Yusuf onda Daniel peýgamberiň aýdan Hudaýyň ogluny gördi. İsa'nın doğulun gününden başlap Yusuf ondaky güýji duýýardy we onuň töwereginde gitýän tükenmez söwüş duýýardy. Ömründe ýekejek edek hem İsa güýçden gaçmandy we sinaglara boyun bolmandy. Hiç haçanda, hatta yoldaşlarynyň Zilotdyr Dawud paşanyň oýunlaryny oýnanda da Yusuf İsa'nın elinde kılıç görmändi. Dünýäniň her bir adamyň janyny haramlayan ten höweslerine İsa ýekejek edek hem ýol bermändi. Hudaýdan başga kim tükenmez sinaglara garşy durup bilerdi? Guzu kimin ol ölüme äkidilipdi. Yusuf gözlerini yumup bir salym ağlady. Sen biziň günälerimiz we jazalarymyz öz üstüňe alyp gurban bolarsyň. Ine näme üçin sen bize iyi berildiň? Şeýle dälmi diýende onuň doğulun gününden başlap terbiýelen oglanyny gözü düşende oňa bolan söýgü Yusuf doldurdy. Emma Yusuf onu öz ogly hasaplamaýardy. İsa bilen bolmaly zatlar sebäpli Yusuf gorkup bastı. Adamlar sen terk ederler. İsa hiç zat hem diýmedi. Ol diňe elini Yusufyň maňlaýyna goýdy. Onuň beýleki elini bolsa ölüp barýan Yusuf öz ýüregine goýdy. İsa, men sen söýýärin, meniň çağalarym halas et, öz ejeňi de ol düşünýän däldir. Meryem nädip şu wagtda çenne tabyrsyz bolup, özüniň soraglary bilen hemişe İsa kyn azap berip bilerdi. Arkaýyn bolay diýip İsa aýtdy. Men onuň bilendirin. Men gaty gowşadym. Indi hem Yusuf Hudaýa şüphe ederim-ka. Arkaýyn bol diýip İsa mehri bilen aýtdy. Yusuf ýene de gözlerini yumdy we edil İsa'nın yuwaş eşden ýaly boldy. Sen oňat we bepaly hyzmatkär boldun. Çağalar ýene de otaga girip, kakalaryň gurşanlarynda agyr ýene de güýçlendi. Meryem de şoň boýunda dyzyny çöküp, adamsynyň elini berip gysdy. Yusuf oňa bakyp ýylgyrdy, emma geplere güýji ýokdy. Onuň oňat aýal we oňat ene bolandygyny Yusuf aýtjak boldy. Emma ol öň hem Meryem'e şeýle diýerdi. Meryem özüň Yusufyň söýýändigini bilýärdi. Meryem İsa seredende Yusuf aýalynyň gözlerinde aljyraňlygy, gorkyny we dilegi gördi. Yusuf geplemäge synaşdy. Meryem gulaklaryny onuň dodaklaryny tutup aşağı egildi. Anan, boyun bol. Meryem kellesini adamsynyň döşüne goýup ağlady. Yusuf İsa seretdi. Olaryň mätaç bolan ýeketäk biri göz ýaşlary bilen gapynyň agynda ümsüm durdy. Ol öz kakasynyň erkin ýerine getirip, Yusuf ölümden halas etmeklik üçin hiç zat hem etmeýärdi. Gen galaýmaly. Emma Yusuf indi hiç zatdan hem gorkmaýardy. Ol uludan demin aldy. Ol gözlerini yumup öz hojaýynyň şalygyna girdi. Yusuf diýip adamsynyň demin almagyny besedeninde Meryem gaty ses bilen gyýgyrdy. Yusuf diýip ol adamsynyň eglinden tutup gujaklady. Bu nädip beýle bolup bildi? Meryem İsa seretdi. İsa ağlady. Näme üçin? diýip Meryem möňürüp ağlady. Näme üçin? Yusufi İsa'nın sagaldyp biljekdigini Meryem bilýärdi. İsa'nın şeýle ygtyarlygy eýedigini Meryem bilýärdi. Özüniň diňe elde girmekligi bilen ol handan sagaltmadymy? İsa olaryň çöreklerini köpeldip, küýzelerini ýagdan doldurmadymy? Näme üçin ol Yusufyň ölmekligine ýol berdi? Yusuf Meryem güýçli söýýärdi ahyrin. Çünki ol siz hakda aladalanýan däldir. Çünki ol diňe özüniň maksadyna gulluk edýändir. Ýok,
Meryem ona inanmaýardy. Ol İsa'nın gözlerindäki gaýga inanýardy. Onuň ýüzügi güýçli söýýändigini Meryem bilýärdi. Olaryň usahanada bile işlenlerinde hedil edip gülýändiklerini Meryem näçe gezek görüpdi. Ýazgylar okanlarynda olaryň bilelikde aşak egilen kellelerini hem görüpdi. Indi bolsa seniň ogluň ýöne durup kakasynyň ölýändigine sen edýär. Ol hiç zat hem etmeýär. Indi sen ýedi çağalar bakmaklygyň üçin ärsiz ýeke dul bolup galansyň. Şeýdip Hudaý sen hakda alad edýärmi? Ýok. Bu elhenç pikirleriň öz aklyna ornaşmagyna Meryem ýol bermez. Şüpheleriň öz ýüreginde ornaşyp, olaryň ol ýerde öz zäherlerini dökmeklerine Meryem ýol bermez. İsa diýip Meryem iňledi. İsa, ol şol pursat ejesiniň ýanyna gelip, elini onuň egine goýdy. Ejejan, men bärdedirin. Meryem aglap, Ýusufuň jesedini düşekde ýatyrdy we mähir bilen onuň ýüzüni elledi. Indi onuň güýji, akly goldagy we söýgüsi bolmanynda Meryem nädip ýaşar? Hudaý, Hud Ýusuf bilen gürleşip olar ilki Misri, onsoň ýene Israila we şu ýere Nasira getirmänmidi? Hergede Hudaýyň perişdesi Ýusufa görnende ol hiç bir şüphesiz oňa boýun bolardy. Gorka düşen, gaýgylanan we aljyraýan çağalar aglaşýardylar. Meryem olaryň duýgularyny düşünýärdi. Çünki onuň özü hem betbagtçylyklardan ker bolupdy. Meryem'in de özüniň näme etmelidigini düşünjek boldy. Yerinden turup, ol özüniň egindäki İsa'nın ellerini gysdy. Ilkinji ogul bolandygy sebäpli indi İsa maşgalanyň başy bolupdy. Onu jaýlamaklyk üçin atyr satyn alar ýaly mende pul ýok diýip Meryem doganyny aýtdy. Ol nädip Ýusufuň jesedini jaýlamaga taýýarlar? Ejejan, emma bizde atyr bar diýip İsa garşy çykdy. Ol yerinden turdy-da Ýusufuň müneşjemlerini getiren sowgatlaryny salyp goýan gutusynyň ýanyna bardy. İsa gutyny açdy-da atyr salynan çüýşän aldy. Bu näme? Diýip Meryemiň dogany sorady. Biz muny ulanyp bilmeris diýip Meryem garşy çykdy. Al diýip İsa çüýşän Meryeme uzatdy. Emma bu saňa berilen sowgatdyr oglum. Sowgat diýip Meryemiň dogany kä İsa, kä Meryeme seretdi. Bu çüýşe beýle sowgaty kim berdi? Bu meniň sowgatym diýip İsa sözüni dowam etdirdi we men muny islänme berip bilerin. Ol çüýşän Meryemiň elini tutturup, ony dogany we Ýusufuň jesedi bilen otagda galdyryp daşa çykdy. Agy bilen Meryem çüýşän aldy. Ogluny boýun bolup, Meryem möhüri aýyryp, çüýşän açdy we otagy hoşboý islerden doldy. Söýgüli adamsynyň aradan çykanyndan soň bir näçe aýlaryň içinde Meryem gatty tolgunly we aljaraňy ýagdaýda boldy. Wagtal ol görünmeýän düşmanlaryň her hili ýöňkeýji pişirdalary bilen göreşýärdi. Onuň edip biljek ýeketäk alajy bu kellesini ýapynjasy bilen örtüp dilek etmeklikdi. Ey Hudaý, näme üçin bizden Ýusufu alandyňy we näme üçin durmuşyň beýle agyr bolýandygyny men düşünmeýärin. Näme üçin seniň ogluň hem beýle adamlar ýaly bir döwüm çörek üçin derin döküp işlemelidigine de düşünmeýärin. Ençeme ýyllaryň geçendigine seretmezden heniz hem onuň özüni aýan etmeýändigine düşünüp bilmeýärin. Emma men seniň wagdalaryňa inanýaryn ey Hudaý. Sen İsa'nyň beýik bolup, oňa gudraty güýçli Hudaýyň ogly diýjekdigini aýdypdyň. Babasy bolan Dawydyň täjini oňa berjekdiňi hem sen aýdypdyň. Onuň şalygynyň baky boljakdygyny hem aýdypdyň. Hud dün bolan ýaly men bulary ýadymda saklaýan. Meniň ýadymdadyr. Emma ey Hudaý, seniň wagdalaryň ýerine ýetmegine garaşmaklyk gaty kyndyr. Maşgalan eklemek üçin İsa kän işläp, ahlaksyz adamlar bilen iş salşmaly bolýardy. Beýle adamlar öz kartlaryny bermäge howlugyp, hiç bir esas ýok ýerinde hemişe durmuşdan nägile bolýardylar. Ýöne İsa'nyň özünde çykýandygyny Meryem ýekejek gezek hem görmändi. Wagt geçýärdi. İsa özüniň uýalary üçin Hudaýdan gorkýan ýaş ýigitler tapyp, olara toý gurup beripdi. Ol kakasyndalan tärlerini, jigilerini öwredip, olar bilen kakasynyň ustahanasynda işleýärdi. İş bilen birlikde İsa olary Hudaýyň ýollaryny hem öwretmekligi synaşýardy. Yakup we Ýusuf bilen gürleşmek gaty kyn bolýardy. Yakup özüni erbet alyp barýardy. Ýusuf bolsa ondan göreldi alýardy. Ýöne İsa olar söýmekligini besetdirmän, sabyrly bolup,
şol bir wagtyň özünde berk durýardy. Eger Rimliler biziň halkymyz gyrýan bolsa, onda Tövraty öwrenmekligiň näme ähmiýeti bar? Men kılıç bilen iş salşmagy öwrenmelidirin diýip Ýakup İsa bilen ýene we ýene dawalaşyp gygyrýardy. İsa bolsa arkaýynlyk bilen oňa jogap bererdi. Sen Hudaýa boyun bolan we palygyň saklamalysyň. Ýakup gyzardy. Men Hudaýa wepalydyrin. Näme üçin men wepal däldirin? Men kanun öwrenýändirin, onu ýatdan bilýändirin. Sen öwrenýärsiň, emma düşünýän dälsiň. Seniň ýüregiň gahardan doludur. Meniň ýüregim dogry gahardan doludur. Büýüne kan dökýänleriň ýyllaryna eýermeklik bu dogry işmidi? Büýüne Rimlini maňa görköz. Ýakup diýip Meryem gahar bilen gygyrdy we şol wada özüni el almaga synanşdy. Doganyňa kulak as. Ýakup ejesine tarap öwrildi. Sen hemişe de onuň tarapyny tutýarsyň. Eger ol menden uly bolsa, onda bu onuň ähli zady bilýändigini aňlatýan däldir. Gaharlanan Meryem ýerinden turdy. Edil maşgalanyň başyna hormat goýuşyň ýaly sen doganyňa hormat goýmalysyň. Onuň saňa diýýänlerine kulak goý. Men diňlemek islemeýärin diýip Ýakup ýüzüni eller bilen ýapdy da lapkeşlik bilen ağlap başlady. Meryem İsa seredip onuň öz doganyny köşeşdirmegini haýyş etdi. Emma İsa ýerinden turup ýene de uzak wagtlap daga gitmeklik üçin öýden çykdy. Öz çağalar bilen bir oturup Meryem olara nasihat bererdi. Siz İsa kulak asmalysyňyz. Onuň işleýiş ýaly size öwretmekligine ruhsat bermelisiňiz. Çünki ýöne bir doganyňyzdan onuň uldugyny siz wagty gelende göz ýetirersiňiz. Ýusup ejesine seretdi. Her Yahudiňiň özüniň ilkinji ogluny edil Mesiha seretişi kimin seretýändigini muallim aýdypdy. Munyň şeýle däldigine göz ýetirenine deňeç, muňa inanmaklygyny dowam etdirýär diýip Ýakup açy gepledi. Meryemiň gözleri göz ýaşlardan doldy. Olar täsinlik dileýärlermi? İsa siziň jigiňiz sagaltdy. Ol çörek köpeltýär. Ol hemişe de biziň küýdelerimizi dol saklaýandyr. Ýakup ejesine bakdy. Sen şeýle hasaplaýaň. Bu sözlerden Meryem üşäp gitdi. Ol özüniň kiçik ogullaryna ýatlatdy. İsa elini Hananyň maňlaýyna degirdi we onuň gyzygyny geçdi. Gyzgyn geçenden soň ol Hanany eline alan bolmagy mümkin. Eje, meniň ýadymda diýip Ýusup uly doganyny goldady. Kakam dolanyp geleninde sen gaty ýada bolunyň sebäpli hatda aýak üstünde hem durup bilmändiň. Hanna bolsa uklap ýatyrdy. Hanna ölüm ýatsagynda ýatyrdy. Meryem özleriniň kakalar Ýusupa meňzeýän kesir ogullaryna seretdi. Emma olaryň ynamlary Ýusupaň ynamyndan gaty gowşakdy. Olaryň garşylyk görkezişleri Meryemiň gaharyny getirýärdi. Barıň we doganyňyzyň usahanasyny süpürşdiriň. Barıň, ýa-da baryn ol siziň üçin etmelidirmi? Garaşmaklygyň kyndygyny Meryem bilýärdi. Emma İsanyň hökümdarlygy eýe bolan gününi hökman görerler we şonda olar oňa ynanyp, onuň ýanynda durarlar. Wagty dolar, ýyllar geçýärdi. Her baharda Meryemiň uly oly Pesah bayramy üçin özleriniň Ýerusalima ýola düşmeklerini aýdardy. Her ýyl Meryem oňa seredeninde şatlyk tolgunman duýardy. Wagt doldumy? Şu ýylmy? Ýerusalima bolan her bir ädim Meryemiň ýüregini şadýanlykdan doldurýardy. Ähli garyndaşlarynyň Dawud şanyň şäherine ýygnanyşyp Pesah naharynyň başynda toplananlarynda Meryem şu ýyl Ilyas peýgamberiň peýda bolup Mesihiň gelýändigini wagt etmekligi hakda gyzgyn dilek ederdi. Çörek döwüp hemmelere geçirerdiler. Çakyr içip ajy otlar iýerdiler we kapynyň agzynda Ilyas peýgamberiň gelendiginden habar almaklygy üçin iňkiç çagan iýererdiler. Her gezek Meryemiň ýüregi dürkülde burýardy. Ol ýerde Ilyas peýgamber ýok. Ýyllar geçýärdi. İsa erkek bolup ýetişipdi. Zekeriýa bilen Hananyň oglu bolsa peýda bolmaýardy. Her gezek Meryem özüniň garyndaşlary bilen käsesini galdyryp şeýle diýerdi. Indiki ýyl Ýerusalimde. Onsoň ol özüniň lapkeşlik göz ýaşlaryny İsanyň görmezligi üçin kellesini aşağı eýärdi. 6-njy bab. Meryem elindäki küýze bilen bayırdan düşüp şäher goýusynyň boýunda nowata durdy. Ol aýallaryň Ýordan derýasyndan peýda bolan bir täze peýgamber hakda etýän gurrunlaryny çalaja eşitdi. Özlerini Hudaýyň peýgamberler diýip yglan etýän adamlar hemişe de tapylýardy. Meniň oglum şol ýere baryp onu diňläpdir diýip
bir ayal gurrun berýärdi. Ol dün gece dolanyp gelip Peýgamberiň Huju bilen Işaya peýgamberiň kitabyndan wagt etýändigini aýtdy. Seniň pikiriňçe ol Mesihmi-ka diýip beýleki ayal sorady. Hudaýdan başga kim muny bilsin? Meniň adamym şu gün erden Ýahýanyň wagtlaryny dinlemäge gitdi. Öz ýany bilen ogullarymy hem ekitdi. Bu ady eşitip Meryem gaty tolgundy. Onuň ady Ýahýa diýdiňmi? Oňa Ýahýa suwa çümdüriji hem diýýärler. Tolgunmasyny saklap, Meryem köýdesini suwdan doldurdy-da, onu eline goýup baýrak alyp başlady. Köýdäni öýüň ýanynda goýup, ýüzüne suw sepdi-de, Isanyň işleýän hussahanasyna tarap howlukdy. Ýerdan derýasynda Ýahýa atly peýgamberiň wagt etýändig hakda men hut şuny eşitdim diýip oňa habar berdi. Biz baryp onuň Elizabetiň oglumy ýa-da däldigini anyklamalydyryz. Isa Gural ýasamagyny dowam etdirýärdi. Men ol hakda eşitdim. Ol bilýärdimi? Onda näme üçin ol Meryem'e hiç zat aýtmady? Meryem ogluna ýakynlaşdy. Biz hayal etmän gitmelidiriz. Men häzir baryp Ýakup bilen Ýusufyň taýýarlanmaklaryny aýdaryn. Olar biziň bilen gitmelidirler. Elbetde Simon, Yahuda, seniň gyjyklaryň hem öz ärleri bilen gitmelidirler. Olaryň bary biziň bilen gitmelidirler. Isa kellesini galdyryp, ejesine seretdi we soň ýene-de iş dowam etdirdi. Meryem ýüzüni çytdy. Ýahýanyň peýda bolmaklygy biziň garaşýanymyzyň alamaty dälmi näme? Ejejan, bar zadyň öz wagtydyr. Indiki bir näçe hepdeleriň içinde Meryem arkaýynlygy saklajak boldy. Emma Nasirada özlerinden başga hemmeleriň Ýahýanyň wagtlarynda bolan ýalydy. Uýunyň daşynda aýallar hemişe-de suwa çümdüriji hakda gurrun ederdiler. Derýanyň boýuna kän adam ýyglanýar. Bir fariseýiň Ýahýany dinlemäge gelendigi we Ýahýanyň hem oňa aly höwrenler nesil diýendigi hakda eşitdim. Hatda salgyt ýygnaýjylar hem Rim eskerleri hem onu dinlemäge barýardylar. Meniň oglum Ýahýa bu Mesih diýip hasaplaýar. Meryem titräp gitdi. Hemmeler haýran galýarlar diýip beýle haýal aýtdy. Lapkeşlik bilen özüniň oglum Isanyň Mesihdigini gyýgyrmajak bolup Meryem dilinde işlemeli boldy. Gün-günden Meryem hasta güýçli tolgunýardy. Ahirinde Meryem çytap bilmedi. Men ol ýere gitjek Isa diýip ogluny ýüzlendi. Men Ýahýany görjek. Isa ejesi bilen gitjekdigini teklip etmäninde Meryem gatylap keç boldy. Meryem özüniň kiçi ogullary bilen geleninde Ýordanyň kenarynda topar erkekler, aýallardyr çağalar ýygnaşypdyrlar. Märeke gaty ses etýärdi. Kimdir biri bir daşyň üstünde oturan saqqally erkek bilen gurrunlaşyp otyrdy. Ol erkek düýe ýüňünden edilen geyim geyip biline bolsa deri guşagyndan updy. Bu saçly erkek Elizabetiň oglumyka edil çölde gyýgyrýanyň sesini dinlemekler üçin bütün Nasiranyň bu ýere ýananan ýaldy. Bu ýerde jelep aýallar we ruhanlar, Rim eskerleri we Yahuda kanunçylary, daýhanlar we balykçylar bardylar. Dogurdanam, günäleriniz boyun alyp, Hudaýa ýüzlenendiňizi öz durmuşyňyz bilen suwd ediň diýip Ýahýa kenarda duran fariseýlere seretip gyýgyrýardy. Siz biz azatdyryz, çünki biziň kakamyz Ibrahimdir diýmäň. Bu hiç zady hem suwd edýän däldir. Hudaý islese şu daşlardan hem Ibrahimyň ogullaryny döredip bilýändir. Hatda uzakda durup Meryem onuň sözlerini adamlaryň nähil kabul etýändiklerini görüp bilýärdi. Fariseýler gopbamsylyk bilen başlaryny galdyryp ol ýerden aýrylýardylar. Ýahýa olaryň izlaryndan gyýgyrýardy. Palta eýýam agaçlaryň düýbünde ýatyr. Oňat meýwe bermeýän her bir agaç kesilip oda taşlanır. Eje diýip Yahuda eli bilen beýleki tarap görkezip Meryem'e ýüzlendi. Isa ol ýerde. Derýanyň kenarynda duran märekanyň arasynda Meryem Isany gördü. Onu gurşan erkeklerdir aýallar özlerini Ýahýanyň suwa çümdürmegini haýyş edýärdiler. Isa peýgamberiň ýanyna ýakynlaşanda Meryem'iň ýüregi dürküldäp ugrady. Günäleriniz boyun alandyňyz üçin men sizi suwa çümdürýärin diýip Ýahýa elini erkegiň egine goýdy-da onuň çümmegini buyurup onsoň onu suwdan galdyrýardy. Ýaň suwa çümdürilen erkek derýadan çykanda Ýahýa kenarda duran Isa seretdi. Peýgamber sesini çykarman, onuň suwa girip öz ýanyna gelýänçe gözüni aýyrman Isa seretdi.
Yahya heniz ejesiniň göwresindeke ol İsa'ny bir ýan bilýärdi. Meryem Simon bilen Yahudanyň ellerinden tutup ýakynrak barjak bolup märekanyň arasyndan ýörap başlady. Yahya bilen İsa gysgaça gürleşdiler we İsa suwa çümdi. Özüniň ünsün edil kimdir biriniň ýokarda çekişi ýaly edip Yahya asmana seretdi. Meryem hem asmana seretdi. Emma hiç bir enaý zady görmedi. Yahya elini İsa'nın üstüne uzatdy. Peýgamber uly hormat bilen Hudaýyň ogluna serejärdi. İsa izine öwrülüp suwdan çykdy we kenar boýunça gitdi. Şol pursatda bolsa bir näçe ýaş ýigitler çaltyrak Yahya ýakynlaşmaklyk islegler bilen derýa girdiler. Ýöreň ogullarym, biz hem doganyňyzyň edişi ýaly edeliň. Meryem töweregine göz aýlap, İsa görünmezmikät üýdüp, çağalaryny suwa çümdirmeklik üçin derýa alyp bardy. Bir gezek onu gören ýaly boldy. Emma ol adamyň Nasira däldi, Gündoğur tarapy gidendigi sebäpli ol adam İsa däldir diýip oýlady. Sabat günü Meryem bilen onuň iki çogullary öýlerine gelenlerinde ol ýerde İsa ýokdy. Soňrak hem ol dolanyp gelmedi. Bir hepde geçti. Onsoň ýene biri. Onuň iz süre ýene bir hepde geçti. Emma İsa henizem ýokdy. Ol nirä gitdike? Öýe bolan ýolda oňa garakçylar duşup, onu gany boýap, ýola taşlap gitdilermike? Elbetde beýle däldir. Onda onuň bilen näme bolup bilerke? Yakup bilen Yusuf tolgun ýardylar we özleriniň doganyny gözlemäge gitdiler. Olar bir hepdeden soň nägile we gaýgyly bolup geldiler. Ejejan, onu hiç kim hem görmändir. Haçan öýe dolanmaly diýip hasaplasa, şonda da İsa öýe dolanyp geler diýip, aýdanda Meryem özünden onuň sözlerinde uly ynamlyk bardy. İsa'nyň nirede bolýandygyna seretmezden Hudaýyň onuň bilendigini we Hudaýyň öz ogluny her hil bela we tyrdan goraýandygyny Meryem bilýärdi. Herodesiň buyrugy bilen Yahyanyň türmä taşlanandygy hakyndaky habar eşdenine çenli Meryem howsalalanmady. Yahyanyň azat edilmegini talap etmeklik üçin onuň ogly Ýerusalime gidäýdimike? Seniň ajaýyp ogluň nirede? diýip goýunyň başynda aýallar Meryemden soraýardylar. Meniň ärimden azal oňarmaklyk üçin siziň usahanaňyza barypdy we ol ýerde diňe Simon bilen Yahudan görüpdir. Meryem İsa'nyň suwa çümdirilmek üçin Ýordana gidendigini aýtanda aýallar başlaryny ýaýkadylar. Emma bu bir näçe hepde mundan ozal bolupdy. Diňe özü hakda alad edip, seni oglanlar bilen ýeke galdyrmagy gowy däldir. Ýekeje de söz aýtman, özleriniň ul doganynyň gidendigi üçin Meryemiň kiçi ogullary da gaharlydylar. Emma Meryem özüniň ilkinji oglunu gorap, İsa özüne kakasynyň aýdyşy ýaly etmelidir diýerdi. Biziň kakamyz aradan çykdy we indi İsa maşgalanyň başydyr. Simon we Yahuda uzak wagtlap İsa bilen Tövrat öwrenip, onuň usahanasyna kömek ederdiler. Şonuň üçin hem olaryň özleri indi öz açdyk işläp bilýärdiler. Diýende İsa'nyň indi hiç açan hem gaýdyp gelmezliginiň mümkindigi baradaky pikir Meryemiň kellesine geldi. Ol Mesih ahyryň, onuň Jeliledaky tanymal bolmadyk şäherjige gaýdyp gelmeginiň näme ähmiýeti bolar? Belki de ol Ýerusalime gidendir. Eger Ýerusalime bolmasa, onda nirä giden bolmagy mümkin? Ejesini howsala salýan bu nähil oguldur? Meryem howsala düşmeli däldir. Ol Hudaýa bil baglamalydyr. Hiç bolmanda ol özüniň nirä gidip, haçan dolanjakdygy hakda saňa aýdyp bilerdi ahyryň. Eger ol şeýle gowy bolýan bolsa, onda näme üçin saňa ýekejede söz aýtman gitdi? Özüniň nägileliklerini İsa aýtmaklyk gerekmike? Şu wagtda çenli ol Meryem şeýle howsala salmandy. Ol hiç açan hem sebäpsiz we dileg etmän hiç bir işe baş goşmazdy. Ol seniň ogluň. Seniň başdan geçiren gaýgylaryň üçin ol jogap bermelidir. Ol Hudaýyň ogly we maňa hiç de borçly däldir. Meryem ýüzüni elleri bilen ýapyp aglamaga başlady. Onuň ýanynda Yakup bilen Yusuf otyrdylar. Aýag ucunda Simon bilen Yahuda yerleşipdiler. Gapdalynda bolsa onuň gyzlary bardylar. Emma hiç açan hem Meryem özüni şunuň ýaly ýekesi saýmandy. Yusufuň aradan çykandan bäri ol şeýle ýekeligi duýmandy. İsa'nyň rahatlanmasy we diregidi. Meryemiň garaşmadyk wakasy amalaşypdy. Goý, ol gelsin we onu öz ýerinde meniň oturtjakdygyma syn ederiz. Ýok,
Wada yerine etmelidir dip Meryem başyn galdyrdy. Hudaý biziň bilendir. İsa bolsa baryn dogry edýändir. Ejejan dip Ýakup Meryem gujaklady. Meryem bolsa oglundan ýa çekilip durdy. Hudaý biziň bilendir we siz Mesihiň dawany bilen şeytan mınjyratjak gün görürsüňiz. Meryem çağalarynyň howsalaly bakışlary bilen bir-birlerine seretişlerini önüs berdi. Onuň ýüregi gaýgydan doldy. Olar ynandyrmak üçin Meryemiň sözlerinden de ulsy gerek boldy. Olaryň ýüreklerini ütgetmeli bolar. Meryem Kana şäherinde ýaşaýan garyndaşlarynyň toýa ýollananda öýüne tarap ylgap gelýän ogly Ýahudany gördi. İsa gelýär, ol öýe dolanýar. Şatlykdan aglap Meryem özüni ilkinji ogluny garşylamak üçin aşak ylgady. Ol İsany gujaklap howsala bilen oňa seretdi. "Sen näde horlanpsyň?" diýip Meryem gurky bilen aýtdy. "Günede ýanypsyň" diýip ol oglunyň günde yanan ýüzüne elini degirdi. "Ýür, sen iýip içip dinjiň almalysyň." İsa gülkü bilen ejesini göterip, onuň ýangaklaryndan ogşady da ýene aýag üstünde goýdy. "Ey aýal, sen näme üçin hemişe meniň näme etmelidigimi görkezmäge synanşýarsyň?" Meryem onuň bilen güldü de elleri bilen onuň güne yanan ýüzüni kysdy. "Eni öz ogly hakda alat etmeli däldirmi näme?" diýenden soň Meryem özlerine seredip duran bir topar erkekleri gördü. "Bu adamlar kim?" Meryem olaryň ýüzlerine gowja üns berip, olaryň ikisini tanady. "Ýakup, Ýahya, meniň doganym Zebedeýiň jany sagmy?" diýip Meryem salamlaşmaklyk üçin erkekleriň ýanlaryna bardy. "Sagdyr Meryem" diýip Ýahya jogap berdi de Meryem gujaklady. Emma İsanyň ýüzüne ermekligimiz üçin onu taşlandygymyzdan ol gaty nägeli. Meryem beýleklere de göz aýlap bu toparyň durly adamlardan owaratdygyny öz içinden belledi. "Ýörüň, hemmäňiz üçin hem meniň çöregim ýeter. Ertil bolsa biz meniň Kanadaky garyndaşymyň toýuna gideriz. İsa seniň dostlaryň biziň bilen bile gidip bilerler." Bütün akşam Meryem şatlyk bilen İsa we onuň dostlaryna hyzmat etdi. Ýakup bilen Ýusup gelip İsa bilen gepleşmeklik üçin onu çağırdylar. Olaryň maşgala baradaky aladany İsanyň üstüne atjakdyklaryny Meryem anyk bilýärdi. Emma özüniň aýtjak her bir sözüniň peltesine ýagdamdyrjakdygyny da bilýärdi. Şonda da özüniň bardygyndan Ýakup bilen Ýusup dillerini saklarlar öýdüp, Meryem gapynyň basagasynda durdy. Ýöne şonda da doganlaryň arasyndaky gurrun çylşyrymly boldy we Meryem İsanyň sabyrly bolup, doganlarynyň her bir iňeşlerini dinlänlerinden minnetdar boldy. Meryem tolgunýardy, emma İsa gurrunga başlanda ol onu ünsül dinläp otyrdy. "Meni ruhun alyp barjak ýerine gitmelidirin" diýip doganlary ünsün bolanda İsa aýtdy. Ýakup gaharly görünýärdi. "Ejemiz näme?" İsa elini Ýakupyň egine goýdy da mähri bilen ýylgyrdy. "Men öz ejem hakda hukman alat ederim." Maşgala hakdaky aladanyň ýeke İsanyň eginde bolman doganlaryň hem aladalanmaly wagtynyň gelendigine Meryem hem edil Ýakup bilen Ýusup ýaly anyk düşündi. İsanyň şu wagtda çenli bolmandygynyň sebäbini aýtmandygy we geljek üçin hiç ýyly wada bermändik üçin doganlar gaharlanyp ol ýerden turup gitdiler. Özüniň kiçi ogullarynyň neneň diňe özler hakda alada edijilerdigini Meryem anyk gördi. Şu wagtda çenli ähli zat hakda alada edip gelen doganlarynyň bolmanynda olaryň durmuşlary agyr bolar. Olar diňe özler hakda däl-de başgalar hakda hem alada etmeli bolarlar. Özüniň aýratyn söýgüsini İsanyň eýelendigi üçin doganlarynyň oňa gawanjaňlyk etýändiklerinde Meryem görýärdi. Ogullarynyň özüniň teni we gany bolandyklary üçin Meryem olaryň ählisinde söýýärdi. Meryemiň ýöne bir ganyndan we teninden bolandan hem İsanyň uludygyny olar haçan düşünerkäler. Näme üçin İsa bilen gelen nätanş adamlar onuň Hudaýdan bolan nuruny onuň öz doganlaryndan hem anyk görüpdirler. İsanyň bu dostlary neneň dürlüdirler. Olar ýaşlary, işleri, bilimleri we ýaşaýan ýerleri bilen bir-birlerinden tapawutlanýardylar. Simon Petrus, Meryemiň ýaşdaşyna barabar bolan sakkallar agaryp başlan balykçydy. Onuň kiçi dogany Andreas bolsa daýhany däl-de kanunçy adamy meňzeýärdi. Natanael bolsa hiç zat diýmän İsanyň aýdanlaryny bir kulak asýardy.
Filipus bolsa kanunun dürli tawşyryklaryny Meryemiň oglunyň düşündirmegini gaýtalap soraýardy. Muňa seretmezden Yakupdan, Yusupdan, Hannadan, Saradan, Simondan we Yahudadan tapawutlykda bu adamlar İsa'nyň her bir sözüni sypdyrmajak bolýardylar we olaryň gözleri umyt bilen ýagtylanandy. Gün ýaşandan soň bolsa Meryem çyralary ýakyp İsa'nyň öýde bolandygy sebäpli arkaýyn ýatmaga gitdi. Indik bary gowy bolar. Ertesi gün Meryem, İsa we onuň dostlary Kana toýa ýola düşdiler. Ol ýene-de bir salymlap özüniň uly oglunyň ünsüni çekmek isleýärdi. Emma İsa'nın özüniň şagirdleri gyzyklandyrýan ýalydy we olara bir zatlar gurrun berýärdi. Belki-de Meryem soňra onuň bilen ýekelikde gürleşip biler. Özüniň öýde bolmanynda Meryemiň oglu üçin dokan uzun köýneginiň oňa gelişýändiginden hoşal bolup, Meryem İsa'nyň egini sypalady. Özüniň oglunyň nirededigini bilmänindäki şol howsalaly günler bu iş Meryemiň hem elini hem kellesini işsiz galdyrmandy. Meryem İsa we onuň dostlary bilen geliniň ýigidin öýüne getirilýän wagtyna golaýlap toýa ýetişip geldiler. Bütün şäher toýa çağırlypdy we çağırlanlary her hili nygmatlar we şerap bilen garşaldylar. Durly gurallarda saz çalynyp, adamlar giýjän ýaryna çenni tant etdiler. Meryem toýda beýle kän adam görmändi. Wagtal saçaklara täze nygmatlar getirýärdiler. Toý dawrasynyň 2-3 günläp uzaga çekendigi sebäpli şerap öňküsi ýaly bol getirilen okdy. 4-nji gün Meryem nägile pışyrdalar eşitdi. Öýlenýän Yakup özüniň gelinligi bilen şeýle bir gyzygypdy welin, hatda hyzmatkarlaryň ýüzlerindäki howsala ünsem bermeýärdi. Hyzmatkarlaryň biri toýun guramaçysynyň ünsüni çekjek boldy, emma peýdasy bolmady. Meryem hyzmatkaryň ýanyna bardy. "Sen näme hakda aladalanýaň? Bizde diňe bir küýze şerap galdy, başga ýokdur. Yakubyň öýünde ýene bar bolmak ahmaldyr." Hyzmatkar "Ýok" diýip başyny ýaýkady. Eger toý gutarman şerap gutarsa, onda ýigit maskaralanar. Betbaht Yakup beýle wakan başyndan geçirip bilmez. "Ýör, men oglum bilen gürleşeýin. Ol bize kömek edip bilýändir." Meryem İsa ýakynlaşanda ol öz dostlary bilen gurruna gyzypdy. Ol İsa'nyň töweregindäki adamlaryň ortasyna girip, onuň öňünde diýdi çökdi-de ýuwaşlyk bilen şeýle diýdi: "Olaryň şeraby guturupdyr." "Ey hatyn, meniň işimiň saňa näme dahaly bar?" diýip İsa ýuwaşça etdi. "Meniň wagtym entek gelip ýatanok." Meryem kellesini galdyrdy-da haýyş bilen onuň gözlerine seretdi. Toýda şerabyň yetmezlik etmegi ýigidi maskaralap, jemgyýetde onu awraýsaz etjekdigini İsa Meryemden gowy bilýärdi. Meryem İsa'nyň ýaş garyndaşynyň ýagdaýynyň özü üçin bipark däldigini bilýärdi. Galyberse-de İsa bu toýa özüniň dostlaryny da getirip, adamlaryň sanyny artdyrypdy. Meryem ýylgyryş bilen İsa'nyň elinden tutup onu oşady. Onsoň ol ýerinden galdy-da güýçli howsala düşen hyzmatkaryň ýanyna baryp şeýle diýdi: "Size näme diýse şonda ediň." Bir çete çekilip Meryem İsa'nyň hereketlerine üns berip durdy. Ýerinden turman İsa diýwaryň ýanynda duran 6 sany daşdan ýasalan küýzelere seretdi. Häzir olar boşdular, emma arasalanmak däwine içenli olar suwdan doldurarlar. "Küýzeler suwdan dolduruň." Hyzmatkarlar geň galyp bir-birlerine seredişdiler. Olaryň näme hakda oýlanýandyklaryny Meryem göz öňüne getirip bilýärdi. Eger güýçli serhoş bolan mehman hem şerap bilen suwuň tapawudyny bilýän bolsa, onda onuň diýýänini etmekligiň näme peýdasy bardy? Ýöne olaryň ýagdaýlary umytsızdy we olar buyruk ýerine ýetirmäge howlukdylar. İsa özüniň şagirdleri bilen gurrun dowam etdirende, hyzmatkarlar çaltlyk bilen küýzelerden guýa we ýene-de ýyzlaryna ylgaýardylar. Küýzeleriň agzlaryna çen doldurulanynda dere watan hyzmatkarlar İsa'nyň ýanyna geldiler. "Indi şulardan goýup toýun guramaçysyna kidiň" diýip İsa buyruk berdi. Meryem suwdan goýup toýun guramaçysynyň ýanyna giden hyzmatkarlaryň ýyzlary bilen gitdi. Gyzyl sowukluk guramaçynyň käsesine goýuldy we Meryemi şatlykdan hayran galmak tolgunmas gurşap aldy. Guramaçy käsesinden bir owut dadanda onuň gözleri ýalpyldady. Guramaçynyň
Ýigide aýdanlaryň eşderi ýaly Meryem ýakynda durdy. Herkes öňü bilen gowşeraby. Köpçenlerinden soň bolsa erwedini berýändir. Emma sen gowşeraby, heni-de çenle saklap goýupsyň. Şatlykly ýylgyryş bilen Meryem gapdalyna bakdy we şagirdleriniň ýüzlerindäki şatlygy gördi. Tolgunan hyzmatkarlar täze şerab mihmanlaryň arasynda paýlaşdyryp Isanyň edenini hemmeleri gurrun berdiler. Meryem bularyň baryny görýärdi we onuň gözlerinden şatlyň göz ýaşlary akýardy. Indi olar ynanarlar, özü we Ýusup baradak bar gıybatlar indi besediler. Onuň ogullary, gyzlary we dostlary hakykaty bilerler. İsa Meryemiň halkynyň ýüzlerçe ýyllardan bäri garaşýanydyr. İsa ol öz halkyny azat eder. Emmanuel, Hudaý biziň bilen. Tizara Israil halky azat bolar. Olaryň bary bilelikde Nasira dolanyp gelip sinagoga gitdiler. İsa öňde oturdy. Dostlar bolsa onuň ýanynda oturdular. Tewraty okap, Musanyň kanunlarynyň manysy hakda gurrun edilişini diňlejek bolup, Meryem tolgunma bilen öň hatarlara tarap geçip barýardy. İsa ýerinden turandy, ümsümlik aralaşdy. Çünki onuň Jelile deňiniň boýundaky wagzlaryny köpler eşitipdiler. Kanadaky toýdaky onuň suw şeraby öwrüş hakynda gurrun hem berýän ýaýrapdy. İsany çagyryp, garry mogalim elini uzatdy. İsa ýapynjasyny düze düşürip, Tewrat okalýan ýere galdy. Mugallim oňa ýazgylary uzatdy. İsa onu açyp okap başlady. Rabbiň ruhy meniň üstümdedir. Çünki garyplara hoş habar bildirmegim üçin ol meni mesgetdi. Meryemiň ýüregi çaltlyk bilen urup başlady. İsanyň Tewrat okaýşyny Meryem adamsy bilen üns berenlerinde Ýusubyň aýdanlary Meryemiň ýadyna düşdi. Onuň sesi dip Ýusup göz ýaşlary bilen aýdypdy. Ol kanunlary okanda onuň sesi hiç bir adam kada meňzemeýär. Ol ýatlanan aýatlar gaýtalaýan ýaly däldi, edil aýdylanlarynyň baryny bütün ýüregi bilen başyndan geçirýän ýaly edip okaýar. Ine-de Meryemiň söýgüli ogly İsa hemmeleri özüniň Hudaýyň Mesihdendigini, adamlaryň şu wagta çenli garşan Mesihdigini aýan etdi. Meryem İsanyň oturan ýerindäki oglullaryny seretjek bolup aşak bakdy we gorku bilen olaryň eginleriniň aşak egilip başlarynyň sallanandyklaryny gördi. Garyplara hoş habar bildirmegim üçin ol meni mesgetdi. Men tutsaglary azatlygy, körlere gözüniň açylmagyny yglan etmäge, zulmasynda kalary azatlyga çykarmaga, Rabbiň merhemet ýylyny yglan etmäge berdi diýip İsa ýazgylary dolady da mugallima berdi. Onsoň ol aşak düşüp öz ýerinde oturdy. Ümsümlik höküm sürýärdi. Hemmeleriň gözleri İsa diklendi. Meryemiň ýüregi gitdikçe güýçlürýärdi. Bir erkek adam ýerinden galdy. Bu Mesihiň sözleridir. Ol Hudaýa dil ýetirýär. İsa Petrus diýip adlandyrýan şagirdiniň böküp ýerinden turandygyny Meryem gördi we ol şagirdiň ýangaklary gyzarypdy. Eger onuň nämäni gözüňde tutýandygyny sorasaňyz, onda belki onuň sözleri güýçlenip barýan sesleriň içinde ýitip gitdi. Men onuň täsinlikler döredendigini, suw şeraby öwrendigini, ekin buğday we haşalotlar hakda tymsallar aýdandygyny, onuň akyldarlygy eýedigi hakynda eşitdim. Onda akyldarlyk we täsinlik döretmäge ukyp nireden bolsun diýip garaňkylykda duran adam güldi. Ol bary ýogy agaç ustasynyň ogludyr, onu beýle beýik etýän näme bolsun? Meryem özüniň daşyndaky aýallaryň ünslerini özünde digini duýdy. Nasiranyň ýaşaýjylaryň ýatlaryna Meryem, Ýusup we İsanyň doguluş hakdaky biderek gurrunlar düşdi. Meryem derewatdy. "Ýok" diýip ol ýuwaş aýtdy. "Ýok, biz onuň ejesi Meryem tanaýandyrys" diýip kimdir beri goşdy. Onuň doganlary Ýakuby, Ýusuby, Simony we Ýahudan hem bilýändir. Ýygnananlar Meryemiň ogullaryny gözdükdiler we olar özlerini masgaralananlar kimin duýdular. Onuň doganlary hem biziň aramyzda diýip ýene bir aýtdy. Meryem göz aýlap Saranyň gyzaryp ýüzüni ýapynjasy bilen örtendigini, Hananyň bolsa çykalga tarap ylgap sinagogadan çykyp gidişini gördi. "Ýok" diýip Meryem başyny ýaýkady da özüne töweregindäkileriň hem gynanç bilen hem de
höküm bilen seretýändiklerini duydy. Ol beýle tarapyna öwrülip, ýanynda duran aýalyň pişirdisyny eşitdi. Men bolsa Ysany hemişe täsin oglan hasaplapdym. Bugynyň masgaraçylygyny Meryem ömür ýuwup bilmez. Isa oturmagyny dowam etdi. Indi ol özüne peýgamber diýär, diýip bir erkek adam gahyr bilen gygyrdy. Isa gorkudan iki büklen doganlaryna seretdi. Öz maşgalasynda da diýip ol ýerinden turup özüni masgaralanýanlara seredip aýtdy. Size dogrusyny aýdýaryn, Israýlyň zamanynda Israýilde bir topar dul hatyn bardy. Gök 3 ýyl 6 aýlap baglanyp, bütün ýurda açlyk düşende Ilyas olaryň hiç biriniň ýanyna iýberilmän, diňe Saýdadaky Sarepta şäherinde bolan bir dul hatynyň ýanyna iýberildi. Elisha peýgamberiň zamanynda da Israýilde bir topar heýbere keselli adam bardy. Ýöne Siriýaly Namandan başga olaryň hiç biri tämiz bolmady. Bize beýle diýmegi bilen ol öz hakda näme oýlanýarka? Ol Hudaýa dil ýetirýär, onu daşlap öldürmeli. Ýok, diýip ogluny erkekleriň tutandyklaryny görüp Meryem gygyrdy. Şägirdler bolsa onu goramaga çalyşdylar. Meryem aýallaryň arasyndan geçip aşak ılgap gitdi. Onu goýberiň, meniň oglum goýberiň. Erkekler ayaga galyp Ysany şägirdler bilen bile sinagoganyň gapysyndan iteklap çykardylar. Adamlar Isa bilen onuň şägirdlerini bayırlyga tarap äkdenlerinde Meryem hem olaryň ýyzlary bilen gitdi. Ýok, diýip Meryem dyngysyz gygyrýardy. Näme etýändiňiz siz bilýän dälsiňiz. Erkekleriň biri Meryem itip goýberdi we ol diýzine ýykyldy. Özüne gelip Meryem eli bilen daşlardan ýapyşdy. Agyr zerarly ol demini alyp bilmän, zordan aýagyna galyp märekäniň ýyzyna düşdi. Birden hemmeler saklandylar we geň umsumlyk höküm sürdi. Märekäniň arasyndan Isa çykdy we gapdallaryndan geçip barýan adamlaryň her biri edil özlerini bir görünmeýän eliň ýyza çekişi ýaly ýyza çekildiler. Agyrlyk bilen demini alyp Meryem gözüniň ýaşlary bilen Isanyň ýanyna ylgap gelip onuň aýagyna ýykyldy. Isanyň ýanynda şägirdleri hem durdular. Isa olaryň gözlerini aç, goýalar görsünler, seniň muny başarýandygyňy men bilýärin. Özüň kimdigini olaryň görmeklerine mejbur et. Isa şäheriniň çetinde Jelile deňine eltýän ýolda durup Meryeme seretýärdi. Ejejan, olar öz ýüreklerini gatatdylar. Onda olar ýumşat, haýyş etdiýän Isa meniň üçin edäý. Isanyň gözlerinde şeýle gaýgyn Meryem hiç açan hem görmändi. Isa elini uzatyp mehri bilen onuň ýangaklaryny sypalady. Ejejan diýip ol mehri bilen ýüzlendi. Mundan beýle Nasira meniň öýüm däldir. Meryem hayran galyp Isanyň gözlerini üns bilen seredýärdi. Isa, sen nädip beýle diýip bilýän? Bu ýerde men, seniň jigileriň Isany özüne çekip ber gujaklady. Meryem hem öňküler ýaly ogluny gujaklady. Emma anda bar zatlar ütkäpdi. Meryem Isanyň söýgüsiniň gaty güýçlüdigini duýdy. Emma muňa garamadan ol ejesinden daşlaşyp barýardy. Meryem Isany öňsünden de bir gysdy. Emma ol elini aýryp ýyza çekildi. Onsoň ol ýuwaş ses bilen şeýle diýdi. Her kimiň öz saýlamalydyr. Bir salymlap ol ejesiniň ýüzüne üns berip seredip durdy da onsoň ýyzyna öwrüldi. Isa ýol bilen aşak düşüp başlandy. Onuň bilen şägirdleri hem gitdiler. Meryem öz çagalaryny üýşürdi. Siziň doganyňyz Nasiradan gitdi we indi ýyzyna dolanmaz. Eger Isa öýe dolanyp gelýände de onu sinagoga goýbererler diýip şüphelenýän, diýip Ýakup aýtdy. Meryem onuň elini gysyp beýleklere seretdi. Ol Jelile deňiziniň ýoly bilen gitdi. Ol Kapernauma dolanýar diýip çaklaýan. Biz ol ýere gitmelidiriz. Nasiran bir näçe günläp taşlamaklyk belki de gowy pikir bolsa gerek diýip Ýusuf aýtdy. Goý bu ýerde hemmeler hem köşeşsinler. Biz Isa bilen hem gürleşip bileriz diýip Ýakup goşdy. Ejejan, men ärim üçin gerekli bolaryn diýip hana ejesine ýüzlendi. Men ondan ruhsat alman gidip bilmerin. Sary hem uýasy ýaly gaýgyly görünýärdi. Sinagogada bolandan soň biziň haýsy birimiz onuň ýanyna gidip bileriz. Meryem olaryň dönükliginden gen galdy. Siz doganyňyzyň bir gezekde aldanyny görüpmidiňiz? Ýok ejejan diýende Ýakubyň gözleri garaldy. Emma ol hiç açan hem özüni Hudaý diýip yglan etmändi. Ol çyndanam Hudaýyň ogludyr diýende
çağalarynyň özüne çiňerilip seretýändiklerini Meryem gördi. Ol Hudaýyň periştesiniň özüne peýda boluş hakda gurrun berdi. Mukaddes ruhdan göwrel bolandygynda gurrun berdi. Hudaýyň periştesiniň qakalary Ýusufyň düýşüne girip Isanyň mukaddes ruhdandygyny aýdandygyny Meryem çağalaryna gurrun berdi. Isanyň dowlanyna çenni özüne Ýusufyň ýakynlaşmandygy hakda hem aýtdy. Şeýle hem Meryem Betlehemyň üstünde peýda bolan ýyldız hakda, müneşçemleriň gelişleri hakda, ähli bäbekleri öldürmeklik baradaky Herodesiň buyrugy hakda hem gurrun berdi. Gurrunyny gutarıp Meryem çağalarynyň her birlerini birin seretdi de gaýgy bilen uludan demin aldy. Näme siz maňa inanmaýarsyňyz? Ellerini diýiniň arasynda bir gysyp Ýakup öňegildi. Onuň ýüzünde howsala görünýärdi. Biz çağalaryň nädip dogulýandygyny bilýändiris. İsa biziň doganymyz we biz ony söýýändiriz. Men aldaýandyryny öýtýäňmi? Hakykat deregine olar gıybatlara inanmaklygy makul bildiler. Biz diýip Ýakup bir salym sakyndy da ilki beýlekleri ondan ýene-de ejesine seretdi. Seni näde dogry ýola salypdyrlar diýip oýlaýarys. Meryem gahar we ýygranç eýeledi. Näde dogry ýola salypdyrlar? Nädip? Kim? Kakaňyz Ýusupmy? Kakaňyz Ýusup ýaly çyn ýüregi bilen ymtylýanlaryň arasynda Isadan başga dogry adam tanaýaňyzmy? Isa hemişe de adalatly we dogry hereket etmedimi näme? Ýakup başyny sallady. Hud onuň kanuny ýerine ýetirýänligi hem onuň Hudaý däldigini suwd edýändir. Meryem ýerinden turdy. Ol çağalaryna gaharlanyp, olar üçin öňküden de beter gorkdy. Eger olar Mesihi ret etseler, onda olar bilen näme bolar? Biz Kapernaum'a gideriz. Doganyňyz size baryny düşündirer. Ýakup bilen Ýusup Isa bilen gurlaşmaklyk üçin ýerden turdular. Emma Isanyň hemişe kysýaly ýekelikde wagtyny geçirmeklik üçin gidendigini olar aýtdylar. Isanyň özüniň şagirdleri diýýän adamlary onuň näre gidendigini bize onuň doganlaryna aýtmaklykdan boyun togladylar. Olar özlerini edil onuň jan penalary ýaly alyp barýarlar diýip Ýakup bilen Ýusup arz etdiler. Özüniň ogullarydyr gyzlarynyň Isanyň wagtlaryny dinlänlerinde onuň hakykatda kimdigine göz ýetirerler diýip Meryem umyt edýärdi. Emma olar onuň buğday we haşalotlar, baýlyk we ekin tymsallaryny dinlänlerinde olar öňkülerinden de beter aljaranlyga düşdiler. Özlerini Isanyň ähli märekeden tapawutlandyrmak üçin olar gaty gaharly boldular. Isa olara nätans adamlardan kän üns bermedi. Olar bilen ýekelikde bolmaklygy üçin Isanyň wagty bolmady. Çünki ýüzlerçe adamlar onuň ünsüni özlerine çekýärdiler. Galy bersede Meryemiň ogullarydyr gyzlary ruhanlaryň Isa bolan gatnaşyklaryndan howsalandylar we Isanyň hemmeleri kabul etýändigi sebäpli gaty gorka düşüpdiler. Hatta ol jelip aýallar we salgyt ýygnaýjylar bilen hem iýip içerdi. Meryem gyzlary bilen geýewleri öz ýanlary bilen Simon we Ýahudan alyp 2 günden soň öýlerine gaýtdylar. Ýakup bilen Ýusup ýene bir gün galyp, onsoň özleri bilen Nasira gitmekligi üçin Meryemi ırıp başladylar. Eje, biz onuň üçin gerekli däldiris. Onuň ýanynda edil ýiten goýunlar kimin 10 adam bardyr we ol näre gitse-de olar hem onuň ýyzyna eýerýärler. Meryem Isa bilen onuň doganlarynyň arasynda peýda bolan bölünşi gördi we ahirinde ogullarynyň diýenlerine boyun boldy. Pesah bayram ýakynlaşyp gelýärdi we Meryem her ýylky Jerusalema syýahata taýarlanmalydy. Elbetde Isa olar bilen bile Dawudyň şäherine gider. Nasiradan çykmazyndan ozal olar Isanyň bir ýam gidendigini bilip galdylar. Seniň ogluň Isa bir ýam şäherde diýip Meryemiň öz çağalary bilen Jerusaleme geleninde Abiýe oňaýtdy. Ol ibadathananyň howlularynda wagt edýär diýip hormatly ýaşul ýüzüni çytdy. Hemmeler ol hakda gurrun edýärler diýip Abiýanyň aýaly Rahel goşdy. Onuň şagirdleri de peýda bolany meňdeýär. Abiýe başyny ýaýkady. Onuň taglimatlary fariseýlere yaramaýar. Nasiranyň ýaşaýjylaryna da diýip Ýusup ýüzüni çytyp aýtdy. Onuň şagirdleri däpler saklamaýarlar diýip eşitdim. Neneň diýip Meryem hayran galyp sorady. Olar nahar iýmezlerinden odal däwe görä ellerini ýuwmaýarlar. Fariseýler bu hakda Isa sorag berdiler.
ve İsa olara 200'ler diýdi. Meryemiň saçlary syh-syh boldy. 200'ler diýip Meryem ýene bir gezek ýuwaşça gaýtalap sorady da İsa'nyň özüne erk edip bilmekligini, ýitirendigini göz öňüne getirip bilmedi. Dilleri bilen Hudaýyň adyny tutup, yürekleriniň bolsa ondan gaty daşladygyny, İsa'nyň fariseýlere göni aýtýandygyny meniň dostum eşitipdir. Adam taglimatlaryny we parzlaryny adamlara öwretýändikleri üçin fariseýleriň Hudaýa inanmaklarynyň biderekdigini seniň ogluň aýtdy diýip gurrun berýärkä, Abiyanyň ýüzi gitdigiçe gyzarýardy. Elbetde, onuň ýyzyna eýerýänlere bularyň bary yaraýandyr diýip Abiya Meryem'e çiňerilip bakdy. Seniň ogluň beýle taglimatlar nireden aldy? Sen onuň bilen gürleşip, biziň Hudaýymyza gurbanlyk getirýän adamlary onuň hormatlamalydygy hakynda ýatlatmalysyň. Seniň ogluň garyndaşynyň sesinde Meryem ýöňkemäni eşitdi. Meryem derewatdy. Bu ýerde bir ýalňyşlygyň bardygy kesgitlidir. İsa hiç açan hem hiç kim bilen hem hormatsy gatnaşyk etmändi. Eger ol mundan beýlek hem özüni şeýle alyp barsa, onda ol Herodesiň gaharyny getirip, öz ömrüni edil suwa çümdürji Ýahya kimin tamamlar. Abiya diýip Rahel Adamsynyň egnine kakdy. Meryem üşäp gitdi. Ýahya kimin diýmekligiň bilen sen näme diýjek bolýaň? Näme boldy diýip Meryem öz çağalary bilen garyndaşlaryna göz aýlady. Siz menden näme gizleýärsiňiz? Yakup, Yusuf, Yakubyň damarlary ulaldy. Yahyanyň kellesi alındy. Meryem bokurdagyna ýapyşdy. Kellesi alındy. Onuň ýangaklarynda göz ýaşlary döküldi. Zekeriya bilen Elizabetiň täsin çagasy öli. Ejesiniň göwresinde İsa'ny tanan Yahya ölümi? Yahya Irugiç öldürülerdi diýip Abiya sözüni dowam etdirdi. Ol Herodes bilen onuň ýaňalan aýaly Herodiýany maskaralady. Paşa bilen aýaly zynada günäkär diýip gyýgyrybam, onuň netijesine garaşman bolmaz. Herodes Herodiýany aýallyga almaklygy bilen günä etdi diýip Yahya gün aýtdy. Çünki Herodesiň dogany Herodiýanyň äri heniz diridi. Meryem Abiya çiňerilip bakdy. Emma bu dogrudur. Munyň dogrudygyny hemmeler hem bilýändir. Abiyanyň ýüzi gyzardy. Elbetde dogrudur. Ýöne muny hemmelere eşitdirip gyýgyrmaklyk samsyklykdyr. Herodes paşa Yahyany türmä taşlady. Meniň pikirimçe Herodes Yahyany biraz wagtlap halkdan daşda saklamak isledi. Emma Herodiýa paşanyň doglan güni münasibetli bayramçylyk gurnady. Paşa üçin Herodiýanyň gyzy tans edeninde Herodes serhoşdy ve Herodiýanyň hatda şalygyň ýarsyny soranynda da on berjekdigini aýdyp, aýalynyň islendik islegini ýerine ýetirmäge wada beripdir. Onsoň näme bolandygyny seniň özüň oýlap bilersiň. Herodiýa Yahyanyň kellesiniň kumuş tabakda getirilmegini soramaklygy gyzyna buyurdy. Meryem haýallyk bilen başyny ýaýkady. Ýok, bu nädip beýle bolup bildik-hä? Bu habar eşitip Meryemiň özüni alyp barşy Abiyany howsala salan ýaly boldy. Abiya Meryemiň ogullaryna seredip, ýöňkeme bilen olardan sorady. Näme üçin siziň ejeňiz bu hakda henide çen hiç zat bilmeýär? Biz onuň göwnüni çökdürmek islemedik diýip Yusuf aýtdy. İsa öýde bolmadyk wagtynda Yahya türmä taşlanypdy. Öýde bolmadyk wagtynda diýip Abiya doganlarynyň birinden beýlekisine bakdy. Bu haçan bolupdy? Onuň Ýardanda suwa çümdürlenden soň diýip Yakup jogap berdi. Meryem ellerini diýiniň arasyna goýup oturup, özüni doldurýan duýgulary we el almaga synaşýardy. Bolup geçýän wakalaryň hemmesi hakda bilerýäli, ejeler gaty gowşak diýip onuň ogullary hasaplany bolsalar gerek. Olar ýene näme gizledikler? Yahya Hudaýyň peýgamberdi diýip Meryem berk aýtdy. Käbirler hut şeýle diýýärler diýip Abiya anamsyzlyk edip aýtdy. Meryem başyny galdyryp erkeklere seretdi. Hudaýyň peýgamberdiňe dogrusyny aýtýandyr. Yakup ýüzüni çytdy. Hawwa hut şeýle hereket eden her bir peýgamber öldürilipdi. Abiya oňa tarap öwrildi. Eger hemmeleri maskaralanmagyny besetdirmese, onda seniň doganyň hem öldüriler. Meryemiň gözleri ulaldy. Hudaý Isany meniň göwrämden çykaryp, bäbek çagyndan başlap, onu özüne boyun bolmaklygy öwretdi. Peýda bolan çagyndan başlap, İsa Hudaýa bagşlanandy. Ol Hudaýyň özüne diýýänini edýändir. Abiya bilen Rahel agzlaryny açyp,
Meryem'e seretip galdylar. Onsoň Abiýe Ýakuba seretdi. Bu hakda meniň näme pikir edýändigimi ejeň bilmek isleýändirmi? Ejem muňa ynanýar, diýip Ýakub jogap berdi-de ejesine seretdi we başyny sallady. Aýal-da, diýip Abiýe gynanç bilen aýtdy. Eger sen her ýyl Ýerusalime gelip menden sapak alan bu oglana Mesih diýip ynanýan bolsaň, onda aklyňdan adaşypsyň. Ol ýerinden turup edil Meryemiň haram bolşy kimin edip ondan çete çekildi. Meryem özüniň eginden Raheliň elini aýyrdy. Meryem, Meryem meniň söýgüli joram, sen meherli aýal, emma sen özüň Hudaýyň meshedenini dogruryň ýaly saýlanmaklygyňa münasipsiň diýip çymlakay hasaplaýanmy? Adamsy ýönekay agaç ustasy bolan nasiraly biçara aýal, biziň kakamyz Dawudyň neslinden diýip namusyny degilendik üçin Yahuda edermenlik bilen aýtdy. Israilde siziň kakaňyzdan hem uly hormata eýe bolan beýleki erkekler de kändir diýip Abiýe aýtdy-da elini galdyrdy. Garyndaşymyza biziň hiç ýyly yamanlygymyz ýokdur. Ol wepaly we jogapkar bolan gowy adamdy. Emma onuň Mesihiň kakasy bolar ýaly İsa onuň ogly däl diýip Meryem söz goşdy. Ejejan diýip Ýusup onu birden saklady. Meryemiň oglunyň gözleri gahardan ýaňa garaldy. Hakykatda näme bolandygyny bu otagdakylaryň bary bilýändir. Meryem ýerinden böküp turdy-da töwerendekiläriň baryna göz gezdirdi. Hudaý Isany gorar, Isa öldürilmez. Ol Mesih, ol Hudaýyň Mesihedeni, wada berilen Israilyň halasgary. Hudaýyň eli onuň üstündedir. Ýöne garyndaşlarynyň ýüzüne seredip Meryem olaryň özüne, diýmek munyň ýüzü süre Isa-da ynanmaýandyklaryny düşündi. Meryem agyr halda Nasira dolanyp geldi. Pesah hepdes döwründe onuň maşgalasynda gatnaşyklar gaty çylşyrymly bolupdy. Heniz onuň bilen bir belanyň bolmadyndan ozal garyndaşlary ýene Meryem bilen onuň oglarynyň onuň bilen gürleşmeklerini nygtaýardylar. Ýöne Abiýanyň Isanyň serasaplygy däldi, özüniň awraýynyň kän alada goýandygyny Meryem bilýärdi. Ýakup bilen Ýusup Meryemiň ýanyna gelip Isanyň Kapernaumda dolanandygyny aýdanlarynda Meryem öz ogullarynyň gidip Isa bilen gepleşmek isleýändiklerine gen galmady. Meryem ogullarynyň Isanyň durmuşy üçin howsalalan ýandyklaryny bilýärdi. Emma Ýakup bilen Ýusup özleriniň sinagogadan kowulmaklaryndan hem kän gorkýadylar. Isanyň soňky gezekki sinagogada bolanyndan soň mugallim gaty gaharjaň bolupdy we Isanyň Mesihdigine ynananlaryň her biri edil agaç ustasynyň oglunyň kowuluşy ýaly sinagogadan kowuljakdyklaryny açyk aýdypdy. Biz gideriz diýip Ýakup bilen Ýusup berk çözüpdiler. Biz gidip Isa bilen gürleşeriz we şonda ejejan sen özüň näde orduňa düşünersiň. Ýöne olar Kapernauma gelip Petrusyň öýüniň daşynda şeýle bir uly märekan gördüler welin hatda gapada ýakynlaşyp bilmediler. Ýakup adamlary itip olaryň arasyndan geçip barýardy. Bizi goýberiň, bu Isanyň ejesidir, biz bolsa onuň doganlarydyryz. Muny eşiten adamlar olary ellerini degirip olaryň ýalkanandyklaryny gyýgyrýardylar. Näçe synansalar-da Ýakup bilen Ýusup gapydan içeri girip bilmediler. Duran ýerlerinden olar Isany dinläp bilýärdiler, emma onu görüp bilmeýärdiler. Öýe girmeklik mümkin däldi. Ýakup öňünde duran adamdan Isanyň doganlary bilen ejesiniň gelendigini we olaryň özü bilen gürleşmek isleýändiklerini aýtmagyny haýyş etdi. Bir salymdan soň biriniň gyýgyrýandygyny Meryem eşitdi. Ejeň bilen doganlaryň seniň bilen gepleşjek bolup daşarda durlar. Meniň ejem kim? Doganlarym kimler? Diýip Isanyň jogap berendigini Meryem eşitdi. Ine meniň ejem, meniň doganlarym. Çünki kim meniň gökdäki atamyň islegini berjä etse, şol meniň doganym, uyam we ejemdir. Töwerendäkileriň özüne we ogullaryna seredip, çaltlyk bilen olardan gözlerini aýranlarynda Meryem utanç serarly özüniň ýangaklarynyň gyzarandygyny duýdy. Seniň ogluň indi saňa mätäş däldir, ol sen terk edýändir. Meniň oglum meni söýýändir, ol özüniň doganlaryny da söýýändir, ol meni terk edýän däldir. Ýok, Ýakup howsala düşüp gaharlanypdy we ýüzi gyzarypdy. Ýusup bolsa agarypdy. Yahuda bilen Simon bolsa aldyraňlyga düşen ýaldylar. Ýakup ejesine tarap egildi. Ejejan, indi sen görýäňmi?
Indi onuň şagirtleri bolan sebäpli ol özüniň teni we gany hakda ýadyndan çykardy. Biz oňa garaşarys. Näme üçin diýip Ýusup haýran galdy. Onuň bizi mundan hem beter kemsitmek üçinmi? Ýakup ejesini bilesi gelji gözlerden gorajak bolup Meryem gujaklady. Biz gitýäris diýip Ýakup gahar bilen aýtdy. Dawalaşmagyň özüni çağalar bilen dolu aýrylşmaga getirjekdigine Meryem düşünýärdi. Şonuň üçin hem ol ilki olar bilen bile gitdi, emma soň olara garşy çykdy. Siz şeýle bir gopamsyzsyňyz, hatda biziň peýda bolan çağymyz İsa sözüni bölüp bize tarap ylgamaldy diýip hasaplaýarsyňyzmy? İsanyň Hudaýyň erkin amala aşyrýandygyny Meryem ogullaryna aýtmady. Çünki bu olary öňküsinden de beter gazaba mindirerdi. Onu söýýändigimiz üçin gelipdik we indi onuň bize bolan gatnaşygyna göz ýetirdik diýip Simon aýdanynda onuň gözlerinden göz ýaşlary akýardy. Biz onuň öz ömrüni ýa heýaly gutarmagyny, kellesini tabakda goýulmagyny islemeýäris. Meryem özüniň kiçi ogullaryny gujaklady da Ýakup bilen Ýusupa seretdi. Oňa garaşalyň. Diňe ondan ýüz öwürmeklik üçin siz şunça ýol geçdiňizmi ahyryň? Biz dälde ol bize arkasyny berendir diýip Ýusup başyny sallady. Emma Meryem onuň gözlerinde peýda bolan göz ýaşlary görüp ýetişdi. Meryem öýkäniň ýa-da gaharyň eýeliginde bolmaklygy islemedi. Ol Isany ogullarynyň gowy bilýärdi. Ol Isany emdirip, onuň ululup erkek bolup ýetişenine syn etmänmidi näme? Hatda şu wagt hem Kapernaumdan gidip barýan ogullarynyň ýyzlaryna eýerip, Meryem olary saklamaga synanşýardy. Doganyňyzyň soňky gezek Nasirada bolandaky gurrun beren tymsalyny ýadyňyza salyň. Ol halka gökleriň şalygy barada gurrun beripdi. Ol Hudaýyň perzentleri bolmaklygyň nämedigi hakda gurrun beripdi. Ol biziň kiýaly oýlanýan däldir. Onuň ýollary ýöneki adamyň ýollaryna meňzeýän däldir. Onuň ýollary biziň ýollarymyz däldir diýip Meryem öz onamy hakda gurrunga başlandy. Oňa onamlylyk geldi we ol köşeşdi. Çağalar, İsa bizi ret edýän däldir. Ol Hudaýyň islegini bilmeklik üçin gelýänleriň her birinde kabul edýändir diýip Meryem oglunyň aýdýan umyt sözlerini diňlemeklik üçin boyunlaryny uzatýanlara seretdi. Özüniň Hudaýa mätäçdigini boyun alyp gepleýänleriň ählisini, ýuwaş adamlary, gowşaklary, aglaýanlary, dogrulyga ajagyp susanlary kabul edýändir. Meryem Ýakuby saklap, onuň eline elini goýdy. Ýakup, sen onu bilýänsiň ahyryň. Simon, Yahuda, siz onu bilýärsiňiz ahyryň. İsanyň siz söýmeýär diýip siz nädip oýlap bilýärsiňiz? Emma olar Meryem'e kulak asmaklygy islemediler. Meryem'in Kapernaumda galasy geldi. Ýöne şeýle edäýse, onda edil ol İsa ýaly özlerini ejeleriniň hemret edendigi hakynda oýlanjakdyklaryna Meryem düşünýärdi. Şeýdip agyr ýürek bilen Meryem öýüne dolandy. İsa'dan daşlaşdyrýan her bir ädiminde Meryem özüni gitdigiçe ýeke duýýardy. Her kimiň öz saýlamalydyr. Bu sözler Meryem'in kellesinde ýanglanyp, ýüreginde agyr döretýärdi. İsa özüni Meryem'in söýýändigini bilýärdi. İsa özüne Meryem'in ynanýandygyny da bilýärdi. Meryem'in öz çağalaryny taşlap bilmeýändigine de İsa düşünür. Her kimiň öz saýlamalydyr. Meryem öz çağalary bilen galyp, olary düşünmäge mejbur etmelidir. Her kimiň öz saýlamalydyr. Eger Meryem çağalaryny taşlasa, onda olar gahar edip, ýene-de özlerinden İsany beýik tutýandyr diýip, olar ejeler hakda pikirlenmekleri mümkindir. Her kimiň öz saýlamalydyr. Kapernaumdan we İsa'dan näçe daş gitdigiçe-de, şonça-da oglunyň sözleri ýuwaş eşdilip, şonça-da ýüregindäki agyr güýçlenýärdi. Meryem'in uýasy bilen onuň adamsy Nasirany taşlamaga taýin bolup, özleriniň garyndaşlarynyň ýanyna hoşlaşmak üçin geldiler. Bu sorag üstünde biz ençeme aýlap maslahatlaşdyk we ahirinde bu öýi we işimiz taşlap seniň ogluň ýygyna eýerjiler bolmaklygy çözdük. Meryem'in gözlerinden göz ýaşlary döküldi. Ahirinde onuň uýasy adamsy bilen ynandylar. Bugün hiç açan hem gelmez diýip Meryem oýlanypdy. Garaş diýip Meryem aýtdy da müneşjemleriň getiren sowgatlarynyň galındylary saklanýan guta tarap howlukdy. Meryem haltaçygy latan bilen altyn alyp, ol haltany uýasyna berdi. Bu İsa üçindir. Sen näme üçin biziň bilen gideňok? Men öz çağalaryma täsir etmäge synanşaryn. Şondan soň tez ara Meryem
öz çağalar bilen Yerusalima Pesah bayramçylygyna gitdi. Ol özüniň ynanmaýan garyndaşlarynyň ýanyndady we birden İsany Yahya soçumdurjy diýip hasaplan üçin Herodes paşanyň onu gözleýän de barada gurrun eşitdi. Jemgyýetiň ýokary gatlygynda onuň ogluna bolan ýigrenç güýçlenýärdi. İsa bolsa akyrdarlyk bilen Genesaret kölüniň beýleki kenaryna geçip şol ýerde wagt edýärdi. Nasira dolanyp gelip Meryem İsanyň jeliläni taşlap Ýordanyň beýleki kenaryndaky Yahuda ýurduna baranda hakynda eşitdi. Onsoň Sidonda we Tirde bolandygyny hem bildi. Emma näçin onuň ogly özge milletleriň arasynda Israil Mesihe garaşyp dahyryň. Gün-günden Meryem özünden oglunyň daşlaşýandygyny, kiçi oglarynyň bolsa ýürekleriniň gataýandygyny duýardy. Men onuň ýanyna gitjekdirin diýip Meryem aglap aýtdy. Men oglumy görmek isleýän. Meryemiň öz kesir oglaryny halas etmeklik tynanşyklarynyň bary şowuna düşmändi. Olaryň ýüreklerini we niýetlerini ütgetmäge İsanyň Mesihdi we diri Hudaýyň ogludygy barada hakykat olary düşündirer ýaly Meryemiň güýji ýetmeýärdi. Ey Tanrym, Israiliň Hudaýy, rehimdar Hudaý, näme üçin olar beýle kesirkäler? Men olar bilen hiç zat hem edip bilmeýärin. Ey Hudaý, men olar seniň eliňe tawşyrýaryn. Rehimdar bol, haýyş edýän, rehimdar bol. Ejejan, sen bir ýam onuň bilen Kapernaumda gürleşmäge synanyşypdyň diýip ogullary Meryem bilen dawalaşýardylar. Näme bolandygy seniň ýadyňda ýokmy? Onuň adyny tutup gygyrýan müňlerçe ýyzyna egerjileri bar. Onuň öz dostlary da bar. Ol bütün Yahuda ýurdunda tanymaldyr. Mundan beýlek biz oňa gerekli däldir. İsanyň olar söýýändigini aýtmaklygyň peýdasy ýokdy. Olary İsanyň özleri hakda alad eden, dyrynda oturdup olary kitap okap beren, olar bilen gürleşip, oýnan döwürlerini ýatlamagyň hem peýdasy ýokdy. Olara bolan öz söýgüsini suwut eder ýaly İsa näme etmeldi? Bir ýyl geçdi. Onsoň ikincisi hem Meryem özüne İsanyň aýdanlaryny ýerine ýetirmel pursadynyň çaltlyk bilen golaýlap gelýändigine düşünýärdi. Meryem saýlaw kabul etmelidir. Elbette Meryem özüniň 33 ýyl mundan ozal eden saýlawyny etmelidigini bilýärdi. Ol Hudaýy Hawwa diýip munyň bahasynyň näçe durýandygyny sanamaklygyny besetmelidir. Hatta öz çağalaryny taşlamaly bolaýsa da Meryem bu çözgüdi kabul etmelidir. 7. bab. Meryem çağalary bilen Yerusalima Pesah bayramyna barýardy. Ýollarynda duşan adamlarynyň bary İsa hakda, onuň täsinlikleri hakda we onuň wagtlary hakda gurrun berýärdiler. Geçen ýyl ol Yerusalima Pesah bayramyna gelmändi. Märekän 5 çörek we 2 balyk bilen doýurandan soň İsa özüniň şagirdleri bilen bir hepden çölde geçiripdi. Gepdir, bularyň bary gepdir diýip Meryemiň ýanynda kimdir bir aýtdy. Men size diýär nahyrin, bu adam Hudaýyň peýgamberidir. Ol meniň doganym diýip Simon magtanyp aýtdy. Nä tanşlar güldüler. Seniň doganyň, onda näme üçin sen onuň ýanynda dälsiň? Şondan soň Meryemiň ogullarıdyr gyzlary şuňa meňdeş belliklerden gaça durdular. Emma hemişe ýuwaşlyk bilen öz aralarynda gurrunlaşyp, howsalaly görünýärdiler. Özleriniň duşan her bir adamlary İsa hakda gurrun ederdiler we hemmeler hem Nasrali İsanyň şu ýyl Yerusalime gelmegine, özleriniň ony görmeklerine umyt edýärdiler. Meryem gat howsala düşüpdi we eşdenler hakda oýlanýardy. İsa garaşýan bu adamlar kimlerke? Olar edil tüýdükde saz çalyp, İsanyň bolsa özleriniň sazyna tans etmegine garaşýan çağalara meňdeýärdiler. Olar İsanyň diňe täsinlikleri hakda gurrun edip, onuň tawşyryklary hakda bolsa ýekejede söz aýtmaýardylar. Olar onuň täsinliklerini, muht çörek iýmekligi, duşmanlarynyň maskaralanyp, ýurtlaryndan kowulmaklaryny küýseýärdiler. Onuň ogly adamlaryň isleglerini däldi, Hudaýyň erkin ýerine ýetirmekli üçin dolupdy. Nädip İsa muny ýerine ýetirerkä diýip Meryem özünden soraýardy. Gyzyklanmalary, Rimlilerden de kän küýseýän halkyna ol nädip halas bolma getirip biler. Eger İsa olaryň isleglerini ýerine ýetirmese, onda olar onu dilim ederler. Meryem bedeniniň tikeneklap gidendigini duýdy.
öz doganlarynyň isleglerini ýerine ýetirmäninde olar İsanyň üstüne topulmandylarmy näme? Özüniň ogluna nätanş adamlaryň başga hili gatnaşyk etjekdiklerine Meryem umyt edip bilerdimi? Ýerusalemiň derwezelerine golaýlanlarynda Meryem kimdir biriniň Nasrali İsanyň Beytfaçyda bolanyny aýtýandygyny eşitdi. Ýörüň, onu garşy alalyň diýip ol çağalaryna teklip etdi. Doganyňyz tapyp onuň bilen bile galarys. Onuň bize mätaç bolmagy mümkin diýip Meryem ýaly howsalaly görünýän Ýakuba aýtdy. Maşgalanyň baş hükmünde Ýakuba hemmeler boyun boldular. Simon bilen Ýahuda İsa barada gurrunlardan tolgunypdylar we Hudaýyň sözüni eşitip onuň taglimatyna uýmaklyk hakda däldi. Ähli adamlar ýaly olar bilen onuň döredýän täsinliklerini görmeklik küýseýärdiler. Ýollaryny dowam etdirmedilerinden olar gıýklyk seslerini eşitdiler. Dawud ogly baky ýaşasyn, Rabbiň adyndan gelýän gutly bolsun, iň ýokarlarda oňa alkyş bolsun. Sesler gaty güýçlenip barýardy. Meryemiň ýüregi çatlyk bilen urýardy. Ýerusaleme gelýän ogluny halkyň garşy alýandygyny düşünüp Meryem ılgap gitdi. Indi İsanyň Mesih diýilip yglan ediljek güni de ýetip geldi. Meryem öz oglunyň märeke arasynda gelýänini gördi. İsanyň ýzyna eýerjiler ellerindäki şahalary bulaýlap, onuň adyny gaty ses bilen gıýgyryp gelýärdiler. Erkeklerdir aýallar onuň aýak astyna özleriniň geýimlerini taşlaýardylar. Beýlekiler bolsa agaçlaryň şahalaryny alyp, onuň ýöreýän ýoluny bezeýärdiler. Halkyň gaty kän bolandygy üçin Meryem bilen onuň çağalary ýakyn baryp bilmediler. Ine Celilanyň nasirasyndan bolan Peýgamber İsa diýip, olaryň daşyndaky adamlar aýtýardylar. Peýgamber däl diýip Meryemiň gıýgyrasy geldi. Ol Hudaýyň ogly Mesih. Tolgunan Meryem çağalaryny taşlap, ýoluň boýundaky märekäniň arasyndan öňe tarap howlukdy. İsa, İsa! Meryem onuň galmajak bolup synanşdy. Emma ol şähere girende Meryem onu gözden ýitirdi. Adamlaryň akymy Meryem İsanyň izi bilen akydip derwezelerden girizdi. Ejejan diýip Ýakup gıýgyrdy da adamlaryň arasyndan geçip ejesiniň ýanyna bardy. Meryem gujaklap olany bir çete çykardy da doganlarynyň ýyllaryndan akitdi. Onsoň olar ýene-de İsanyň ýyzynyň barýan märeke goşuldylar. Ol ibadatxana barýar diýip Meryem dordan demen alyp aýtdy. Ol özüni aýan etmekli üçin barýar. Meryemi gysyp etekleýärdiler. Ol bolsa şäher köçeler bilen öňe gitmegini besetdirmeýärdi. Märeke ibadatxananyň basgan çaklaryna golaýlapdy we Meryem gıýklyk seslerini eşitip, elleri bilen kellelerini tutup, ibadatxanadan ılgap barýan baý täjirleri we ruhanlary gördi. Ibadatxananyň howlusundan kepderler pasyrdaşyp, bütün şähere ýaýradylar. Meryem edil İsanyň sesini eşiten ýaly boldy. Meniň atamyň öýüni söwda öýüne öwürmäň. Näme boldy diýip adamlar gıýgyrşdylar. Ol pul çalşýanlaryň tekjelerini, kepder satýanlaryň oturguşlaryny düňderdi diýip kimdir bir Meryemiň arkasynda gülkü bilen aýtdy. Nasiraly İsa gamçy bilen pul çalşýanlar kowdy. Ýakup agardy, Ýusup bolsa howsalalandy. Bolýanlary öz gözleri bilen görjek bolup, Simon bilen Ýahuda ýakynrak bardylar. Meryemiň gyýlary bilen olaryň ärleri gorka düşüpdiler. Bolýanlaryň baryny görjek bolup, bütün halk gysylşyp, ibadatxananyň içine girmäge synanşardy. Eger bu fitne bolsa, onda häzir bu ýere Rim esherler gelerler diýip Ýakup aýtdy. Onda onuň bilen näme bolar? Emma Meryem oňa gulak asmady. Pesah hepdes başlanypdy. Bir näçe ýyl mundan ozal bir gezek İsa özüniň atasynyň öýünde ibadatxanada bolmalydygyny aýdypdy. Indi ol bu ýerde bolup, ony haramlykdan arasalaýardy. Indi bary gowy bolar diýip Meryem aýtdy. Gözlerinden bolsa göz ýaşlary akýardy. Hudaýyň güni geldi. Meryem bilen maşgalasynyň ibadatxana girip bilenlerinde İsa birem ol ýerden gidipdi. Hemmeler onu gözleýärdiler. Ol Betfaja dolanypdyr diýip kimdir bir aýtdy. Beýleki bolsa onuň özüniň bir wagtlar derelden adamsynyň öýüne Beytaniýa gidendigini aýtdy. Gaty ýadan Meryem Abiýanyň öýüne geldi. Ol garyndaşlarynyň öýünde galdy. Ol göz ýaşlary bilen ýuwaş oturup, İsa hakda we onuň indiki gezek etjek işleri hakda gaty ses bilen gurrun edýän
qarindaşlarynyň seslerine kulak asyp oturdy. Onuň nirede bolmagy mümkin diýip Meryem öz-özünden sorady. Belki de ol özü üçin gizlin bir yer tapandyr. Meryem Isanyň planlary hakda oýlanyp, haçan oňa goşulyp biljektigi hakynda pikirlendi. Gözlerini yumup, ol pikirinde Yusuf we Isa bilen geçiren öňkü bayramçylyk günlerine dolandy. Bir gezek Meryem bir eýäm öz oglundan juda düşüpdi. Isanyň ýene-de ertir irden şähere geljekdigini we onu ibadathanada tap biljekdigini düşünende Meryem'iň ýüregi ýene-de rahatlanypdy. Öz oglun azajyk bolsa-da görerin diýen umid bilen Meryem ibadathananyň aýallar howlusyna bütün gün oturdy. Meryem dile getip gelip gitýän erkeklerdir aýallaryň Isa hakda etýän gıybatlaryna kulak asyp olar synlap oturdy. Diňe jynlaryň hany Belzebul harkaly jynlary onuň kowýandygy hakynda fariseýler aýdýarlar. Emma bir öýüň içinde bölünşik bolsa, olay berk durup bilmeýändigi hakynda Nasrali Isa wagt edipdi. Ibadathananyň sütünleriniň arasy bilen ruhanlar başlaryny dik tutup, öz aralarynda gurrunlaşyp barýardylar. Biz täsinlik dileýäris. Ol bolsa bize zalim we biwepa nesil diýmäge gaýrat tapýandyr. Meryem iýdin öwrüldi-de, elini serip, özüne tarap ylgap gelýän uýasyny gördi. Olar gujaklaşyp, şatlykdan gülüşdiler. Meniň oglum diýip Meryem aglap sorady. Meniň oglum nähili? Wah, ol gaty täsin. Meryem sen hökman gidip, onu dinlemelisin. Sen oglaryň we gyzlaryň bärdemi? Şol gün irden ogullary Meryem ibadathananyň aýallar howlusuna galdyryp, özleri bolsa Isa bilen gepleşmeklik üçin onu gözlemäge gidipdiler. Olaryň kän geplemän, uzak wagtlap dinlemeli boljakdyklaryna Meryem diňe umid edip bilerdi. Ýok diýip Meryemiň uýasy çagyrdy-da onu bilinden tutup aýallaryň arasyndan ýörap başlady. Meniň aýal doganlarym bilen seniň duşmaň isleýärin. Uýasy ony Magdalaly Meryemiň, Ýakup we Yusufyň ejeleri bilen Meryemiň şeýle-de Isanyň iýine eren jelileli beýleki aýallaryň ýanyna getirdi. Olaryň her birleri nädip Isanyň özlerini halas etendiklerine gurrun berdiler. Magdalaly Meryem jynar bahyldy. Beýlekler bolsa ýa surkow, ýa-da kör, ýa-da bar umytlaryny ýitiren aýallardyr. Meryem olaryň şatlyklaryny paýlaşyp, olar bilen aglady. Elbetde, hut bu aýallaryň we şagirdleriň kabul ediş ýaly halk hem Isany kabul eder. Ibadathana Israýlyň umydyn görmäge we Hudaýyň sözüni eşitmäge gelenlerden doludy. Israýl günälerini boyuna alar we adamlar birigip Ibrahimyň, Ishagyň we Ýakubyň Hudaýyna ýüzlenerler. Kanunçylar we fariseýler siziň dat günüňizde 200'liler diýip Isanyň gaharly sesi sebäpli Meryem derawatdy. Gökleriň şalygyna siziň özüňiz hem girmeýärsiňiz, girjeklere de ýol bermeýärsiňiz. Isany sütünleriň arasynda görenlerinde, ýygnanalaryň arasynda pişirdi peýda boldy. Isanyň hereketine we ýüzüne seredip, onuň gaharlydygyny bilip bolýardy. Vay günüňize ey kanunçylar we fariseýler, 200'liler, çünki siz dul hatynlaryň öýlerini talap, göz üçin uzyn-uzyn dogalary okan bolýarsyňyz. Şonuň üçin siz has agyr jeza sezebar bolarsyňyz. Oglunyň garşy çykyp, ýüzlenýän adamlarynda güýçlenip barýan gahar görende, Meryemiň ýüregi dükkuldap urup başlady. Olar gıýgyrdylar, emma Isa olaryň sözlerini böldi. Vay günüňize ey kanunçylar we fariseýler, 200'liler, çünki birje adam öz diniňize girizjek bolup, deňizleri, düzleri aýlanýarsyňyz. Girizenizden soň bolsa, onu özüňizden 2 hisse dowzakyň ogly edýärsiňiz. Meryem özüniň ogullaryna seretdi. Olaryň ýüzleri agaran we gorkudan dolu bolup görünýärdi. Olar adamlaryň geplerinden gorkýardylar. Meryem olaryň dilegini eşitýän ýalydy. Ejejan, bir zatlar edäý. Biziň barymyz ibadathanatyn gowy çykarman kalar, onu sakla. Isanyň 200'li ruhanlardyr ýaşulary ýazgarşyny dinläninde Meryemiň ýangaklary ýanyp barýardy. Onuň dogry aýtýandygyny hemmeler hem bilýärdiler. Emma hiç kim hem bu barada açyk aýdyp bilmeýärdi. Dürküldap urýan ýüregi bilen Meryem ibadathananyň howlusundan çaltlyk bilen ýörap barýan Isa seretdi. Meryemiň ýuwaş ogly Niras hem boldy. Onuň ogly ýazgylaryň üstünde oýlanyp, zeytun agaçynyň aşagynda ýuwaş oturupdy.
ol Tevratı öğrenmeklige uzak günler sarp edip sinagogada oturardy. Ol Hudaýa dile getmeklik üçin Jeliläniň daglaryna giderdi. Meryemiň şeýle ogly bilen näme boldyka, onuň güýçli we ygtyýarly sesi Meryem titredýärdi. Eger ol daglaryň aşak gaçmaklaryny buyursa, onda olaryň hökman gaçjakdyklaryny Meryem anyk bilýärdi. Vay günüňize ey kanunçylar we fariseýler ikiyüzliler! Çünki siz narpyzdan, anisdan we zireden zekat berip, kanunyň wajyprak işlerini, adyllygy, rehimdarlygy, imany taşladyňyz. Ey çiwuny süzüp aýryp, düýäni ýuwutýan, kör, ýol görkezjiler! Meryem hiç açan hem İsa'nın qaharlydygyny görmändi we indi bolsa onuň qaharyny görüp titreýärdi. Ol ruhanlaryň gözlerini gönü seredip durdy. Olar ýaly özüniň gygyrmaýandygyna seretmezden onuň sesi ygtyýarlyk bilen eşdilip, ibadathananyň merkezinde ýanglanýardy. Ey ýylanlar we ağırly höwrenler nesli! Siz dozakyň hökmünden nähili gaçjak? Şoňa görä ine men size pygamberler, akyldarlar we kanunçylar ýollaýaryn. Siz olaryň käbirlerini öldürersiňiz, haça çüýlärsiňiz, käbirinde sinagogalaryňyzda ýenjersiňiz, şäherden şähere kowalarsınız. Şeýlelikde dogry adam bolan Habylyň ganynyň tä ibadathana bilen gurbanlyk edilýän yer arasynda öldüreniňiz Berekyanyň ogly Zekeriýanyň ganyna çenni her dogry adamyň yer ýüzünde dökülen ganyny siz jogapkärsiňiz. Size dogrusyny aýdýaryn, bu zatlaryň ählisine şu nesil jogapkärdir diýip İsa başyny galdyryp ağlady. Ey Ýerusalim, pygamberler öldürýän, özüne ýoglananlary daşlaýan Ýerusalim, bir toğun jüýjelerini kanatlarynyň aşagyna ýygnaşýaly, men hem ençemegedek seniň çagalaryň ýygnajak boldum, emma siz islemediňiz. Ol ýene-de ýaşullara seredip, eli bilen eginleri yapınjaly, gara geyimlere geyinen kanunçylara we fariseýler görkezdi. Ine öýüňiz size haraba bolup galýar. Çünki siz aýdýaryn, siz Rabbiň adyndan gelen gutly bolsun diýene deňiç, meni gaýtadan görmersiňiz. İsa ýüzüne öwrildi-de çaltlyk bilen ibadathanadan çykyp gitdi. Bir salymlap ümsümlik höküm sürdi. Onsoň bolsa nägileliň we qaharyň güwüldileri ibadathanyň diwarlaryny sarstyrdy. Adamlar iteleşip bir-birine gygyrşýardylar. Meryem öz oglarynyň çaltlyk bilen gidendiklerine üns berdi. Özü bilen gepleşip duran aýallar özleriniň mugallimliniň izi bilen gitmeklik üçin baskançaga tarap howlukdylar. Meryem olardan aýra düşüpdi. Onu bir tarapdan beýleki tarapy itekleýärdiler. Ol çykalga baryp ýetýänçe onuň ogly ol ýerden birýem gidipdi. Ýada bolan Meryem Abiýanyň öýüne geleninde onu çagalar gurşadylar. Men onu tap bilmedim. Men beýtgaja baryp ýene izime dolandym, emma onu hiç ýerden tapmadym. Eger ol akylly adam bolsa, onda adamlaryň gözlerine görünmän pesahdan soň giderdi. Abiýa gadap bilen aýtdy. Bolan wakalardan hiç bir gowluk bolmaz. Ruhanlar bilen beýleki ýaşullar baş ruhany Kayafanyň howlusynda ýygnaşdylar we İsa hakda gurrun edýärler. İsa'nyň kanunçylar bilen fariseýlere garşy çykaşyndan soň halk fitne tudurar diýip men oýlapdym diýip Ýusuf aýtdy. Hemmeler bir-birine gygyrşyp başladylar. İsa'nyň nerede bolmagy mümkin diýip Meryem sorady. Ol özüniň bir dostunyň ýa-da jelep aýalyň öýünde saklanan bolmagy mümkindir. Seniň ogluň öz maşgalasyndan olaryň jemgyýetini halaýan bolýany meňdeýär. Ýakup gyzardy. Eger ol bu ýere gelen bolsa, onda sen onu kabul ederdiňmi abyy? Indi ýok. Men öz öýümden oňa ýer berenimden içjana ýer berenim gowy görýändirin. Ol Israildaky ähli fariseýleri, sadukeýler we ruhanlar masharalady. Goý hakykat üçin Hudaý seniň gözleriň we gulaklaryň açdyn diýip Meryem ýapynjasy bilen başyny örtüp ağlady. Meryem arkaýyny uklap bilmedi. Ibadathanydaky İsa onuň düşüne girdi. Ol gaty ses bilen gepläp, ellerini asmana galdyrypdyr. Halk bolsa gahar bilen gıygyrypdyr. Meryem ukdan oýanynda onuň ýüregi dürkülde burýardy. Otoň içi garaňkydy. Ol ýerinden turup taşa çykdy we hakykatdan hem uzaklardan gazaply sesleriň eşdilýändigi ýa-da ýokdugy hakynda oýlandy. Daş törek ümsümlikdi. Ýöne bir elhenç pursatyň duýgusy gitdigiçe güýçlenýärdi. Onuň ogly neredeki?
Elbette, çağalar bilen bir bela bolanynda ene mundu ýandyr. Ey Hudaý, Ýusup bilen edişiň ýaly, sen näme üçin meniň bilen gepleşmeýärsiň? Ol ýüzüni eli bilen ýapdy. Özüniň talaplaryny Hudaýa aýdar ýaly Meryem kimmişin? Ol İsa bilen bile Nasiradan gitmeli. Ol İsa bilen dağdan aşak düşüp, onun izinden hiç açan hem ayrılmalı däldi. İsa'nın uzak wagtlap garaşylan Mesihdigine ogullardyr gyýyllaryny inandyrmaklyga çalışman Meryem olar Hudaýyň eline tapşyrmalydy. Ey Hudaý, bary düzetmeklik üçin henizgi iş däldir öýtýän. İsa'ny tapmaga maňa kömek et. Meryem çatlyk bilen geyinip öýden çykdy. Özüni İsa'nın ýanyna alyp barmak üçin Hudaýa dyngysyz dilek edip, Meryem ibadethana tarap ugrady. Ol ibadethanyň daglygyna çykyp başlandy. Onuň gapdalyndan bir adam çirkin gyýgyryp geçip gitdi. Meryem birden ýzyna öwrildi we ol adamy tanan ýaly boldy. Bu adam İsa'nın şagirdleriniň biridi. Yahuda diýip çağırdy-da Meryem onuň ýzynyň ylgady. Yahuda, meniň oglum nirede? Emma Yahuda bir ýam garaňkylykda gözden ýitipdi. Meryem ibadethanyň bir uly sütüniň ýanynda uklap ýatan adamy gördi. İsa'nın nirededigini bilmeýände hakynda sorandy. Ol adam agyzyny uldan açyp parlady-da şeýle dedi. Olar on giýje zeytun dagyndan getirdiler. Meryemiň ýüregi çaltlyk bilen urdy. Kim? Ruhanlaryň, beýleki ýaşullaryň we Rim eskerleriniň bary onuň ýzynyň gitdiler. Olar ony Kayafanyň ýanyna getirip bütün giýje oňa garşy şaýatlyk etdiler. Ýakynda bolsa ony Ponti Pilatusyň ýanyna gitdiler. Näme üçin? Çünki olar ony ýigrenýärdiler we ony cezalandyrmak isleýärler diýip ol adam başyny galdyrdy-da gara gözleri bilen Meryem'e bakyp durdy. Hudaýa dil ýetirmeň, daşlanyp öldürilmegini kanun talap etýändir. Şeýle dälmi? Ýöne, indi öz halkymyzdan birini öldürmekligi biziň hukukymyzyň ýokdugy sebäpli munuň üçin Rimlilerden ruhsat almalydyryz. Meryem gorky bilen ol adamdan iýde çekildi. Bu adam Meryem edil öň hem gören ýalydy. Ýöne nirede, haçan? Ol adam ýerinden turdy we onuň hereketleri öz gurbanyny zeherini serpikdirjek ýylanyň hereketlerini ýadyna salýardy. Meryem, olar onu öldürerler. Meryem üşedi. Ýok, ýok, olar muny etmezler. Ol Hudaýyň Mesih edendir. Ol Mesihdir. Ol beýik biri bardyr diýip nejis adam güldi. Olar bolsa onu öldürjekdirler. Onuň gapdalynda şagirdleri durarlar. Onuň şagirdleri diýip güleninde ol adamyň sesi bütün ibadethanyň içine ýanglandy. Ol ýene-de elhenç gül küsü bilen Meryem'e seretdi. Şagirdleriniň bary onu taşladylar. Olar edil towşanlar kemin ylgaşyp öz hinlerinde gizlendiler. Men saňa inanmaýan diýip Meryem başyny ýaýkap beýle tarapa öwrildi. Men saňa inanmak islemeýärin. İsa'nın ýek hözi galdy. Bar we özüň göz ýetir. Bar we meniň elimiň işlerine seret. Meryem ulgap gitdi we ol nejis adamyň elhenç gülküsi henize meşdilýärdi. Rim hökümdarlarynyň alynda märeke ýygynandy. Öňüňde edil gara gargalar kimin bir topara üýüşüp Fariseýler durdular. Pilatus goşun başçysy bilen gepleşip özüniň hökümdarlyk ýerinde otyrdy. Ol sabırsyzlyk bilen elini bulaýlady we kapylar açyldy. Öz ogluny göreninde Meryem'in ýüregi saklandy. Adamlar onu ýere süýräp gelýärdiler. İsa'nın ýüzi urulup gany boýalandy. Ol öz halkyna seredip durdy. Edil jenayatçy ýaly, elleri bolsa baglanandy. Meryem gyýgyryp aglap onuň ýanyna barjak boldy. Emma onu iýde iteklediler. İsa diýip Meryem sesiniň baryndan gyýgyrdy. Pilatus ýygnananlara gaty ses bilen ýüzlenip Rim adaty boýunça bayramçylyk münasibetli jenayatçylaryň birine rehim edilýändigini düşündirdi. Siziň üçin kim boşatmak mesleýärsiňiz? Barabbasmy ýa-da Mesih dilýän İsa'nymy? Hökümdaryň ýanynda duran eskerler oňa tarap egildiler-de Barabbasyň Rimiň duşmany bolandygy üçin onuň boşatylmazlygyny teklip etdiler. Märeke gyýgyrýardy. Barabbasy, İsa'ny diýip Meryem sesiniň baryndan gyýgyrdy. Barabbasy, Barabbasy diýip märeke gyýgyrşýardy. İsa'ny, İsa'ny. Pilatusyň ýanyna bir esker gelip onuň gulagyna bir zatlar diýip pişirdady. Hökümdar ýüzüni çytyp İsa seretdi.
Öňde duran ruhanlar bilen beýleki ýaşullar ýygnananlara ýüzlendiler. İsa, Hudaýa dil ýetirji, onuň dirge almaklygyna siz ruhsat berermisiňiz? Siz kanunyň, Hudaýyň talabyny bilýänsiňiz ahyrin. Barabbasy, Pilatus esherini goýberip elini galdyrdy da sesleriň besedilmegini talap etdi. Siziň üçin kim boşatmagy isleýärsiňiz? Barabbasy, halk ýenjilme bilen gany küýseýärdi. Pilatus eli bilen İsany görkezdi. Ýöne men Barabbasy azat etsem, onda Mesih diýilýän bu İsa bilen näme etmelidirin? Onu haça çüýle. Näme üçin? Ol näme ýamanlyk etdi? Onu haça çüýle, onu haça çüýle, onu haça çüýle diýip märeke ayaga galýardy. Herodesiň halky dargatmaklyk baradaky buýrugyna garaşyp, eskerler öz orunlaryna eýe boldular. Emma ol sesini çykarmady. Onsoň ol ýanyna hyzmatkar çagyrdy we ol bir jamda suw getirdi. Özleriniň arasaçylyklaryna gaty üns berýän Ýewreýleriň üstünden gülen ýaly edip, Rim hökümdary elini ýuwdy. Şondan soň şeýle diýdi: "Bu dogry adamyň ganynyň dökülmeginde men ýazyksyz. Galanyny özüňiz bilýärsiňiz." Meryem töwereginde duran adamlaryň gazap bilen gıýgyryşlaryny eşitdi. Onuň ganyna biziň çagalarymyz jogapkär. "Ýok, beýletmäň" diýip Meryem möňürü baglady. Rim eskerleriniň gödöklük bilen İsany tutup, onu äkdenlerinde Meryem ogluna tarap elini uzatyp galdy. Gahar gazaba minen halk haça çüýlenmäni küýsäp, duran ýerinde etekleşýärdi. Höküm jaýynyň gapylary açylyp, iki erkek İsany daşa çykaranda halk şatlyk bilen gıýgyrdy. Meryem ýüreginiň gysylýandygyny duýdy. İsanyň kellesine tikenden edilen täç geýdirilendi we onuň aşagyndan gan akýardy. Onuň ýüzi agyrypdy. Haçyň agyramasynda ol ýere epilip, zordan aýaklaryny süýräp barýardy. Hudaýa dil ýetirji diýip adamlar İsanyň üstüne tükürýärdiler we olaryň ýüzleri ýygrançdan doludy. Hudaýa dil ýetirji, İsa diýip gıýgranda Meryem oglunyň kellesini galdyrandygyny gördi. Ol göni Meryemiň gözlerine seredýärdi. Onuň gözleri gaýgy bilen rehimden doludy. İsa diýip aglap Meryem halkyň arasyndan geçip oňa ýakynlaşmaga synanşdy. Ol Rim eskerler tarapyndan howlukdyrylyp ejesiniň ýanynan geçip gitdi. Ol büdräp ýykyldy we özüniň ölümini görmek küýseýän adamlaryň gülküler astynda ýene-de aýak üstünde galmaga synanşdy. Eskerler ony şäher diýwarlarynyň aňyrsyna çykaryp, Golgota diýip adlandyrylýan ýere alyp barýardylar. Bu ýer uly ýoluň boýunda ýerleşipdi we ýol sebäpli hem çar tarapdan gowy görünýärdi. Bu baýr adamyň kellesiniň görnüşine meňzeşdi. İsanyň haçyny bir erkegiň üstüne ýüklediler. Haç ýerine getirip egninden taşlanyndan soň ol adamy çete teklediler. Rim eskeri İsanyň egninden tutup onu ýere ýykdy. Beýlekisi bolsa onuň üstünde durup oňa bir zatlar içmek hödürledi. Emma İsa içmedi. Iki esker onuň geýimlerini aýyryp bir çete okladylar. İsany haçda ýatyryp, onuň ellerini deri kemerleri bilen berkip daňdylar. Esker garakçylaryň biriniň elini haça çüýlände ol gaty ses bilen gıýgyrdy. "Men ölmek islemeýärin" diýip beýlekisi gıýgyrdy. "Men islemeýärin." Ol eskere garşylyk görkezip güýjüniň barynda göreşýärdi. Bütün endamy bilen sandyrap Meryem öňe geçip barýardy. Indi adamlar höküm edilene gaty kän ýakynlaşmaga çalyşmaýardylar. Rim eskeriniň çekiji galdyryp onu aşak goýberenini görende Meryemiň ýüregi edili dudagy düşen guş kimin pasırdady. İsanyň teni epildi. Ol gıýgyryp aýaklaryny uzatdy. Meryem gıýgyryp aglap diýdine çökdi. Esher İsanyň ellerini haça çüýläp ýene 3 gezek çekijini galdyrdy we her gezek Meryem öz oğlunyň sesinden sandyrady. Onsoň beýle keskeriň Hudaýyň oglunyň aýaklaryny çüýlänine deňeç öň kesker İsanyň ikinji elini hem berkitmeklik üçin onuň üstünden ätledi. Tanaplar arkaly haç galdyrdylar. Haçyň göterilýändigini görende huşundan gitdi. Haçy oňatça yerleşdirenlerinden soň tanaplary aýyrdylar. Oglunyň ýüzi agyrlar zerarly tanar ýaly däldi. Özüne gelenden soň Meryem gözüni aýyrman İsa seredýärdi. Onsoň ol ellerini berk gysdy. "Ey Hudaý, sen häzir gelip onu azat edersiň. Onuň ölmegine sen ýol bermersiň. Ol seniň ogluň, ol Mesih edilendir. Ol biziň halaskärmizdir." Rim eskeri İsanyň haçyna merdivany galdyrdy we ol arkaly çykyp
haçyň depesinde bu Yehudilaryň paşşasy İsadyr diýen ýazgyny goýdy. Ruhanlar şol bada garşylyk görkezip gıýgyrşdylar. Bu ýazgyny aýyr, ol paşşa däldir, ol ýalan peýgamberdir. Ol Pontius Pilatusyň karary bilen goýlandyr diýip Rimli jogap berdi we haça golaýlap gelýän bir näçe adamlary görüp gylyjyny ýalaňaçlady. Ol adamlar şo wada ýyllaryna döndüler. Märeke dargaşyp başlady. Adamlar başlaryny aşak sallap ýyllaryna dolanýardylar. Ýöne köpleri masgaralamaklaryny dowam etdirip haçyň ýanynda durdular. Ibadathanany ýykypdy, 3 günde saljak, sen özüň halas et. Hudaýyň ogly bolsaň haçdan aşak in. Özgeler halas etdi, ýöne özüni halas edip bilmeýär diýip ýene bir gülýärdi. Diýmek ol Yahudanyň paşşasy, şeýlemi diýip ruhanlaryň biri gıýgyrdy. Goý ol haçdan aşak insin we biz oňa ynanarys. Ol ruhany ellerini beline goýup İsa çiňgerilip seredýärdi. Onuň ýüzi gaty elhençdi. Her gezek gülki seslerini eşitende Meryem titrep gitýärdi. Onuň enelik gahar şeýle bir güýçli dewelin, hatda ol ähli masgaralayjylary öldürmäge de taýyndi. Emma ýeterli güýç ýokdy. Emma ol öz ogluna seredende gaharyň özünden aýrylýandygyny duýdy. Hatda İsa bilen haça çüýlenenleriň hem biri İsany masgaralady. Sandyrap duruşuna Meryem oglundan gözüni aýyrmaýardy. Haça çüýlenen garakçylar öz aralarynda dawalaşýardylar. Onsoň olaryň biri haýyş bilen İsa seretdi. İsa, öz şalyňa baranynda meni ýatly. İsa oňa seretdi-de şeýle jogap berdi. Saňa dogrusyny aýtýaryn, sen şu gün meniň bilen jennetde bolarsyň. Meryem ýuwaşlyk bilen aglady. Göz ýaşlary bolsa ýankaklaryna akýardy. Özüniň ogluna şeýle edenleriň baryny onuň gıýgyrasy geldi. Ey Hudaý, näme üçin, näme üçin? Esgerler onuň geýimlerini öz aralarynda paýlaşdylar we aşak çöküp oturdular-da Meryemiň öz oglu üçin dokan geýiminiň üstünde biýjatışdylar. Ýere garaňkylyk aralaşanda adamlaryň arasynda nägilelik ýaýrady. Hudaýym diýip İsa gaty ses bilen gıýgyrdy. Hudaýym, näme üçin sen meni terk etdiň? Meryem ýüzüni eller bilen ýapdy we bütün endam sandyraýardy we onuň agzyndan hem şol sorag çykdy. Näme üçin? Näme üçin? İsa bütün ömründe günah bilen görüşüp onu yeňipdi. Onuň görüşüp günäni yeňendigini Meryem görüpdi. Indi bolsa öz halkynyň iň wajyp bayramçylygy döwründe Pesah hudusynyň ganynyň dökülşi ýaly onuň oglunyň gany dökülýär. Ol Ilyasy çagyrýar diýip cezalandyrylşa syn edip duranlaryň biri aýtdy. Kimdir biri sirke getirdi-de ony içirjek bolup İsa uzatdy. Durun, göreliň, Ilyas onu halas etmäge gelermi? Diýip ýene biri gülkü bilen aýtdy. Gara bulutlar märekanyň üstünde peýda bolup şemal turdy. Birden günüň ýüzi tutuldy. Meryem diýilen ýuwaşça we çözgüsiz bir ses eşitildi. Başyny galdyryp Meryem Zebedeýiň kiçi ogly Ýahýanyň öz ýanynda durandygyny gördi. Meryem diýip gaýtalady-da ol Meryemiň ýanyna gelip onu gujaklady. Meryem kellesini onuň egine degirdi we ol sakynýan sesi bilen şeýle diýdi. Gynanýan. Meryem onu gujaklandy. Ýahýa sandyraýardy. Öz ogluny onuň taşlandygy üçin Meryem onu hökm edip bilmeýärdi. Çünki Meryemiň özü hem uzak wagtlap İsa'dan daşdady. Ýahýa moglymna seretdi. Onuň ýaňaklarynda göz ýaşlary akyp zordan demin alýardy. Ey hatyn diýip İsa Meryem'e seretip aýtdy. Ine seniň ogluň. İsa bakışyny Ýahýa geçirdi we hatda şeýle ejirlerde de onuň ýüzi ýagtylandy. Ine seniň ejeň. İsanyň Meryem baradaky alatany onuň ogul gyzlaryna däldi. Ýahýa tapşyrandygyny Meryem düşündi. Ýahýa ýene de Meryem gujaklandy. Ol özüniň ýangaklaryny onuň kükregine degirip açygyp aglady. Ata diýip İsa aýtdy we Meryem ýokarlardan geljek Hudaýyň İsany halas etjekdigine umyt edip göklere seretdi. Ata, olary bagşla, çünki näme etýändiklerini bilmeýärler. Diýeninde İsanyň her bir deminiň neniň agyrlaşýandygyny Meryem gördi. Hemmesi berjaý boldy. Diýende İsanyň göwresi göterilip ýene-de aşak düşdi. Ey Ata, ruhum seniň eliňe berýärin diýip
İsa soňky gezek demin aldy. Meryem öz gözlerini inanyp bilmedi. Ýüregi titreýärdi. Agzy bolsa yumulmandy. Ýok, ýok. Yahya onu öňküsinden de ber gujaklady. Yer titredi we adamlar dargaşdylar. Cezalandyrylşa ýolbaşçylyk etýän ýüzbaşy İsa seretdi. Hakykatdanam bu adam Hudaýyň ogly eken. Barygy torda ejejan diýip Yahya sakanyp aýtdy. Ýür, bu ýerden gideliň. Ýok, men onu taşlajak däldirin. Onda men hem seniň bilen galaryn. Eskerler gelip ilki birinji garakçynyň, onsoň bolsa ikinciniň hem injiklerini döwdiler. Garakçylar gyýgyryp uludan demin aldylar we bir salymdan soň öldüler. Bu birem öli, onda barlamalydyr diýip eskerleriň biri naýzasyny alyp onuň bilen İsanyň böwrüni deldi. Suw bilen kan akdy. Hawa, ol öli. Eskerler haçyň diýreklerini aýyrdylar we haç ýere gaçdy. Olar İsanyň elleri bilen ayaklarından çüýler aýranlarynda Meryem olara ýakynlaşdy. Eskerleriň bir ýerinden turdy. Elinde bolsa çekiç bardy. Taňa näme gerek? Meniň oglum, meniň oglum. Erkek ýüzüni çytdy, beýle kaç aýyrmaga kömekleşmek üçin gitdi. Meryem İsanyň ýanynda ýerde oturup, onuň kellesini diýdine goýdy. Ýagyş ýagyp başlady we Meryem onuň ýüzünden damjalar süpürşdirdi. Onsoň Meryem gapdala geçip İsanyň jesedini özüne çekdi. Meryem onu edil çagy üreýşýaly öwredi. Ýok, diýip Meryem İsanyň maňlaýyndan okşap aýtdy. Sen bizi günälerimizden halas edersiň diýip Hudaý aýdypdy. Meryem mehri bilen onuň gara saçlaryny sypalap, ýene-de okşady. Azajyk bolsa-da ýüreginiň urşuny eşitjek bolup, Meryem onu berk gujaklady. Emma ýüregi urmaýardy. Öz ogluny öwremegini besetdirmän, Meryem onu berk bagryna basdy we onuň bedeninden ýyllyň aýrylyp, gaty sowandygyny duýdy. Şonda Meryem oglunyň ölendigini düşündi. Başyny galdyryp, eýlek-peýlek entäp, Meryem ajy ses bilen öz halkynyň lapkeşligine gyýgyrdy. Mesih öli, dünýä bolsa gulçulukda galdy. Meryem töwereginde görünmeýän dünýäniň ýaşaýjylary şatlanyp tans etýärdiler. Olaryň hojaýyny bolsa dyngysyz gülýärdi. Onu öldürjekdigini saňa aýtmanmydymmy näme? Indi bolsa yer we ondaky ähli zatlar meninkidir. Men ýeňdim. Indi men hökümdarlyk etgändirin. Seret, men ýeňdim. Baýryň üstünde oturşuny Meryem oglunyň kellesinden tikenden edilen täçi çykaryp, onu berk gujaklady. Ýagyş onuň ýapynjasyny öledipdi. Meryem diýip Yahya mehri bilen ýüzlendi. Bu ýerde Arimatiya şäherinden bolan Ýusup bilen Nikodemos bardyr. Kim? Diýip Meryem gaýtadan sorady we özünden daşrakda duran odan geyimleri geyinen iki erkek gördü. Olar baý adamlara we mejlisiň agzalaryna meňdeýärdiler. Meryem İsany olardan gorajak bolan ýaly edip, eli bilen onuň ýüzüni ýapdy. Yahya diýdine çökdi-de gynanç bilen Meryemiň gözlerine seretdi. Seniň ogluň jesedini haçdan aýryp, onu jaýlamaklyk üçin Ýusup Pilatusdan ruhsat alypdyr. Onu jaýlamaklyk üçin Meryem İsanyň sowuk ýüzüni sypalady. Yahya elini onuň egine goýdy we Meryem oňa seretdi. Yahyanyň ýüzünden gaýgy serpik ýardy. Ejejan, sabat golaylaşýandyr. Ol hökman jaýlanmalydyr. Meryem tutuk asman bilen henizem öz ýanynda duran bir kijijik topara seretdi. Iki garakçylaryň jesetleri birem äkidilipdi. Eger ol häzir öz oglunyň jesetini bermese, onda ertir hiç zat edip bolmaz. Arimatiyaly Ýusup özüniň mazaryny teklip etdi. Meryem İsa seretdi. Ýagyş onuň ýüzüni ýuwup, wada tanadaky mermer ýaly ak edipdi. Bir wagtlar onuň çaga bolup, düşeginde ýatan ýerinde Meryemiň onu okşaýşy ýaly häzir hem ol oglunyň maňlaýyndan okşady. Onuň saçlaryndan atrysy gelýärdi. Onu alyň diýip Meryem pışyrdydy-da oglundan elini aýyrdy. Ýusubyň İsanyň jesedini arasa mata oramak üçin Nikodemos onu kaldırdy. Bolyan zatlara sin edip Meryem kırın içinde oturdy. Yahya ejesiniň turmaklygyna kömek edip onu gujaklady. Ýör gideliň ejejan diýip ol mehirlaýtdy. Indi sen öz öýüňde ýaşarsyň. Ol mazar nirede ýerleşýändir. Şu ýerden daş bolmadyk bagdy. Onuň gaýada dygyny Ýusup aýtdy. Ol zeytun agaçly we çeşmeli owadan ýerde ýerleşýändir. Ol ýerde İsa rahat bolar. Olaryň ýanlaryna bir näçe aýallar gelip agy bilen Meryem gujakladylar.
Meryem'in özü bolsa hiç hil duýgulary aňşyrman doňup durdy. Olar bilen näme barada gepleşmeligini hem bilmeýärdi. Yahya öýüne Meryem äkitmeklik üçin onuň elinden tutandy. Ol özüniň ogullaryny gördi. Olar utandyrylan halda gynanç bilen ejelerine seretýärdiler. Özleriniň Isany terk etişleri ýaly ejeleriniň hem özlerini terk etjektigi hakynda oýlanýandyklaryny Meryem ogullarynyň gözlerine seredeninde düşündi. Wah, diýip Meryem gaty ses bilen gıýgyrdy-da, ýene-de göz ýaşlaryny döküp başlady. Ol ogullary bilen gyzlarynyň ýanlaryna baryp, olar guçaklap ogşady. Biziň bilen ýörüň diýip Yahya aýtdy we Isanyň buýruşy ýaly ol Meryemiň ýanynda durdy. Meniň öýüm şäherdedir. Meryem bilen onuň ýoldaşlary Isanyň şägirtlerine goşuldylar. Erkekler utanýardylar we olar Meryemiň gözlerine seredip bilmediler. Çünki olaryň bary öz mugallimini taşlapdylar. Olaryň arasynda aýallar kän däldi. Meryem bilen beýleki Meryem sabat gününiň gutarmagyna garaşyp madaryň ýanynda oturýarlar diýip kimdir bir aýtdy. Arimatiýaly Ýusup bilen Nikodimos ýüz gataga golay garşyk mür we sary sabyr ýagyna ulanyp Isanyň jesedini kepene doladylar. Biz şäherden gitmeli bolarys. Olmamly, Rimliler bizi gözlärler. Olaryň hyzmat çekip bizi gözlemekleriniň näme geregi bardyr diýip Petrus gaýgy bilen aýtdy. Biz hiç kim üçin hem howply däldiris. Bar tamam boldy. Isa öli diýip ol ýüzüni eli bilen ýapyp aglady. Ýok, tamam däldir diýip Meryem ýuwaşça aýtdy. Nädip tamam däldir? Isanyň mesihdigini we onuň öz halkyny halas etjekdigini Hudaý aýdypdy. Meryem oňa inanýardy. Nädip bu barynyň soňy bolup bilýändir. Erkekler gynanç bilen Meryem'e seredip beýle taraplaryna öwrildiler. Bu soňy däldir diýip Meryem ýene-de gaýtalady. Ejejan diýip Yahya mehr bilen aýtdy-da Meryem guçaklady. Meryemiň ümsüm oturas gelmedi. Heniz men gyzkam, Hudaýyň periştesi gelip mukaddes ruhdan göwrel boljakdygymy aýdypdy. Onsoň meniň mukaddes çagan dogjakdygymy aýtdy. Onuň adynyň Isa boljakdygyny aýtdy. Çünki ol öz halkyny azat eder. Erkekler başlaryny salladylar. Öz adamlaryny olaryň günälerinden halas etjekdigini Hudaý aýdypdy diýip Meryem sözüni dowam etdirende onuň gözlerinden ýene-de göz ýaşlary akdy. Hudaý şeýle diýdi. Erkekler başlaryny galdyryp oňa seretmediler. Bary tamam bolandan soň gaýgydan aňyny ýitirip ujypsyzja umytdan berk ýapyşýar diýip erkekleriň hasaplaýandyklaryny Meryem bilýärdi. Emma Hudaý wada berse, onda ol hemişe de öz wadasyny ýerine ýetirýändir. Bu soňy bolup bilýän däldir diýende Meryemiň sesi titredi. Men muňa inanmaklykdan boyun towlaýan. Meryemiň damagy doldy. Hudaý wada berdi diýip Meryem ýüzüni eli bilen ýapdy-da möňürip aglamaga başlady. Bir salymlap erkekler ümsüm boldylar we onsoň ýene-de öz aralarynda gurrunga başladylar. Men gaýtalaýaryn, biz Ýerusalimden gitmelidiriz. Hawa, ýöne özümiziň gitýändigimizi görkezmän, biz nädip şäherden çykarys? Eger bizi görseler näme bolar diýip Petrus ajagyp aýtdy. Indi munyň näme manysy bardyr? Meryem ýerinden turdy. Onsoň otagyň daş burçyny gidip kijijik çyran ýakdy we özüniň oglar kaly halas bolmanyň geljekdigini wada beren Hudaýa dilek etmeklik üçin diýdine çökdi. Üçüncü gün irden Isanyň şägirtleri bilen olaryň ýanlaryndakylar baskançak boýunça özleriniň ýanlaryna gelýän kimdir biriniň ayak seslerini eşitdiler. Erkekler hozalanyp näme etjeklerini bilmän bir-birlerine bakdylar. Gapy açylyp Magdalaly Meryem içeri girdi. Men Rebbi gördüm. Ol diri diýip ol şatlyk ýylgyryş bilen otaň merkezine geçdi. Onuň ýüzi şöhlelenip şatlygyndan ol hem gülýärdi hem de aglaýardy. Gaty torgun ýanlygy sebäpli ol bir ýerde durup bilmän şeýle bir çalt gepleýärdi welin, hatda käbir sözlerini aýdybam ýetişmeýärdi. Biz hoşboý isler bilen madara bardyk we daşyň aýrylandygyny gördük. İçeri girenmizde bolsa ol ýerde Isany tapmadyk. Aýal diýip Petrus elini galdyryp onuň sesini besetdirmegini buýurdy. İçeri girip biz ol ýerde ak geyimli iki sany adamy gördük. Biz gaty korkdyk. Olar bize siz näme üçin diýirin ölleriň arasyndan gözleýärsiňiz? Ol bu ýerde däl diýreldi. Onuň entek Jeliledeki
Size aydınlarını yatlaň. Ol insan oğlu günäkar adamlara tawşyrylmaly, haça çüýlenmeli, ölenden 3 gün geçenden soň direlmelidir diýipdi. Biz hem onun aydınlaryny ýadymyza saldyk diýip, Magdalaly Meryem erkeklere göz aýlady. Siziň hem ýadyňyza düşýändir, şeýle dälmi? Şonda siz bu barada kän gurrunlaşypdyňyz. Çünki şonda hiç sada düşünmändiňiz. Meryem yerinden böküp turdy we hakykat aýtýan bu ýaş aýalyň sözlerinden ýaňa göge uçupdy. Ol direldi diýip Meryem öz içinden pışırdady. Görýäňmi, sen näme etdiň diýip erkekleriň biri Magdalaly Meryem aýtdy. Ol diri, men size diýärin, men onu gördüm. Onu gördüň? Nädip? Men agladym we İsa maňa ýüzlendi. Ol menden näme üçin aglaýaň diýip sorady. Bu Rabbimiziň cesedine kiden adamyň sesidir öýtdim we onu nerede goýandygyny soradym. Şonda ol maňa Meryem diýdi. Wah men onuň sesini her ýerde de tanardym. Men gözlerimi galdyrdym. Meniň öňümde onuň özü durdy. Men onuň geýimlerinden ýapyşdym. Men onu goýbermek islemedim. Emma özüne meniň ýakynlaşmagymy ol gadagan etdi. Çünki heniz Hudaýymyz bolan atasynyň ýanyna galmandyr. Bu aýal gaýgy sebäpli aklyndan adaşypdyr. Meryem, sen öz hyýallaryňda gaty uzaga gidipsiň. Eger sen İsanyň direlmegini gaty küýseýän bolsaň, onda bu onuň dirdigini aňlatýan däldir. Magdalaly Meryem aldyraňlyk bilen erkeklere seretdi. Nädip siz inanman bilýärsiňiz? Munyň amala aşçykdygyny İsa aýtyp dahyrin. Yahya kapdan ılgap çykdy. Petrus hem onuň iýzine ýerdi. Goý gitsinler diýip kimdir bir gaýgy bilen aýtdy. Magdalaly Meryem İsanyň ejesiniň ýanyna baryp, oňa üns bilen seretdi. Bu hakykatdyr. Bir gezek ol Musanyň çölde ýylan ýokary galdyrşy ýaly insan ogly da ýokary galdyrylmalydyr diýipdi. Musanyň döwründe bolanlary Meryem ýadyna saldy. Adamlar günah edipdiler we Hudaý olaryň üstlerine zäherli ýylanlary iýeripdi. Köpleri ol ýylanlar tarapyndan öldürilipdiler. Emma adamlar öz günälerini boyun alyp Hudaýdan halas bolmaklyk soranlarynda ol halas bolma iýeripdi. Hudaý Musanyň edil şu zäherli ýylanlara meňdeş edip bir ýylan ýasap, onu sütüniň depesine berkitmegini buýrupdy. Her gezek ýylan çakan adam şol misden edilen ýylana seretse ol sagalýan eken. Magdalaly Meryem İsanyň ejesiniň elinden tutdy. Hudaý dünýäni köp söýýändigi üçin ogluna iman edenleriň hiç biri helak bolman ebedi ýaşaýşa gowuşsun diýip özüniň ýekiji ogluny berendigi hakynda İsa bize Celile deňdiniň kenarynda aýdypdy diýip ýaş aýal Meryemiň elini berip gysdy. Biziň hiç birimiz hem onuň diýenlerini düşünmändik diýende Magdalalynyň bakşy gönülenipdi. Meryem, seniň ogluň diri, ol diri, men saňa inanýaryn. Eger Meryem ýene bir gezek onu görüp bilsedi. Petrus bilen Yahya dolandylar. Bu dogry eken diýip aýdanda Yahyanyň gözleri tolgunma zerarlaýan ýardy. Yahya inanmaklykdan boyun towlap, onuň sözlerini tasdiklamak üçin şagirtler Petrusa seretdiler. Onuň jesedi ýitipdir. Olara heniz hem özleriniň ykballary üçin bolan gorky azar berýärdi we şol sebäpli hem olar näme oýlanmalydyklaryny bilmediler. Olar Hudaýdan da ölümden has güýçli gorkýadylar. Şonuň üçin hem olar özleriniň ýyllarinden mejlisiň adamlary berip türmä taşlatjakdygyndan gorkup gapylary gulplap otyrdylar. Tanış sesi eşitenlerinde olar öz aralarında gorku bilen pışırdaşdylar. Size parahatlyk. Meryem başyny galdyrdy. Erkekleriň arasynda onuň ogly durdy. Şagirtleri gorku bilen gıýgyrşyp onuň öňünde diýde çökdiler. Meryemiň ogullar başlaryny örtüp gorku bilen oňa seredip durdular. Meryem ýerinden turanda gözleri göz ýaşlardan doludy. İsa Meryem ogluny gujaklajak bolup oňa tarap bökdi. Emma İsa oňa seredeninde Meryem'e hakykat açyldy. Özüniň öňünde biri baryň özü durdy. Hakykat kılıcı Meryem'in yüregine uruldy ve ol saklandy. Özüniň dogran ogly özüne degişli däldi. Ol Israýly hem degişli däldi. Bir wagtlar şeytan insanyň yüregine şüphe tohumyny ekipdi ve adamy Hudaýa garşy fitne tuzurmaga mejbur edipdi. Ondan bolsa ol adamy ölüm gorkusuna gul edipdi. Meryem özüniň ilki ölü bolup indi bolsa direlen oglunyň gözlerine seretdi.
Meryem'in yanaklarından göz yaşları akıp barýardy. Özüni pes tutup, ol İsa'nın elini alıp okşady. Şol pursatda Yusuf'un ayaly bilen çağalaryny ýygy-ýygydan okap beren İşaya peýgamberiň sözleri Meryem'in ýadyna düşdi. Men seni ýadymdan çykarmaryn. Ine, men seni elimiň aýasyna bezek etdim. Indi ol İsa'nın diri sözdigini göz ýetirdi. Oňa hakykat aýan boldy. Onu öz göwresinde göterenem bolsa, İsa Hudaýyň ogludy. Oňa buyruk berer ýaly, İsa hiç açan hem Meryem'e degşil däldi. İsa Hudaýyň ogly we onuň sowadydy. Ol Israýly halas etmek üçin iberilipdi. Hudaý biziň ählimizin ýazyklarymyzyň muzduny onuň üstüne ýükledi. Meryem özüniň Hudaý bilen ilkinji gezekki duýdansyz duşşugynda duýan tolgunmasyny ýene-de duýdy. Ol Hudaýy alkyşlap, oňa şükürler aýtdy. Meryem'in ruhy İsa'da özüniň halaskarynda şatlanýardy. Meryem bütün ömür durmuşyndaky ýagdaýlaryň baryny düşünjek bolup, ol wagtyň geljegine sabyrsyzlyk bilen garaşýardy. Indi Hudaý öz niýetini oňaşdy we Meryem öz Hudaýyny uly hormat goýup durdy. Meryem agyr duýup, betbagçylygy başyndan geçiripdi. Indi bolsa ol baky durmuş wadas bilen rahatlandyrylypdy. Ol hakykaty küýsäpdi. Indi bolsa ol hökümetçiň özüni görýärdi. Meryem İsa'nın öňünde dizine çökdi-de ikepilip oňa tagzim etdi. Meniň Rebbim diýip Meryem hormat bilen aýtdy. Meniň Rebbim we Hudaýym. 8-nji bab. Meryem özüniň İsa'ny gören günden soňky bolan wakalar hakynda oýlanyp öz düşeginde ýatyrdy. Onuň düşeginiň ýanynda Yahya oturup dile gedýärdi. Efesiň çetindäki özüniň Yahya bilen ýaşaýan kiçijik öýüniň gapysynyň agzynda adamlar ýygnanyşypdylar. Meryem olaryň aglary sebäpli howsalanypdy. Yahya ol ýerinden turup Meryemiň ýanyna bardy-da onuň elinden tutdy. "Hawa ejejan, näme üçin olar aglaýarlar? Çünki olar seniň bizi tiz ara taşlajakdyň bilýärler." Meryem uludan demin aldy. "Olar meni gaty beýik tutýarlar. Çünki sen biziň Rebbimiziň ejesiň. Haça çöýlenmeden soňky 40 gün seniň ýadyňdamy? İsa meni beýlekilerden beýik tutmady. Ol özüniň izine erjileriň arasyndan meni tapawutlandyrmady. Bu hakda olara aýt. Men bir eýem diýdim." Yahya olara ýene bir gezek aýt. Onuň Hudaýyň şalygy barada aýdanlarynda biziň hemmämiz hem onuň bilen bolup bilelikde çörek ýipdik. Men hyzmat edip onuň käsesine suw goýupdym diýip Meryem birden pikirleriniň ugruny ütgetdi. "Hawa, onuň ýylgyryşy meniň ýadymda. Yahya, onuň ýylgyryşy seniň ýadyňdamy?" Yahyanyň gözleri göz ýaşlardan doldy. "Hawa ejejan, Zeytun dağında durup onuň göklere galşyna seredip duranmyzda yüregim gaýgydan saklanar diýip oýlapdym. Bir salymlap men onu gözümden ýitirdim we onsoň ýene-de onuň bulutlaryň arasyndan daşlaşyp barşyny gördüm. Şonda men ýene onu görenmek üçin näçe ýyl geçerkä diýip öz ýanymdan oýlapdym. Men ony ýene bir gezek onu görmekle şeýle bir küýsäpdim. Biziň hemmämiz hem muny isläpdik. Hawa, biz göklere seredip ol ýene gaýdyp gelir diýip garaşyp durduk. Perişteler gelýänçä diýip Yahya Meryem'iň ýatlamalaryna goşuldy. Gözlerini yumdy. Olar bize şeýle diýipdiler: "Ey jelilil adamlar, näme bu ýerde göge bakşyp dursuňyz? İsa göge alyndy. Ol gidişýäli gaýdyp hem gelir." Meryem uludan demin aldy. İsa'nın şagirtleri Ýerusalima dolananlarynda Meryem hem olara goşulupdy. Özü bilen ogullary hem İsa'nın şagirtleri bilen bile galdylar. Olar dile getmeklik üçin ýygnanyşyp hemişe garaşýardylar. Meryem heniz hem garaşýardy. Ol Yahya bilen günde dile getip İsa'nın dolanyp gelip özlerini anam gurallar etmegine garaşýardylar. Her gün ýerden Meryem turup, belki-de şu gün şol beýik gündür diýip duşşyga taýin bolmaklyk hakynda oýlanýardy. Emma İsa'nın Meryem'iň islan wagtynda däl-de Hudaýyň kesgitlen wagtynda geljekdigini ol bilýärdi. Ýöne İsa hemişe de olar bilen biledi. İsa'nın diýreleriniň 50-nji güni oňa inanýanlaryň bary bir ýerde ýygnanyşypdylar we Hudaý olaryň üstlerine mukaddes ruhy indiripdi. Meryem bugün edil dünýäli ýadynda saklaýardy. Çünki mukaddes ruh
onun özünde we her bir ynanýanda ýaşaýardy. Şägirtleriň ählisiniň Ýerusalime gidip İsa hakda hoş habar aýtmaga giden günlerindäki siýaly şu wagt hem Meryemiň ýüregi halas bolmanyň şatlygyna doldy. Soňra bolsa ýyzarlanmalar başlandy. Olaryň bary öldürildiler. Şeýle dälmi Ýahya diýip İsa barada hoş habar ýaýratýanlary şeytanyň gyrmaga synanşandaky ölenleri ýatlandy. Meryemiň gözlerinde göz ýaşlary peýda boldy. Ölenleriň baryn Meryem anyk bilýärdi. Ejir çekenleriň ilkinjisi ýaş Stefanusdy. Ony Damaskyň derwezeleriniň alynda daşlap öldüripdiler. Onuň izi bilen beýlekler hem öldürildiler. Resullar Hudaýyň sözüni ýaýradyp, edil tohum kimin bütün dünýä ýaýratdylar. Olaryň eken tohumlary ösüpdi. Çünki indi ynanýanlar Siriýada-da, Makedoniýada-da, Gresiýada-da, Rimde-de bardylar. Ýyllaryň geçmegi bilen Meryem Resullaryň nädip öldürilendikleri hakynda eşitdi. Käbirlerin gamçylap, olaryň üstlerinden gülüpdiler. Beýlekler zindanlara taşlanypdylar. Olar bıçkylap, kılıç bilen öldüripdiler. Petrus bolsa Rimde başaşak edilip haça çüýlenipdi. Paulusyň bolsa kelle salnypdy. Emma olaryň hiç birleri de öz ynamlaryny ret etmändiler. Öldürilenleriň arasynda Meryemiň oglulary da bardy. Meryem olaryň ogullary hakynda eşdeninde näme üçin öz baradaky aladany İsanyň Ýahya tawşyrandygyny düşündi. Näme boljakdygyny İsa bilýärdi we haçda ölüp baranynda Meryem hakda oýlandy. Hatta şu wagt hem İsanyň haçdaky ölüm barada oýlanandy. Meryemiň ýüreginde ýeti agyry peýda boldy. Hakykatdan da İsa öz janyny beýlekler üçin berdi. Ýyzarlanma döwründe Ýahya Meryemi Efese getiripdi we şondan bäri ol bu şeytanyň şäheriniň çetinde ýaşaýardy. Meryem bu şäheriň ýaşaýjylaryna Artemis wadathanasynyň penasynda kimiň ýaşaýandygy we İsanyň bolsa adamlary halas etmeklik üçin jan pida edendigini gurrun berýärdi. Soňa waka Efeslilere hakykat ýoluny öwretmeklik üçin Paulus gelipdi. Bir näçe wagtdan soň ol siýahatyny dowam etdiripdi. Emma Efesliler hakynda ýadyndan çykarman olara hat ýazypdy. Onuň hatlaryny henidem ýygnaklarda okaýardylar. Şeytan adamlaryň aňlaryny kütöldüp, öňkü ýaly hakykata garşy görüşini dowam etdirýärdi. Soňa wakada bu şeýle hem bolar. Her gün adamyň öňünde şol bir saýlaw, şol bir soraglar durýandyr. Meniň durmuşyma Hudaý ýolbaşçylyk edermi? Ýa-da ondaky bar zatlar meniň ten höweslerime boyun egdirirlermi? Talap edenimde İsa gelmeýär diýip men oňa özümiň nägileliklerimi bildirerimmi? Garaşmaklyk iň agyr zatdy. Meryem hemişe de sabyrsyzdy. Emma indi ol ulalypdy. Indi ol arkaýyn garaşyp bilerdi. Her gün ol ynamda ösýärdi. Her gün hem şol bir soraga jogap bermelidi. Bahasynyň näçe durýandygyna seretmezden sen kulak asyjy bolarsyňmy? Şu gün men Hawwa diýen, ejejan. Şu gün men Hawwa diýen, dün hem, şu gün hem, ertir hem men ömrümiň ahirine çenni Ýahya onuň elini gysdy. Her gün täze kynçylyklar getirýändir. Hudaý bolsa olary ýeňmeklige bizde güýç berýändir. Näme üçin Hudaý ony ýöneköy gyzy saýladyka? Ol özüne görkezlen hormat ýatlap, henide çenni titreýärdi. Garaňkylykda dünýäýinden İsa dünýäniň ışıgy boldy. Durmuş çörek bolan ol açlygy başyndan geçirdi. Diri suw bolan ol suw sapdy. Ol 30 kümüş teňňe satylyp, hemmeler tarapyndan terk edilipdi we haça çüýlenipdi. Indi bolsa ol özüne ynanýanlaryň töwelaçy hökmünde Hudaýyň tagtynyň alynda tutdur. Meryem İsanyň dileg eden ýadynda saklapdy. Ol dyngysyz dileg edýärdi. Indi bolsa ol Meryemiň we özüniň adyny tutýanlaryň barynyň dileglerini diňleýändir. Günä bilen hapalanmaň. Ol bütün adamzatyň günäleri üçin öz janyny pida etdi. Hatta Meryem üçin hem ölümi ýeňip ol ölülerden dirildi. Ogly Rim basbalçylaryny ýurtdan kowyp çykarar diýip Meryem oýlapdy. Ol padşah kimin hökümdarlyk eder diýip hem oýlapdy. Meryemiň arzulary neneň ujypsyzjady. Hudaýyň niýeti neneň beýikdi. Ol adamlaryň ähli umytlaryndan öte durdy. İsa şöhrat bilen hormata eýe boldy. Ol şahlaryň şahy,
ol baqy durmuş, muqaddesliň we hakykatyň hökümdary, ol insan ogly Mesihdir. Ol diňe Israil däldi, bütün dünýäni halas etmeklik üçin geldi. Ey İsa, meniň günälerimiň uludygyny sen bilýärsiň. Men saňa we seniň dogulmagyňdaky Hudaýyň niýetinde özüme berilen orna gaty gowanypdym. Men seniň ýerdäki şah bolmagyňy we gapdalyňdy Yusufyň oglarynyň oturmaklaryny gaty küýsäpdim. Sen bolsa bu barada bilipdiň. Şeýle dälmi? Men seni gyssap howlukdyrypdym. Şeýle dälmi? Seni sinaga salmaklyk üçin özümi şeytanyň ulanyp bilýändigini men bilmändirin. Ejeň bolmaklygym üçin saýlanan men hem seniň ýüküňi agyrlaşdyrdym. Seniň gurbanlyk bolmaklyk üçin gelendiňe men düşünmändim. Günälerimiz üçin gurbanlyk bolandyň üçin men saňa minnetdarlyk bildirýärin. Seniň öňünde tagzim edýärin. Ey Hudaý, meniň Hudaýym, Ibrahimyň, Ishagyň we Yakubyň Hudaýy, sen maňa rehimdar boldyň. Özüniň bäbegimiň haçda öldürilmek üçin doglandygyny öňünden bilen bolsadym, onda men näde bu dünýäde ýaşardym. Ey Hudaý, 30 ýylyň içinde men seniň barlygyny duýdum. Men seniň owadanyňy gördüm. Seniň söýgiň bilen rehimiň duýdum. Seniň güýjüň bilen dogrulygyňy, kämilligiň bilen mukaddesligiňi bildim. Özümiň olar kaly halas bolanmazy gördüm. Reb İsa, diňe soňky 3 ýylyň içinde men bolmaly zatlar görüp başlapdym. Şonda da men düşünmeýärdim. Öz ölümiň bilen sen ähli diwarlary dargatdyň we indi biz seniň öňünde durup Adam ata bilen Howenanyň günä etmezlerinden odalklary ýaly gepleşmäge mümkinçiligimiz bardyr. Indi ölüm gorkusy biziň üstümizden agylyk edýän däldir. Meryem güýjüniň aýrylandygyny duýdy. Tez ara men seniň ýanyňda bolaryn. Yahya oňa egildi. Ejejan, men ýatlaryn, emma seniň Rebbimiz İsa bilendiň bilip şatlanaryn. Meryem ýene-de gapylardan gelýän agy seslerini eşitdi. Gaty tolgunma halynda Meryem Yahyanyň gözlerine seretdi. Ýene adamlar geldilermi? Ol başyny yrdy. Bu ýyllar köp adamlar onuň geýimlerine ellerini degirmeklik üçin geldiler. Olar eger Meryem İsanyň ejesi bolýan bolsa, onda onuň güýjüne eýedir diýip oýlaýardylar. Hatda käbirler oňa tagzim edip özleri üçin dilek etmegini de soraýardylar. Çünki olar Meryemi münasip diýip hasaplaýardylar. Meryemiň olardan artyk ýeri ýokdy. Näme üçin olar muňa düşünmeýärkäler? Olar hoş habaryň wagtlaryny eşitmedilermi näme? Meryem özüni tagzim etmeklik üçin gelenleri hemişe bir emma söýgü bilen öwretýärdi. Kömek üçin siziň meniň ýanyma gelmekligiňiz üçin İsa janyny gurban edip öllerden dirildimi? Aldanmaň, halas bolma Hudaýdandyr. İsa halasgar we Hudaýdyr. İsa siz söýýändir. Ol siziň dilegleriniz eşitýändir. Inanyň. Meryem gaýgy bilen ýylgyrdy. Belki-de ähli ölümli adamlaryň bu dünýäden ötüşleri ýaly men hem ötünümde diňe şonda meniň olardan artyk ýerimiň ýokdugyny düşünürler diýeninde Meryem janynyň teninden çykyp barýandygyny duýdy. Yahya, men ölenimden soň madarym hiç kimiň bilmezligi ýalet. Menden tagzim edilýän mukaddesligi etmeklerine ýol berme. Diňe Hudaýyň rehimi we onuň güýji bilen biz halas bolandyrys. Adamlaryň günäden we ölümden azat bolmaklary üçin İsa janyny gurban edendir. Reb Hudaý söýmeldiklerini olara köprak ýatlat. Onu bütün ýürekleri, bütün aň düşünjeleri we bütün jan tenleri bilen söýsünler. Şeýle-de bir-birlerini söýsünler. Hoş habary arassa saklaň oglum, hawa ejejan diýip Yahya jogap berdi. Ol mähri bilen Meryemiň elini sypalady. Men adamlara hakykat açaryn. İsa sözdür we başda söz bardy. Söz Hudaýdady. Söz Hudaýyň özüdi. Ol ozal başda Hudaýdady. Hemme zady ol yaratdy. Yaradylan zatlaryň hiç biri onsuz yaradylmady. Onda ýaşaýyş bardy. Ýaşaýyş bolsa insanlaryň nurudy. Bu nur garaňkylykda parlaýandyr. Garaňkylyk ony öçürüp bilen däldir. Hawa oglum, İsanyň öwredenlerini ýerine ýetirmeldiklerini olara aýt.